Anskar ne diyen? Näme üçin eýýämden saňgylaýan, näme ýüzülleýän, berk gol mert dur, özüň tut ata köpek. Bolşewikler hökümeti. Görmörlanyň bolşewik goşgusyny aýtmak babatyny ýa-ni saýhanada bolan çekileşip, ata köpegiň ýene ýadyra düşdi. Nälas öz-özünden düşdi. Ol şu goşgusyny okudyp bilmeýändigine, bolşewik sözüni baý ugurlarynyň pitçiňinden, ýigrinjiden gorap bilmeýändigine şutaýdy utanyny, kemtinni, ýeňilmegi, utulmagy öwrenme eýýämden ata köpek diýip içinden özüne pendetdi. Ýeşi orta ýolly, aýlatarmak goýmagy öwrenme ata köpek. Ennige ugurlar, arkaýynlyk perwaýsyzlyk aralaşar, hemişe ýan çekip ýörmeli bolarsyň. Ol birdenem ýygyna ugurlady, sagdyn ädimler bilen saýhana girdi. Oturan ýerine baryp aýak çekdi. Otow ýönkünkülükdi. Taçaklaryň baý guyruklarynyň oturan ýeriniň töwerekleri bolaýmasa, özüge ýeri ýygnalmandyram, ýütümendirim. Hatda bozagun maýam ýykylan ýerine ýykylyşy ýalyny agdyny hasam giňden açyp kellesini arkan gaňryp aly horurly bolup ýatyrdy. Ata köpek köni dünýäniň bir çöpçagal şüýrep ýatyr diýip ýene işini gepletdi. Ol barmaklarynyň ýagyn ýalap palawy oturan köýermolly şahyry nazarlap ýaýdandy. Habarlaşsam mukam diýen terzi saýhananyň işine tertarly. Birdenem aýgytdy dillerini. Şahir aga, palawy ýen şaňy ýanky dawal goşguny men ýatlaýsam näderki? Köýermolly uýun potolok barmaklar bilen palaw tokkulap şörildi. O tükü haýsyny, bolşewigimi? Awa. Ajap bolarny. Ýan koglanlar goşgy atalaryny öldürýän ýaly bolaýdylar göli, gadarly nägüne. Hani atlajak gol, özümem keteden iýne gana diňläýin. Ata bir wada aljyrajak ýaly etdi. Kükregin doldurup demally. Dere özündürsedi. Soň bolsa kirep baglap, rengi zordan saýgardyyan patology gözlerini dikip okumaga başlady. Meskewi, Sazrani, Allah samary. Daşkent dawasyny gerli gahary. Ortada bar gara köýlüň şeheri, berekella eden işiň bolşewik. Ata köpek içki ogdulady. Gassalmaşdyk derarly bir näme hogluwrak okuýady. Tesiniň basymyny ýer ýurt atlaryna, gutly bolsun bolşewik sözlerini berip, tetir, ben suňşuryp gidip oturdy. Dogry. Ol iki şerde da ýalňyşdy. Tetir ýerlerini salsyp ýagyndy. Emma köýermolly ýaş kalamdaşyna tetire badawa ýatladyp urup durup goýberýärdi. Ata köpegiň häzirki maksady goşgunyň saýgarly heňli okulyp okulmazlygy därli, goşgunyň dinlenip därli. Oňa bolşewik goşgudy, şuň hut häzir, hut şüýürdi ýaňlanysa besdir. Oy, saldy okulsyn, oy ýalňyşylsyn, oy düşünüp ýetişilmesin. Oy bozagun maýam beýlekirim horlaşyp ýatsynlar, eşitmesinler. Bolşewigiň tarypyny şu köpü görün, köpü işten köne diwarly eşitse bolýar. Diwarlar soň on ýözgüleri, innikleri ýetirerler. Ata köpek gepini göwgertdi, bolany. Görmolly sagerliň barmaklaryny aga şanakdak palawa degirip oýnadyp, ýylgyryrak öz goşgusyny keýp edip diňleýärdi. Doduklaryny mümkinledip gymyrladyp, ata köpegiň sesiniň ýygy bilen tetirleri, bentler gaýtalýardy, saýgallaýardy, ýydarlaýardy. Şolar mana ata köpek ýene takyndy. Pahir nämesine? Wagt ýene ýady düşmejek bolýar. Öze pahir. Bolly ýigit. Allah ýalkaga hyzmatyň üçin. Soňky bendi ortada galdyran ýene bir bendini özüm okar berýär. Sen gel palawy, gat süýji bolupdyr. Etidagy ýerap barýar diýip, köýermolly uğur bir goşgunyň soňkyny aýtmaga başlady. Pahir behwidini bassa baýlary. Çıkaryp asmanyna täze aýlary. Garib üçin nice ýerde zaýlary öýde ýeşilip gurdy bolşewik. Köýermolly ýatdan çykan bendi dokan soň töwregini batyl diňini salyp ýaş kardeşiniň nahar başyna geçmän teljerdi. Ýigit, gel ahyry, nahar başyndan gel. Şu palawdan ýyp görmeseňe, saňa kim diýer asyl? Maňa ata diýerler. Atamyň ady köpek. Edip köýermolly oturan ýerinden tas uçup galary görünni. Kete ýaply ata köpeklerimi sen asyl? Gel hany görüşer onu. Ata köpek çekinjeňlik güle baryp, garypa şahirli kellep görüşdi. Eşitdiýärim ki, ýapda biri barmyş diýip. Emma gözümizem şeýle urunsoň,
Özüňe anha birinji ýola duşýan. Sen hem şeýlesinle. Ya bizi ozalam görüpmüdin? Toyda bir sapar görüpdim. He, diýip köýür molla göwün hoşluk güle içini imletdi. Ha, salam dumansan gülümsirep gepledi. Bu ne gaty ýagyş gün boldy. Iň ýagyş günleriň biri. Tanışdyk, goşu gadar liňledik. Anha nanyp inşallah ýene diňler. Hana atam geçdene bäri. Söhbeti pala başyny roýluly. Emma atu köpeğinin söhbü durma wagty da ýöwesem sabram ýokdy. Ýagdaýam ýokdy. Ol saçaklaryň ählisiň töwereklerine nenýali ýagýan mürahatlere, haýyşlara gyslanmyş minnetdarlyk bildirdi de lapydan atylyp çykdy. Doğan ýeňlenip porjunyň egini ornaşdyrdy. Gyslanmyş ýüregi urdy. Oba yetmeli. Ýürek ýargynç habaryň anygyna yetmeli. Inisiniň dadyna yetmeli. Galtamanlar obaň daşyny gabap taladylar. Öwede ata urdy öwediň ýok ediljekdigi barada ýetirlen habar, düşmanlaryň ýeter tapan ýörüte guran hilesi. Olar iki dogonyň dürli ýerlerine bir adamdan bir meňleş aýylgans habar eşdip, dogry düşmegini, ele görmegini aljaramagyny, netijede bolsa halap durup üç pay tarapyndan hakyna tutulan kellekeder gömülgenleriň dozagyna ikisiniň birden düşmegini isleýärler. Şonu gözüňe tutýardylar. Ata köpek bişen kerpiçler daş düşelen paytun köşeleri kesip gysgalyp şäherden tiz çykdy. Ýüzüne uğru bir keteýe batara tutdy. Keteýe bilen bar şäheriniň arasy goraýdy heldi. Onuň ýoly diňe piýadany näleýsem atly uruglyny madar ardyrýardy. Emma aýlgyn sabardan soň şo ýolly ata köpegiň gözüne suwluk ýoly al göründi. Owa iki ýol gidiýärdi. Biri piýadalar atly eşekler üçin, beýlekse arabadyr gaýry tigirluglar üçin. Bir ýolly agşam arlardan soň gatmak seýrekdi. Her ýyly ýaramad ahwalatlar, ýol taklamalar, taraňçylyklar galaba şu ýolda bolurdy. Şoň üçin hem ata köpek piýada ýol saýlady. Ol şäher keteýap ýolunyň takmynan orta grupyna oturun Keşanalowasyna şenni ýollaşdy gitdi. Gümür ýamir edip, degişip gümür ýollaşynyň mekanyny ähliýetinden duýmady. Emma ýoluň Keşanaldan aňarty görýän atany eýmendirdi, ýaýdandyrdy. Eýhemde ýaýdanyňdy içe galasyň näme? Gitmeli. Barmaly obaňa, ödem sart yetmeli, bejit yetmeli. Ata köpek kä hasanaklap, kä asyrynrak ädip gidip barşyna eşden habary. Tersilleriň ýyl günüň başyna salýan muşokkotlary bardy oýlandy. Gör öz biri-biriň nädi? Obudaşlykdan, tanış bilişdikden düşmanyňy görýär. Senem şeýle bolmak mezbur edýärler, hut mezbur edýärler. Şonuň üçin olaryň garşysyna göreşmeli, ýowul göreşmeli. Ýygy günni dyny dayanysy göreşmeli. Näden mezbur edýärler? Ýyl günüň üstündäki ýagty güni görüp bilmeýärler. Şonuň üçin göreşmeli. Emma uğru täärli göreşmeli. Goňşowdaky mugullum gidişi ýaly, gaharyňa beýas gelmän ölümine gol gowşuryp meýlesin barmalylar. Hazat ne? Hiç tat. Sen bu kısmı ölümün iyiligine näme gep getirir? Hiç tat. Gowdurmuş uğruna işläp, onu gorap ýaşap, iyiligine nep getirip göreşmeli. Süýdü zanyny nejis galtamanyň, basmaşynyň okuna ýaragyna çalşandan peýda ýok. Bir alış barada pikir etmäň näme dogry? Ata köpek. Raýatyda häzir näme dogry? Ata köpek hükman oba yetmeli. Amanetin yetmeli. Zaniyal insiniň ýanyna yetmeli. Düşmanlara garşy göreşmäge kömek etmeli. Ine gönnürlün yaragyň öňüne döş bermeli. Ana hakyky göreşmelidir. Ata köpek şeýle garzyz piýarlara gidip barşyna, ýatyýaşdan doğanyň edenini agdyrdy. Telpeginiň eteklerini edilişi ýaly basman gaňryşdyrdy. Korjunyny ýeginden düşürüp ýerine aldy. Boş gözüne ýol urdun, ütüşdirip ýoluşdyryp hyssoğul poksaldy. Birdenem boluşuna ýödedi güllü. Hey, ata köpek diýdi. Güllüresin, begenresin, şartlandyryň. Ýaşaşyň gelýän zamanaň seni görnädi. Nämeler seni war mezbur edýär. Sen gülüşşük, süýjüş ýaşaşyk bolýasyň. O bolsa şemin tapsa seni aglatşyk, emretşik. Sen onu düzetsek, abad etsek, hediletsek bolýasyň. O bolsa ahmal bolsaň ýüregiňe ýara saljak. Bitmedi ýara saljak. Asalymdan garankylyk, garankylyk der, göze dürtme tümlük ýetsek derejesine ýetdi. Ötesine keteýaba senin ýoluň 3-4 ýerine sümme gawşarlyklar bardy. Şo gawşarlyklar diňe giýjesine däliýsem, ýürek gaskynç iýim sarardy.
Anysymsızlygy, uzaklygy bilen ýekäni gündüzlerini kopuk durýardy. Ýürek oturundyň, demini üsünrakdan almak çekinýändiň. Şolar manada sülgün ýa baýyş zak-zaklap goýberir görün, ähli saryň birden gowşar. Zanynda zan galmaz. Uç dedine şeýle gorkordyň, garyndatlary bardy gürrüňem ýok. Ýene ata köpek şu gawşalyklardan ýene esli ýöremeli. Onun köýermorly şahir bilen söhbetlerinden, füýzül abadly bagyşydan bagyşy ulugar eken. Ata köpek onu soň-soňlar bilip bardy. Uzaklygyň aryn lezzeti sanly adamda burundan geldi. Dogurdanam. Giden söp salamlygyň içinde häzir wagt diýsen partlajak ýüregiňdir. Galpylary oý ýarlaryndan başga kimiň nämen bar? Dogry asmana ýylly kän kergon gyran marryk, ýedigen akmaýan ýoly. Emma asmanyň sowuk ýyldylaryny bitaýdy. Dostly düşmanly, muhabbetli, ölüm ýetimli demeýini peýda. Ýa-da asmanyň dutary, ýedigen bagyşy, ýekece saat gündürdese gep başgasy bolurdy görün. Emma ulum ýedigen bagyş onuň galpylarynyň, göwün isleglerinden bihabar gymyrlaman arkan ýatyr. Şu ýerde şahirin ýadyna suw bedew düşdi. Öz-özünden düşdi. Şonuň bilenem kalbyna az kem suw merdemtilik ýarady. Taňyrlaýan dyýlary ýynjyklar bir neme ekizlenni. Sarda bolanny. Wah suw bedewin. Sen şu magal işiňe gede ýetişäýlen bolmaýarmy? Gelegede men owa ýetirdim. Ýögöz tapyp, oň düşmanlaryny granjylaryny kılsak bolmaýarmy? Bir ýerde bolsaň şuň gel suw bedewin. Şuň ýetiş suw bedewin. Gawşarlyň orta gurpyny. Köne zar urunyň atyň horgurýan terskan ýaly. Bütün oýy hyýal bilen suw bedewin ardugyna barýan ata köpek kişiňe mätet gelip gitdi. Bloklaryna alanmady. Benem bolluka Allah janlarym. Atyň suw bedewin tetini işleýänli. Men oýulupdymy, düşümdimi? Suw bedew eýsem, at bilen it kyn pursatlarda ýetişermiş diýerdi görün kakam. Ol şeýle düşünüksiz. Albaýly pikirler bilen ädimini biýalas gowşatdy. Diňşirgäp at kişiňemesini has aýyl haýletmäge, eşitmäge ýarlandy. Emma onu ýançady. Hyssaryň içinden goşa göwre atylyp ala şakyrdy bolup çykdy-da, her bir gapdaryndan mäkem ýapyşdy. Hey, nerden gelýäň? Bu diýar ýaraglarynyň ağızlarının ankayan arak mıdır neşäniň demini tutýan buguly, torsu ýetinden olaň düzgül däldigini ata köpek badabat aňdy. Eri tüpegiň sowuk ýerine degenine bolsa, ýeňi jimşillap gitdi. Ýugdunny. Ağzyny sowgalan ýary zordan gymylladyp jogap gaýtardy. Bozordan gelýän. Muny onda näme bar diýip, näme tanyşlaň biri horjuny atanyň şalkyllap ýatan elinden tilkip aldy. Ata köpek ağzyny şo gyşardyp duruşyna gepledi. Elek bar, ýuň bar. Näme? Elek var, ýuň var. Diýip ata köpegim näme tanyşyň tetine öwrätýärni hasyp tutdy. Näme sorsa alyp gal, zelelegmez diýip, iki gara gowra gamşlygyň içinden üçünji ýogyny tesgeye berdi. Hani? Tanıt özüňi. Kim sen? Men de. Sen kim bolýasyň köpe ýogry? Kimiň adamsy? Altynyň, altyn jemalyň adamsy. Gara gowralaryň biri. Edip gülüp koyverdi. Üçüncü ýerine koyverdi. Hani görçü, çakma galsana, garangyda taýgardan awahry. Näme jemalyň adamsy? Diýip, elini adym tutýarmy? Hawa, koyversene ey, amyň ýar samdyk bolmaly ahry. Ýükün alla sırtyna diýip koyver. Gel ondan çekeli. İki gara gowranyň gödöňsü ýogyny sessi. Aýlanlara mättel horjuny beýlik eline geçirdi. Gözlerini bağladı. Ýeli hissa ulpaga degen badyna. Han ýuň şumy diýip ýene ata köpegiň garanky ýüzüne siňerli. Ho, şo ýuň. Ey, güm bolşdy aýdyn diýip, nätanys ata köpegiň sırtyna dogurdanam gowşakdy diýip iteklap goýberdi. Gotolary şabardap giden sokoýuňlar buna, ol 10-20 adım dagy entrekledi. Ata köpek entreklemäniň ýygyny bilgeçdiň algowy ýazdyryp esdiýere algady. Bir haýokdan tägerip gamyşlygyň içine diňsalanna, ýene atyň horgurma eşdildi. Ol bir beraber hewurtgydan týdirek taşlaşanyny kim görmän, ýaňydan bildi. Allah barşyna suw bedew hakykatyny aýrylmady. Bedewin, ene sen hakyk gerek gerin. Häzir sen kişiňe sürde neje isleňizsini. Atılıp geç, gaýdyrylyp geç, kakyp geç.
Ýöňleriniň gaç. Bir sellem ýerine düşüren bol. Soň bolsa hakykat göre ulýaly, öwüzüme sırtyň alla gaçdym kogdum oýna azgynlar bile. Yettirdim edip ýene aras. Turnup durup sütünni süýündirip, ele salyp ýamanlary. Aty köpek kalbyndaky öýüşli ahmyrly ýarlar bilen gepleşip barşyna howanyň çıtawynyň gowşap, garyn turgoýlap urana maňmady. 31-nji ýylyň iň ahyrky gününiň, iň ahyrky sagatlarynyň geçip barýanlygyny ol diňe şu mahal ýatdy. Ýylyň hepgidinne gar berekede iýinýe. Sargo türkmenler baýlygyna buýsunmy, bijin madary ýoňda diýse-de, inniki bijin ýylymyz ganimet bolajakmy kadip işini epletdi. Asalyndan tüýdüm ak bulutlaryň aňyrsynan aýdawdy. Tebigi täsin turuty girdi. Asmanyň günnügür eteginden gızgylt aýy ýokary dyrmaşýady. Kete ýagyň üstünden bolsa, torgoýlap appak ýalpylyk garynýady. Ýymsaralyk bolandygyny ine joşmaly, gelim etmeli, oşmaly purzatdylar. Ine gelip kedirler edinmeli giýje. Aty köpek insiniň prawdeni zaýyna köpülünç giýje egilenýänini ýatlap, 100 groşa taýyk sogulmak makul bildi. Garawul Muhammed ağa onu epetli daşlykdan gıygırıp karşıladı. Kim haw? Garly senmi? Üstüme garly göre adıma garly derlip ata gülümsüredi. Ben Muhammed ağa ata. Ene şahir senmiň ay. Gözümiň öňüme uğru ýok gör gurbany boldum. Garha atam gamışdyr aýy. Men abi gurbany boldum. Şeýdip owadan ýagşyny henir görünýärler diýip Muhammed ağa posturyna solanyp ağzyndan bu bary süredi. Ýagşa gaty täsin Muhammed ağa. Öwüz ýaşylyň sözüni soňlatmady. Ahaw, sen her öwüzme iyi dedi. Hasanrak 20 geçmi. İngilize garalmanny. Görmediňmi diýip menden sorady. Öýüňizde hasalarym eglenip garanky atlaşy berenne şähere tarap gyssanyp geçip gitdi. Muhammed ağa sorasalar şähere ýygyna gidýändir diýip beýgirdi etdi. Başga zat diýmedimi? Ýok, başga zat diýmedi. Näme? Aýtmyr goýmaly zady barmady? Ýokly ýöne diýýän. Ata garawul goja bilen gepleşip dursa-da, ähli hyýaly insinne ýolda galtamanlar dedi. Ýer berne habaraň näetmeli? Ýere gitmelimi, öýe barmalymy? Bu habary öýe eşden bolsa olar nädip, näme bahana tap köşüşdirmeli? Näetmeli üznüksüz gaýtylýan suallardan atan keldi taýgardy, ýüregi. Ol öýlerine gelip usurlyk bilen gapyny etdi. Ýapykdygyny görüp agzyny gapynyň ışygyna tutdy. Altyn açdyna. Altyn Jemal gapyny garaşdyrmany açdy. Şu gidişde şu gelişmi? Şu gidişde şu geliş ýatdyňyzmy? Diýip ata garyň orta arasyndaky ozagyň başyna çömmerdi. Kesegi bilen köýderdi. Ýatdyk görühan elek diýip Altyn Jemal uka arasynda gardaşyp has owadanlaşan tesi bilen gülümsüredi. Ýene inniki badara goýdurmy? Altyn Jemalyň gözleri birdenem adamsynyň edine agdyk eşiklerine, etekleri çöwürlüşip duran telpegine düşdi. Kiýu, üst başyndaky näetini? Arwogyň gelinen Spanýaly. Aty köpek egin eşiklerini dötmek ýadyndan çykaranlygyny şu mahal duýup bardy. Aýalyna badabat, hawa arwogyň onu da hakyky arwogyň eliniň sypap gaýtdym diýmek istedi. Emma sabr etdi. Uzak ýoluň soğugyň ankadyny aşyranyny bahanalady. Hanon soň Yelekmi? Yelega ştaplar gelse geleýmeli görünýip, ata köýlerin gızgylt aşradyna oğullaryny saýgarjak boldy. Allah ulim ýatyrmy? Hoza ulim hany? Kakym ýanymy? Hawa, bir zadyň kim ýaly gözüme u kelmetdi, ýatandan göterip alyp gitdi. Kiýu, bu ýetirsiň goýdy indi jogap ber. Hani yelek diýip Altyn Jemal gülüp, ýene ýoňky suwalyny aýtylady. Yelekmi? Ýeri boldy soň aýdaryn. Sargıttan 50 bizar geçip gıyşırmağı hıyarlanan Altyn Jemal birden dikeldi. Diýu näme bir zat boldymy? Way horjun hani? Bir zat der köp zat boldy. O bazar boldy. Sığır döwdäti boldy. Şahir bagyş dinlenişip boldy diýip ata soňky sowal eşitmeýän ýaly ýergirip howsalasyny ýaşyrmaga çalışdy. Emma boljak gumany barmy? Onu zanyzan aýalyň sızman kim sızsyn? Alaýda Altyn Jemal ýaly içerisine maşgalasyna ýatsykdaşyna öpari hamra gaýar. Biýu näme bir zat boldymy? Way, horjun hani? Horjuna bir ýerlerde bar bolup başga näme habar? Sen ýöwüňe sorady, tapman şähere ýygyna çykdyp gitdi. Gelmek menti. Gelin oýdýan. Ata howsarly habar öýleriniň eşitmänini begerni. Hem de bolsa bugünkü ahwalaty altyna
Denan babrak üýtgedip aýtmagy dogurtapdy. Şunam murda yalan murda aýtmaly. Yakynyny ähli ahwalatlaryny habardar etmeli. Aslında öwüdüň kassyna çykan düşmanlaryň öýüňe, üstüňe sürmejegini, dins başyndan dökülmejekdigini kepil barmy? Düşman niri kepil niri. Olar hey bir ýerde oňşurmy? Diýmek, ähtiýaçdan çakmaşyga häzir bolmaly. Tüpeňi, okuňy, gaýry ýaragyny herden saklamaly. Düşmana ýatsyn pa aňsat ýeňiş bermeliler. Şu oý pikirleri terine aýlanata, sen adyň eşitse galtamanlar gallrap duru diýip, gepiniň başyny değişmeden başlap, basmasyrdan tapyşany. Emma olaň horjuny ýele galp galyşlaryny ýumurlap gurrun berdi. Altyn Jemal atanyň gurruny bilen öwgediň on soramynyň arasyna baglanyşyň bardygyny aňan ýaly. Egini ýerine alygyna goýdy. Hi, onu öwgedi janam. Öwgedi bu zatlardan bir habar, ýygyna gidipdir. Muhammed ağa şey diýdi ýaňy diýip, ata gurruny başga tarapa dowdy. Ondan şey diýip, maňa iki wadarlap getirýän elegim, horjunyň bile bile taratdyňmy? Taradymmy, özüm berdim. Ata gülümsüredi. Yer horjuna ýeli, yer çekenler, eligi näme çeker, o çöpüň sinne. Onsundan soramandyryn. Soramazam, aýalyň altyn jemallygyny galtamanlarda aýdan bolsaň, sen kim bolupdyr? Batyrlyk görkezipsiň. Altyn jemal sözüm toňlamaka. Allah uluzuk ağlamzırap oyunnu. Altın Jemal onu yanıma gıyşarıp uzak mahal geçmeyelim özlemamızlarını. Atanın gözlerine böyle şiş kaklan yağlı. Onun suyun in gezirli müddetler ine başlandı. Vağıt toltan yağlı. Zuda hayal geçiyedi. Vağıtı kamala öyün ortasından sönüp barayan ozun üstüne erzil türüneyen soğuk, daşadı torguylayan gar. Yüreği düşkün cümcümlük eğlisi birleşip zor bir öňü teriyen yağlı. Ataköpek bazarda, çayhanada bolan şagalanlara ünsünü soğumak istedi. Emma bolan bolmady. Geçmeýän, ötmeýän wagt agraslyk bilen onuň ähli kuý pikirini inisi ýögedi. Galtamanlara, bolagan maýyn çayhanada samran sözlerini dolap getirdi. Ataköpek şeýdip bir terden böwrüni diňläp oturdy da, turup agraslyk bilen edip, gap böwürde köne demir sanny açdy. Onun tüpeňini oklaryny aldy. Öýüň gapsyny içinden ýerlerip, ýaraglaryna Gugundun elurdu. Kitabı. Galem kağıda arameden el yara tiken yallegdi. Tiskindirdi. Keç ok. Ok atıptır. Karşısına düşmanın. Bardır şepeğininde şayat nişanın. Ataköpek niçik fikir etsedi vaqt geçiyedi. Büymennu say geçip durdu. Hayalam, erzelim, yürek kıskınca morda geçip durdu. Ata tüpeğini oklaryny tüpürüşdirip, tertiplen boluvermese, dagy näme edip näme goýjugyny bilmedi. Ýogsa da ol başga näme goýmansyň? Wer ne hili eýmens ahwalatlar bolýar. Ol nijeme ýoly jan ýaly insanyň janyny himayet etmek üçin gowlup geçdi, piýada geçdi. Galtamandan admyny kimsitmesine dözdü. Indi orada öýde ýok. Ýerine etmeli. Ýogly gözlemeli. Gijanyň içinde onu şäherin gaýdy öýünden gözlemeli. Gaýdy öňgetenden soramaly. Gaýdy köçeden idemeli. Gaýdy satyrykly aýlanmaly. Hana atada ona gaýym bulup, suwede weme şo ertekide gelip ýör geleýän. Ata pikirlerini ýene arzuwy hyýaly ýyrypdyrdy. Kele buzyny ýitirdi. Ol asalam kelden suwturun soň, mojugyň başyny lampa sökdüdi, arkandyna süýünni. Tüpeňini gapdaryna uğurda ýatyryp, aýlaryny ýastandy. Gözüni gara keşe örtülügi tünüge dikip ýatsyna ýene ýolbarsızlyky bagşyny, körmürli şahyry ýatlamagy inandy. Emma garzyk pikirden sınış kellesini olurum gözüp sazlap bilmedi. Ünsi tutuşluğunu karşı ýoly, ögöze galtamanlara gitti. Onun ögöz göresi geldi. Ögöz bilen gürleşeti, şuun kıyagdayra gürrün verip, inneki hareketlerinin biçimini biçedi geldi. Vakt değerli ýandan buloğun gerek geri. Onun ögöz gözlesi de tapsa da olurdu. Kömök metse olurdu. Yine su bedeğin gerek geri. Gazgıl teňe balyk onda urdunum, sowat goýup giden bolsa bolmaýarmy? Su bedew häzir at ýatakda ýyl seýdinde dursa bolmaýarmy? Ýalyna şu atlar aýlap ýatsyna, atanyň gözleri tüzüldi. Aňyna öňkü pikirlerdi. Öwel su bedew galtaman, öwel su bedew galtaman, öwel su bedew galtaman. Ata her näçe murda azy kände ýadapdyr. Ýenjikleriniň uýruklarynyň sarkyrap agyrýany ol häzir tüpeňini gapdalyna
söyünürüp arkan yatsını duydu. Doğruldunum. Herette uyandı atları. Ol acelöyi bilendine denze füynüp yatıyor. Adam onda da şahir tüpen güle yanaşıp yatıyor. Yuvez suvedi o galtaman. Ne suat umulganany belli olmadı. Daşadan eşlen atayanın iyinin tikenekledici dükürdüsü onu yerinde uğarlardı. Kaptalını yatan soğuk omurmanın qaran yerinden qarba tuttu. Ämtemlikte guluğunun eşitdiyen galmagalının zendelesinin oyuluk tuğun düşündüğüne bir vadı keljermedi. Keljerme başarmadı. Daşardan ta çık deyip güngüles gatı gıygırını yalıvurlu. Garın atpak tolgularını ayıktırıp yakıdiyen şemarın içinden gelen bir yoğunu sarılı sesi atağın iyini cümsüllödü. Sef ona ahmırın gazabın, haklışın havar suup geçtirli. Ata, bizesin heli gavşarlıkta gavat gelin galtamanların sesi digine näme üçindir bir jym şu görünmedi. Näden portu demli galtamanın sesim hut şunun ýaly gödöňsüz, pöwhöz yoğunasy. Necekler heli geçip baydanın menligimi soň bilip kassymyza ahmır gadat bile skandırlar dip ol için gepletdi. Birden käde pöwgünjürep diýişin gadat bilen gyzardatdy da omurmasynyň gulugyny gaýtaryp yksamlandy. Ennamyna şaga soğuk ter gelip bedeni geň garaymal ýagdaýda daş kimen gatady. Öz-özünden galpyllady. Äli küýüni pikirini daşardaky atla gönüp durup, öýüň gapsynaky ışdan daşar ekýän etdi. Torgoýlap ýygýan gara ýeri gar ýerime daly agardypdyr. Bütün töwerek tähin akly sorunupdyr. Öýden onun meşädin daşlykda şol aklyň üstünde atlylaryň gara kölegi iki waga gaýmylýar. Näçe kawular nejikler? 2-3 mi? Ta güňleşdi. Dükürdü. Ta barmyň. Güňleşdi dükürdü, ýene dükürdü. Ata siziň ömür dädeňiz ýanraýyn. Ata gerekmi size? Ýöwezjan gerekmi? Görkeler nädir? Ata bile ýöwezip, diýişlerini odorkudan meter ogurdyr getirip gassady. Öýüň gapysynyň bir taýyn diýip serpdi. Akkaryň üstünde gara kölegiriň biri howul-hara maýaşlap omurmaň gulugyny gyssy. Gümpürli çıkan bazı atlylary ýerlerde çirkin gıýgyrşdylar. Haýt, ata kaka dur. Ata bir öwüz how. Ata şu demde tüpeňini elinden gaçyryp saňgaçy döňdi. Aýagyň üstüne bir jaý gaçan agyr tüpeň saran agysyny duýmady. Atlaryndan toğusup düşen adamlaryň gıýgyrşan teslerini oňuly geljermedi. Bir mahar eşdiren tüpeň sözüne tanış çirkin tezine bozup taş çykdy. Men öwüz, bir öwüz. Bir öz sesine aytı üçün ata da derre özünü dürzep tüpeňin aýagy bilen gapdary diýip goýberdi de daşary kokturly. Emma suw teňirlikden agypdy. Uýanyny süýrep horgurup duran atyň aýaklarynyň aşagyna güýrünip ýatan galtaman näle öwüzdi. Enisi öwüzdi. Onuň daşanyny köküne gurýanlar bolsa, atanyň dostlary gylşmyrat bilen kıyasy. Öwüz olar aýrygan şabara öýerdip aryp gaýdan ursan etjek. Öwüz badabat mergenden ähli diýen ýaly baryp uzakladylar. Ol eýem gaçan gana şıpıljan şep egini tutup büküşüp ýatyrdy. Ata kıyasır gylşmyradyň goltky bermegi bilen inesini turulmak islerini. Öwüz ýüzüni tutup garşylyk görkezdi. Durun, howlukmaň häzir. Öwüz şey diýip asalam demini dürzep dikelip oturdy. Ýene atasyny doganlaryny genejelerini ýagtyna saýgarjak bolýan ýaly töweregine ýeke nazar saýlady. Aýlady. Özüne zor sal pilgirdi. Emma bir dikelli. Ata kaka, galtaman röýdäýdiňmi? Emma ata kakasından ýa jogap bolmady. Ýa-da onuň ýudunmagy, agydyň taklamagy, demiri tapmagy gordan misal etdi. Ol daşarynyň aýagynyň ýeterlikdigine, aýak galaňyş durundygyna garamazdan süllüm maýderledi. Nämeleriň nädip bolup geçenligine, nä sebäbi beýri bolanlygyna tey akyl ýetirip bilmedi. Dogurdanam öwüziň dostlarynyň sesi näme üçin onuň gulugyna galtamandan tezi bolup geçdirdi. Hany galtaman? Hany her güngleş ýat ses Hani? Ýaşy 80-iň wonuna köpek mergen, yaraly ogullyň töweregine işlerini çekişip, elini aýaklaryny ýitirişip duran ýigitlerdir gelinler gördü. Öwüziň sag boltugyny tutup, aýyna garaman goza kuwaty bilen ýokary çekdi. Soň orada mere tullen gylşmyrady onu götürüp öz almagy buyurdy da körpe oğluna öýlerini. Çary, atymyny tebip edip. Tebip gözlegini gitmäge utalap bolan kıyasyň tekliwini edip, goza çarynyň şaşgynamy? Çary gawşar ekeleýänmi diýen towaryny zawjanyny. 7,5 marka çary gawşar başga ýapjakmy? Öýü ýerlerden çary badabat ýergeýnidi.
Ýöwüň atyna minip, takarşaga etrabynda 7,5 lakam bile giýinden belli doktor Semyon Ustinovich Terehowň gözlegine at goýdy. Köpek mergeniň kimisi doğanyny gyssa gara ýelbegi atynan, kimisi aýaklaryň çykan nebereti daşarda durup gar soğuk paýyn akşamarynyň öýüňinden. Ok öwede gylty dökdir. Şep bilşäriň 2 barmak aşak ýanyny yaralap geçip beripdir. Öýe ýerlen soň köpek mergen elini buýun gaýnatgyzy garnyly suwa gaýtalap ýuwan soň öwediň yarasyny emay bilen ýalaňaşlady. Şaý ýeti berilen mulaýym suw bilen gan ýokun arasylady. Tüpürüp üstüne päkide akma taboydu. Öýüň dugurunda ýüren sallap oturan günäkärä any täjededen özge hiç kim iştat diýmedi. Miltedip bilen bolmady. Ol öwediň yarasyny emay bilen sypap gowunduk beren soň oturan ýerinden tüýşeneklep ataň ýanyna bardy. Oğlum hani başyň galdyr. Boljak saat bolup diýenden soň bu şeýmana ne peýda? Tur. Hapa bolup oturmady. Zamana uğrasyn Hudaýym hemmesi şu urdum sapdymly zamanadan. Ýetdi salym. Dymşylan soň ata aýaklarynyň üstünde zordan saklanyp ýyraň atyp taşykdy. Elleri bilen kellerini tutup kiparla beren garyň astyna öýüň tuğruklaryna gelmiredi. Allah jandyr maňa näme bolu näde uçaldy. Goý daşary şemal urdan goý ses güňlü jeşdirsin. Hey dogony tanamadan mahluk bolarmy? Indini aňşyrmada adam bolarmy? Maňa näde uçaldy? Üstüňe ýöriň bilen ýykan dagyň astyna nädip, indi näde geljek? Nädip dem aljak, nädip ýaşajak? Adamlaryň gözleri nädip görünjek? Nädip? Asalymdan göwnlük bermek maksady bilen kıyas sırgylşymda taşykdy. Emma ata olan aydamlaryna göwnlügini pitwad etmän ýöňlerinden sowuldy, gizlenni gaçdy. Alar görmän. Birdem uğrama goýuň teridi, ýura başyny ýakady. Teýahir atanyň islegini, häzirki ahwalatyny öldürse maqullap, 2 dostum ýene yaralyň ýanyna girdi. Köpek mergeniň işigine 2 atly gelip saklandy. Ata olary bada batanaly. Sarynyň atdan howlukmuş düşüreni garaşylýan doktor 7,5-dy. Doktor Terehow öwüň yarasyny görünmädini. Onça gowuply dälip, elini goşok silkip, gojanyň ýüzüne seretdi. Ýylgyrdy. Değer dermanlaryny çykaryp oturuşuna yara bilen ýüregiň ağrısyny görkezdi. Arkan yatan öwüň ýüzüne seretip, salgyrdyrak diline düşünürdi. Bu ýürek, bu da yara. Gorkulu zat ýok. Şeýle gerek başlyk. Şoň ýalyrak, ata kakamyň eliniň tüpeň tutuşynyň uğry ýok eken. Ata kaka eli tüpeň däl, kalam tutmaly. Öwüň 7,5 töwrügüne näkilere göwnlük üçin aýdan sözlerini içeridäkiler ýylgyryşdylar. Yaralıdır doktorun öýlerini arkadan alyp barşy. Görünler oturundan ýüküni ýeňletdi. Terehow değişmeden dowam etdi. Kaltamandaram şeýle atýan bolsa, gorkmak da gerek däl. Adam kelle, ýürek sag bolsa, başga zat gorkuly däl. Ol gatdully, ýelp edip duran sırany näse guly getirmek buyurdy da, yarany ünüsli arasylady. Jüwtegi ema işledip, yaradan 2 tane keçme tapyp aldy. Soň derman garnyny suw bilen 2 ura ýuwup, yaranyň agzyna ýağ şalynan galan hasany ýapdy-da. Ony ahlakly salama oturdy. Ýöwede köpek mergene degişmeler paýlamaga başlady. Babay han gaýt, tüpeň tezi çykanyna näme pikirini etdiň? Äy, 7,5 mene düýjüm mükaýedip goltuğumdaky agtymy ujaklapdyr. Düýjüňde nämedir etdiň? Basma sodan etdim. Haýdy basmasy. Äy, jep bar ýeke gözledi, taýly teke diýdi, we pille basmasy gitme. Başlyk sen näme pikirini etdiň diýip doktor Terehow hem näme goşuň, hem töwrüne galpyllaşyp oturunan ündüni howzuradan towmak maksady bilenini öwede bilendi. Hasan, tüpeň dedinemi? He. Men ýeňsiden atyrandy etdim. Öwüzdir atanyň eşden aýrylgan sabaryndan bihabar. Doktordur töwrüne näkiler, bir-birleriň ýüzlerine geň galyşyp seredişlerdi. Jogaby aýratyn ünt berip oturmadylar. Asla 7,5 sowallar oňa wagtym goýmady. Soň ne etdiň? Äy, ilke ýapyrlym. Oh, dogry onsoň sen tizrek gelmeň diledim. Ana uttuň diýip doktor Terehow öwüň jogabyny hederdirip güldi. Doktor sargasyny tamamlady edip barýaka, goňşuýdan ataň öýünden çykan ýürek ýargyn kalmagal, köpek mergeniň huzurlugynyň giýjäniň bir mimahal şaky ýene ýangadan ördü. Ses 6-njy maryn diýdi. Ol şahardyr beýlekli köýmek şahyr ýady.
ilki Meret uludur şahary, Kıyas, Kılıçmurat, soň bolda köpek mergeniň öýüdi baranyny, öýüň ortalaryny tüpüň şekilleşip duran atadyr Altyn Jemal gördüler. Altyn Jemal gaýyn atadyr gaýyn agasyndan ýaşanmagan bir ýadyny çykaryp berdi. Geliňe saltyrak, öýdünem diýinler ýaby. Way ýok edin elinde kadyn almaz saltyrak. Atalyň häzir gulşy ýöz akylyna kadam meňdeşdirdi. İki gözünden boyur akıp tutuş yüz gözünü suwan goýrusy ýaşlar diýmeden. Yüzünde gan pitdi, ýaş ýaman işaretde ýokdy. Meret uly adaty gödekli bilen tüpeňi şatyrdadyp gaňyryp, öýüni itiberip duýuldykanna da, gaharly azgyrlanna da ol doňun ýar bolup, tym gödül gözlerini agdyrdy. Semerli durdy. Gollaryny erkli şakyllatdy. Ýaşly gabaklaryny ýyzalty ýumyp, ýüzüni dik tepeden dikdi. Häzir onuň aglamayanam dogry düşünüksizdi. Atanyň diwana spot keşfini gören anna täşdir gelinler. Hatda şahary da hamsyganlaryny duýman galdylar. Emma köpü gören köpek mergen alzyramady. Ol oglunyň alkymyna baragada her duluklaryna zaýdar şarpyrlatdy da ýanyny beýberdi. Ha, iýeşen tüköden itowurly täne. Tüpeň gerekmi saňa? Ene tüpeň, al, ene tüpeň. Goza şarpyny işledip käýinip içinde boldyň. Meret uludur şahara höküm merjeýände buýurdy. Daňyň el aýagyny ýeşak atalyň. Şöpür ýüp bilen daňyň. Näme durdyň, tiz boluň. Goza şey diýdi, doktordur öwüň ýanyna çykdy. Bosogodan içeri gatlaryna terap yaralynyň yaratyny tarap bolnaken. Ene başlyk boldy. Sen muny basmaşynyň oky hasap edäý, goý şeýle bolsun. Saňa indi olaryň oky kär etmez, uzak ýaşarsın. Şeýle dälmi babay? Belki magdyňdan Hudaý eşitsin. Endi babay saňa başlyk esasan bir zat aýtjak. Yarada hoplu zat ýok, ok aguly dereken. Yara aňyrsy 10-20 günde bitdi. Ýöne ýanyma sargı çalışmaga gatnamaly bolarsyň. Özünem pukta belli. Sargyn dine menden ya gelnejen ýerenadan. Gulaksal dine menden ýa-da aýalymdan almalysyn bolmasa. Düşün ahir ne wagt ne zamany bilýärsiň dälmi? Bilýär ýedi düşünü ýaslip, gozy ýögüzüni öňürdip başatdy. Doktor soňra aty köpegiň ýanyna baryp, onu köşeşdirdi, gülnük berdi. Oňa müýünrüg mäse sebäp goýmajakdygyny, enesini aňyrysy 2-3 şepdeden aýak üstüne galdyrakdygyny aýtdy. Köpek mergenden bolsa, onuň ellerini söýdüşdirmegini haýyş etdi. Eýliden 2 ýyl derman içirdi. Soň daşarda köpek mergene ogullarynyň ýangy dermanlaryny rahat ýaşakdygyny, soň olaryň öz-özleriniň köşeşip gitsekdigini, derur orada kömege her an hasan taýinlygyny, öýde bolmasa öýüni aýalynyň bardygyny, ýagdaýdan doly habarlygyny aýtdy da gaýtmagyny sorady. Mun soýlaryny öýle şaýyp gitdi diýarim. Ýok babay son. Başlyk gutulsun onson çaýam içeriz, 7-de ýarymam içeriz. Goza doktory ýolluş bolup öýüne eltip gaýtmagy ýene çara tapşyrdy. Bugünlükçe öýle gaýtmagy doktorla birlikde Kılıçmurada da Kıyata da ruhsat berdi. Çara agasy öýüdi sargy täzelemege 4 gerekdägi eline gitdi. 9-njy gün ýylyny öýüdiň öýüdi atynatlaryny. 10-njy gün ara-dara işine gidip urady. Emma doktor telefon ýanyna öýüdim 2 tapar baryp, yarasynyň ganymatlaşanyny otup, soň başı bilen iýe çymyp gitdi. Aýarly şeýle gejelerde meýdanyna geldi. Gysanyň kişi bolup atyny gamsylap yarasyny ersirdi. Sanpiýatlary burada geregemşidi. Düşmanlar hut şoňa garaşýardylar. Olar bir gejäniň özüne kalgodyň ýer durýan ýökülleriň altysyny awy çelip öldürdiler. Beýguna garawul Muhammed agany güpbasty edip, ölüm pilletine çenli keýp edip ýenişdiler. Problema jaýyna nebetli çüýşe döňüp otlanlaryna boldy. Olay ultumdakylar bada-bad ýetişip, gumdyňyp köne küçül kesip alyp ýanygynyň özüni daýaçyk etmänke dogrudan aldylar. Baý toparlarynyň ýürüýte guran, işlep düzen şeýle wakalar ýaş galjaň başlygyň işini başyna agdyrdy. Tapsyz ýagdaýyny ýadyndan çykartdy. Netijede boldy. Yarasy terzine urup gaýtadan dömi urady. Gün-günden şiýişdi, adar ýüregine urady. Yarasynyň ýagdaýy ýögedi gyssagyna, owa tebibine ýüz tutmagy mejbur etdi. Emma sanpy düşmanlar onuň bir hereketini ýöňünden görüpdiler. Ýok, diňe görüp goýman, şonu biçipdiler. Ýögedi hut şu hereketlere gaýbany zadylapdylar. Olay ultumdaky atly tebipleň ýalysyny denýäli, girlerini salyp, öýlerine işlemäge, aýdandan aýryşlary ýaratmagy boýun edipdiler. Netijede, owa tebibiniň ýögüp
yapan melkemi öwüziň yaratynyň agdyny gün ýarymda ýangydan darka asyp badyba simletdi. Adarny owul ýüregi soň bolsa tägel salynda tutuşdygyny urdurdy. Onuň ahyrky demine ýetişen terefif gözlerini ýaşaýlap bagyryn parlajak boldy. Gaharyna gözüne iýinin fiili manzabjyny. Ne hili janlarlar siz? Başga tebibe barmaly däl diýdim ahyry. Hasan isleseňiz geleýin diýdim. Aýalyma bir tawşyryp goýdum. Näme düşünükdi zat bar bu taýda? Adam diýip aýtdym, ýalbaryplar aýtdym, iň ulyňyzy tawşyrdym. Biýe näse galjaň, öz ýagdaýyndan dönök. Aside, daşynda akra näme gerek? Wah, üçnüksiz dogonlar. Görüň nejekler howpsy ýarany, bitip barýan ýarany bir güne nädipdirler. Näse şeýin giýji ünlü elini gelendesidi. Terehiwe öwüziň janyny aman saklamak arman başartmady. Köpek mergeniň 3-nji ugly. Görürlük algoýynyň 1-nji başlygy öwü 31 ýaşyň içinde. Bari ýogy 2,5 gün ýatyp öýlendir aradan çykdy. Edil şo gün owa başga biriniň. Halap baýyň näse ýyny güýç baýyň ýogurun nuwarda habarym ýerdi. Baý hem öwül köpegi hem şo bir görüşür ýakdyp bir ýöwliýada ýylygyna jaýladylar. Merhumlaryň bir gonamçylykda bir günne peýda bolunmadary meňdeş boldy. Olaň ölüminiň arasyna göle görünmeýän baglanyşygyň bardygyny megerem hiç kim guman etmedi. Agasynyň atanlykda atan okunyň salyny gylty, emma şo güniň özünde bütün maşgalaty bilen gürüm-jürüm burun dönük tebiýiň zäherlen yaratynyň ölüme getirmegi. Tanpy düşmanlaryň soňky günlerde kiparlan ýaly görünen umyt usulyny gaýtadan köretdi. Ata köpege ýöňki muzabatlaryň üstüne inni gan horluk, telbelik, ýene ata agyny tanamayan, bilmeýän, waswas geden osurap, inesiniň zanyna atasan kast edenlik töhmetleri mümkinli. Okusylaryň waslarlaryna günleriň bir güni sagaňyň maslygyny ýygnamary bolarsyňyz. Ýakydyn prezidentleňleri o däl telbeýän elinden dip, gönüden göni haýbat howzulu toslama ýaratdylar. Mollahym oklar baýtanyklardan bolan aýaly bitatlar bu töhmetleri ýürütip piş edinip ýadaman owadan owa, ýylen märekeden märeke geldirdiler. Aýrılgan töhmetler myşmyşlar burun wakalarda ýöňüni onsuz da müýünü duýan ata köpegi sanly günne burup ýekdi. Onuň ýöňdünim garaýagy ýüzü garýart boldy. Okusuna sap köpek mergen, onuň kunläp giýjesine onu ýanyna saklady. Bir ýadymda ýeki öýürmän, hatda aýak ýoluna da tirkeşip çykdy. Şeýdip öwüziň 40 geçýänçe atany gündüzlerine daşdy işte görün olmadı. Ol başyny birinip ýatdy. Sakal murty beýgur götüp ýüzüne şiş ýöredi. Biratlaryň üstüne iki gözünden ýüregi düşkünç agar tutup, onu telim günnäp ýertelmeretdi. Gözlerine peýda bolan gyzyl sylgymlar göreşlerde ýömürlük galdy. Öwüziň 40-ndan 2-3 gün soň görüsi ýaman jigitini görüsi gelip göwünlük bermek isläp ataň ýanyna dogany maýta berdi. Ol ýeňsini galdyryp bozodan ätlerini kywsarlap turan azyalzyk tüssýäniň derdinden jigitini bir wada içerden tapmady. Gözlerini gezdire oňa nazar düşen olsa, dogon tanamajak boldy, ýakadan tutdy. Atanyň garýört beýmany ýüzü tanadar ýarly. Gabaklar güp ýaly şişdi. Göreşler perwaýsy ýaşdy. Onu gelene gidene salamdy. Hälikdi, gelle gitdi, halak var soraşmady ýokdy. Oturuşy. Olyny häzirim ýalňyz nasardy wany sesli ýündü. Sowuk nazarla garşylady. Wah çanjygym. Ýykyljak şynar ýykylyp diýilen soň indi sen bir özüň gynap oturma. Senjigim özüň gynama äli ýetiretiniz men çekerin. Men ýüksüdürün ip maýsa ozuň töwereklerini taşladan sansız sajaksy şilim galynlaryny gözüne aýdap şumjurdy. Wah tüsse bolup su oturýar diýsene. Jigimjan hiç kime kısmatdan gaçyp utulmak ýokdur. Ýöňüň kısmat şeýledir, ýazgydy şeýledir. O gelenine biri kösemek, örtümek üçin gelendir. Öteğüş bolup gelendir. Wah dağa ýaldy ondan diýenige. Maýsa birden ýüzüni aýalylan tutup durun ýerine çökdi de bagyryň parlaýy ses bilen pes saýdaryna başlady. Bütün ýylygynyň gözü gidýän dağdyla. Ýöňüň ýumurly ýykylly jigim, nädeýin wah üstümde saýa salýan bagymyzy. Şan uğradı, sowurly jigimi nädeýin. Kasmady. Uýunsuz eýerse atlar ýerli hor gurup men mögünnidim ewelzana.
Münni denädeň wak ýandy. Tüýnüksiz tärimsiz agydyr görünni. Girmeginlidimi gözjana, girdi denädeň wak pelege. Ýatlardan ýaman göz dil ýetdi gözjana. Gitmeginlidim gitdilenädeň ýannamy. Küýdüm-o. Ýaplardan aýralyp kiziran suwlar akdy köwlenip, içmediginlidim gözjana. İşdilenädeň wak kysmady. Nädeýin jigim-o, nädeýin. Ýatlardan ýaman göz dil ýetdi gözjana. Nädeýin? Ah azy kysmat. Wak bipiyan kysmat. Maýda birdenim atanyň sesi ýündü. Emma ýözünden 5 meter boğda oturuny tapmadymdy. Dilimni işledi, akylna aýlandy. Ýürek durmazlykdan ýeňrep oturmagynyň jigiti üçin bataryk däldi. Ozy ölçermek duýuna düşünüp özüni ýyraldy. Gözlerini eliniň aýlary bilen barmaklary bilen tüpürüşdirip man kalawrak gepdi. Ýönejigimden buljuk iş boldy. Seninni beýtme, gaýrat et. Özüňden bileme örteme. Bert bol, çek bol. Beterin takladın. Begeninin ýüzi aňryk bolsun. Nepediň durlada işiňi bar. Gadallan öňküdenim gatay. Ýa-da dilleri hiç elle kaktırma. Doğun garnaşlar diýelisem ýaly goňuş uramlary. Tanış bilişleri göwnüp berdi. Ata zanyny zaý tapmady. Dost ýarlar bilen gatnaşygy bir taraply ýyny görüldi. Galysmrat bir köýde bähwit bäşim da berildi. Emma ýözi barmady. İşte şollaşlaryny hemişe şadiyan şortu Ataköpekden namysan tapmadylar. Okuwçylar her tapak ala ýa-da dönürýän degişken muallymyň gadaryny soňgusuz geçen tapaklarda bildiler. Diňe keýpiniň däl, eýdem saglyk ýagdaýynda hemişe kiligi däldigini. Ulak okuw, ulak ýazyp podugy, güýçli ýagtylyga dogamy seretmäge gözleriniň sızamaýanyny Ataköpekň özüm mesemälim duýdy. Onun süngünden ýüregini ýergimsiz gemirip ýatan düşünüksiz gejer. Kellesinden şatlama agyry. Ýögsel howsulu tey aýrylmady. Ýergimsiz söndürilmän ýaly şekilýän azy temmäkidi. Gün-günden onun kellesini humu dönürdi. İşdätini kimdi? Şäktini öz tüssüli sygyryna saldy. Köpek mergeniň çilimi saýgalrak çekmek. Onun sagyrga diýilenden köp duwardaky duýdurşyna bolsa, soňky pazygaly bir ýylyň içinde ilkinji gerekdiň ýar ýödüne zor salyp ýylgyryp jogap aýtardy. Kaka bilýän, hemmesini bilýän. Ýöne şirimi kä nahardy, kä gahardy, kä tomsy, kä bahardy, kä şamlykda, kä seherde, iňe sazym kä owada, kä şäherde çekseň ellen bolmazmyş. Maňa şolaň hemmesem gabat gelýär. Toy. Şar tarapdan mihman gelen bir toyu, başlı toyu, giňden ýazyp saçar. Şeýle hesiretli günlerden, pazygaly hepdelerden, jebirli aýlardan soň köpek mergenleriň ýagyrlygyna ýene şemal saldy. Toy boldy. Sarynyň öýleniş toyuna şahyr köpek mergeniň neberesiniň ägesinden beter gelenni. Çünki bu toy goza mergeniň ogullarynyň jemleýsi durmuş toydy. Başgalaryň körpesiniň, Tarhan ogulunyň, Sewur ogulunyň toydy. Aslynda Saryň toýmy diýalmy? Oňa goňmy diýalmy? Laýtada ata, Sary, atanyň bassaçy gärdeşi maslahatçysy. Hat gymmat ýerde pikirdeşi Sary. Şahyryň agasyny ähli kişiden gowy düşünýär. Ata körpesiniň toýuna dost ýarlarynyň kärdeşlerinim çagyrdy. Toy garaşylşyndan saltgyldy. Muňa sebäpkä boluly girman magşy boldy. Ata köpek bilen ýygy-ýygydan toýu tomaşa terkeşen soň gürrüňlerine wäşde götlerine aşyk bolup ýören bagşy uğurdaş paý diýip genarjy ugramanka 6-7 aýdymy tarpdan dowlat duryn. Toyun hereketem şowguna marty berdi. Dost ýarlaryň töweregini gallap durmagyny, pazygalar dirary ýüregi ýukuryp ýuklaýmagy dönen ataňam bolmasy boldy. Ol Galysmrat bilen kıyagy ýeňlerini çekip bilen çete çagyrdy da çökdi, çomuldylar. Gederinden fiýilmesäň toy şagaryň hat göwüni jaý görünýärdi. Sagar ýetginjekler, oğlan gyýdylar, oýnap gülüşip pederdin ýediler. Olaň ala şowgun bolup dünýäni duýman oýnaşlaryny görünni, ata birden şagaryny küýdüdi. Kıyas Galysmrat. Şoýundur oýnaşmak ýadyňa düşýär. Atam, hey oğundur ýatdan çykarmy? Hem oýnardyk hem aýly mohlaň üstüne gülüp dilimiziň hem keýpini görürdik diýip kıyas ýatlamalary hatam çintigi. Ata şagaryň oýunlaryny sesini çykarman syýyldy. Gelgirdi.
Oyunçylaryň käbiriň sesini, gülküsini, hereketlerini öz ýanyna ýydarlady, makullady. Ba, şunça wagt geçdi. Oyunlar yenidem uğrunu ýitip bändi. Şo şetdäk oglan gyýdylar, kepbäm gurully oýnaýan bolsa gerek. Gyýdylan oglanlaryň arkasyna hop bolup, zykyrdaşmagy şonu salyp berýär. Beli Abdullah kılın oynayan oyunu gözlangdıdır. Öweleme döweleme goşa-goşa. Sana işler şonu habar berýär. İngiliz çetdäkilerin süpelen oyunu ýalňyşmaýan bolsam, toparlaşdy bolmaly. Tebähut toparlaşdy oyununa eli eski pökkülü eşşi ýollaşlaryny şeýdip kowulýar. Ana eşşi pökküdün topardan aýlap saldy. Pökkü kime degse, şo durun ýerine doňaýmalydyr. Diýmek inni pökkü degen eşşilik etmeli. Ana atal çakym dogran çykdy. Ýöne oyundan iň gowy iň gyzykly ynga bakaýryp toparyň oyundur. Ol oyuna basyrma büreme diýilýär. Oyunçylaryň biri ýerine donalarda ýollaşlaryny ýetişirliginiň sanayan sany diňler. Kim sany gaýra etse bulaşdyrdy, don diýýän şoň kellesindedir. Ondan o kellesi dondan büreligi basyrlykka ýollaşlaryny gözlemäge tutmagy sýryşyp başlar. Eşeğinin tutan oyunçusyny näse diýse minmäge haky bar. Eşeğinin golyna barsaňam elin hem dilin gyjap turunur. Ony gyzyklarsyň, alzyratmagy gahar getirmäge salsarsın. Ondan eşeği gyzynyp saňa topular. Eli degip gider. Emma çakkanrak gursaň aňsat tuýup bilmez. Boyunna eşeği näse towukkany bolsa şonça da utýar. Ol zady gün sürmeýän, darykmaýan, gaharlanmaýan ýaly bolup doňuz diňin salyp durýar. Oyunçylary demarşyndan hereketlerini tanamaga, kezgitlemäge çalışýar. Ýödüne amykly golulanyny sazdygan birden kaguşy penjäni gelip topulýar. Ana şondan juda sakkan ulaymasaň eşeğiň penjesine armany ilersin. Ondan kelläň duan büreligi ýagyrynyň köne eşşili haklap aýlanyp ýörünsin. Ha, şu oyunu hala oynardım ha. Kıyas da wasylrak, gılmarak duwelýöne gylçmat gatýokdyr şu oyunu. Kellese duanly ulak gezmez. Ýeki zapar diňşirgen turdugy eşşiligini aýyrdygydyr. Gylçmalaryň bir kemi ýagyrynyň ulak münerdi. Wagty bile düşmän aýaklaryny hallanan alyp şa aýlanyp ýörenler. Gylçmalat girman magşyryň toý ýerden eşdilýän tedine ümläp doýsundyrdy. Hey, cehennemiň burun bolaýşyny. Wa. Hey, cehennemiň burun bolaýşyny. Günüň ýer guşlukdygyna garamazdan girman dogurdunam ýetsek derejene ýetdi. Ey bu baglaryň waq güllälisi, hey çölleşleriň gannalysy, ay yik sany yik gelip bagjy gyýgyrýardy. Bagjy düşmüşi tamamlanmadyny toýuň beýemçiliginiň sesi çykdy. Girman jan müň ýaşy. Aradan şahir dostundan alarsan. Hanne gerne arjyny urada bolýan. At başy geçekler, atlaňy ýawlaňy bedan ho. Alwatdan üstü gelin gyýdy. Tigirleri aksam suwlanan düýa araba jygyrlap ýola düşdi. Atly itleriň beýaşal tandy. Bir-birine garaşyp atlaryň durun ýerlerini öňe ýa sabyrsyz ýugurdylar. Uzaklaryny çekişip, telpeklerini sümürüşip çapmaga taýýarlandylar. Galaşmyradym garnaşlarynyň biriniň atyna atlanyp, şetde gelin azyra syrnap turan ataň ýanyna geldi. Näme temep durdyň? Ýönerge tömelenmek. Sarjanyň toýuny begenjime tömelýän, goňjuma tömelýän. Näme gitmekçi dälmiň? Nire? At başçylygy. Piyada ýygyň bermen Gylçmyrad. Ýeşeklem. O ýaby näme? Ata güllü. Onu minmege edel. Golünün barmaga da utanýan, hem nefsime agyrýar. Utanýan näme barmysyň? Baytal ýabyny ýangıtma ýerli. Utanmaýdamy. Onuň öň şipayaga wahaly. Üzüňizi eýerem ey gürkünçli. Ýa-da get tapdyň, şu gün. Akwaýyn ha dälmi? Hani mün köp geplemedi. Ata gykulaşyp, gyrrulaşyp, tögere ara öpürdi. Tot-todan edip ýola düşen belimin at başçylygy bildi. Gylçmyrad çalma, sen giýse galmady dit. Men bärde beýemçilik etjek. Mergen goza bilen goçakaka barka ikimde galyp beýemçilik. Ýörmün diýen saňa. Bolmady, ýaba bolmady. Atanyň görpe intiniň generasyna gidesi de gyýdyrdak şagalyňda goşulasam gelýärdi. Hatda ýazyr ýollaşlary dostlarla gitmeýänmidi kimsinýärdi. Ýöne hany oňa minmek mümkinsilik. Hany at, hany iş bolmany ýaby.
Wah, doğru bedenle orada peýder fuw edip kişiň ýapdyrsa bolmaýarmy? Onun aty köpek at başa da giderdi. Toýçular tomoşa şagalanyp öküderdi, emma Eýhen de orada galysmyr adam atany uğruna goýmady. Dostunyň arylmagy kyn görýänini duýup, ol ahyrda ýabysyndan düşdi. Aýsan şonu men wahalini menöýün. Ýa-da ikimden sırtlaşaly. Gaýsyn taýlasaň taýla. Ata köpek ahyrda ähli dady cehennem bolup, hol gapdyrly siňekleri sozuş nişanysy bolup irkilip durun baytara tarap ýüre bermekden başga laçy almady. Baytal at başçylygy yaramady. Gülkü şogun döretmäge yararda diýdi. Ata genarzyr at başçylygydan juda ýyda galanlar töýtdi. Gün ýola düşürensoň tozunlap barýan genarzyny gördüler. Ýerden iki atlynyň gelýänini gören at başçylar keýp edip ýyda çapyp ata dyrgylşmada garaşdylar. Dostun ýoňa salyp barýan gylşmyrat atanyň şişli aýagyny doğrudan batyp, azaklap ýüreýän baytalynyň bolşuny doğrudan gülmän saklanýardy. Ata töwrüni garaşyp durun at başçylar gabanyň toslap gelýän şowhuny gyrdy. Hay men at başçy däl, sakylykçydyr haw. Gete ýaply köpek mergen şugun körpe ulyny ýörýändir haw, baryň haw. Ata köpegiň at başçylykdan sakylykça ýögürilmegini atlylaryň her torda diýip güldü. Ata bolsa ýabysyny ýoluň ortasyna gyssap, töwrüni gaýyp oturdy. Aýar haw, kıyas ýabyňy. Bedögün biýmada ýaýdy. Bäjim senem haw, sen sow ýabyňy. Ýabyňy sow. Atymy günne goýany. Şeýdip gülüşip gelen arjyň ýerine ýetdiler. Az wagtdan akfa ýowasyň çetinine girildi. Ata köpek gysypýan öýüň tek ýetim bäri ýanyny üýüp duran el taýaklydyr kemanyny, palak ýumurtgully sapanyny ulandyr görüp gaýtdy. Dogry olar oglanam däldi, murt ýerler taba ulan ýetginjeklerdi. Ha, täýin ýeri. Olar ata göwünde bolmasa tanyşdy. Kimedir haýyr tanyş ýülemeň diýdi. Atbaşyr ola ün ferman geçdi. Nazady ýoňundan görülmese, biýawreçiligiň bolaýmagynyň mümkinligini ata köpek açyk duýdy. Eýdem halap bay gyýdyn çykarany dämidi? Orala ýaryň şep gözüni sapan galasynyň alany. Şu ýarylary ýaryň hepde çemeti ýatyp ýok bolany. Kıyasyň jigiti durmuşa çykany dämidi? Keman daşynyň genalçylardan biriň depedindeşeni. Balak ýumurtgulary, gaýr gapa datlar daýlanan ýegneşikler bardy görürüm ýok. Genalçy gereklemek, gaýdy mögületlerden galan mälim bolmady keselli. Belady musallatdy. Şu yaramazyny sag bolsa, garşyna göreşilýändigine garamazdan galdyrmak, ýok etmek häli häzir başartmaýardy. Ata köpek gysypýan öýüň ýeňsi tarapyna baryp, ýol boý agaklap gelen baytalynyň başyny çekdi-de, galşmady ýüldündi. Alyp gaýtmana berdiňini bir habaryny. Näme habaryny? Ata gerekçileri egin aşyrymlady. Olardan tappan habaryny ber. Bu görmän tamman çykarmasana. Kedek sen näsin? Wagtyň ýol gaýgym bolsa gepleşek däl. Gylşmyrat ýöne ol, arabadaky naçarlar näçek? Olaňam bir alazy bar. Dostu arkaýyna salsa-da, ata ýabysyndan düşüp zulaw sen men ýok gylşmyratyň ýerine tutturdy. Näme düşünip, gylşmyrat elindäki ýüdügülik zulawy aňtan goldy. Emma ata köpek onuň bilen düşünişmäge salym bolmady. Kellesi çögürmeli. Aýaklary uýun keçek sokoýly, orta boýly ata köpegiň ýanyna geldi gülümsirdi. Halypa, ata köpek dämisen? Bolýarsa da şol. Şol bolsaň sen derrew ha öýüň işigine barmaly. Näme üçin? Başga akal bar ahyry. Bolsana ýörsene diýip, çögürmeli ýylgyryp şahyr goşunsa ýedirdetdi. Toýçylar isleýän barmaly. Ondan biri edil häzir aksakallar gara sakkal gerek. Ata köpek salyk berilen garaýyň gapsyna çögürmeliň bady bilen atylyp baranyny, o ýerde gelnejeleriniň beýlek aýal gyzlaryň üýşüp duranyny gördü. Şahyr ýurjym, ýuruk atym, gele diýip gelnejeri gapsaksy görmegi gelin bilen ýüzbegi duruşuna goýgurdy. Diýerme edilmese kapasyrly diýmäň diýip, öýüň gapsyny iki elden tutup duran görmegi gelin eginlerini silkip ellerini hasam yksamlady. Ata köpek aýallaryň bir henek çekeşmesine özüň näme geregi bardygyny düşünmän gelnejeni öýdündi. Geldik gelneje näme? Nämesi barmy kapasyrlyny? Gelneje. Abeýleki ýurjylygyň öýrüňde gapylar näde başlaryny olsaň muny da şey diýsene. Wah, ol bolunok, maňa galsa, bu gapyny inni men näçe açylmasmylymışyň. Goý, men näde basmalymışym. Pul bilen diýip, bir-birlerini itişip duran gelin myýlaryň içinden geçipdi. Emma gapsaksylaryň oň diýenini bada-bad redetdi. Agyr, bulaşdyrman durlen tek görmegi gelin.
Soň aty köpegiň özüne üzüldi. "Dogan, men saňa düşündürýün, şu gapyny sen açmaly, özüm pul bilen däl. Diňe dil bilen açmaly." "Oho, dil bilen. Nädip dil bilen açmaly ka?" "Mertren bolma. Sen şahirdiň bütün obada bilnýär. Şoň sünem gyýr ýeriň dinanlarynyň emirini öwretýän gadal aýtmaly. Gap şondan soň açyljak." Aty köpek bu tekliwime syl berdi. "Waq goşu gadaly gedek gelen orta haýyrly. O atlan şahiriň ýany nämiş müşgülligi bar. Onda da iň gowurýan insanyň toýuny. Niçemi jeberli günlerden soň tutulun toýdy. Gereğine goşu gadal burdun. Käşe goşu gadary hem işe istegediňiz." Şahir salim göwünden açdy. "Näme okudum kam? Bulara diýdi. Gülküli şugurmy? Gynançly şugurmy? Adat şugurmy?" O birdenim töweregini barha artýan gadal şow toýçulary, ýeňserekde aýak çeken adamlar nazarlady da okap başlady. "Ardy üstüň üç şu käri pil gerekdir odaly. Ýaşy gadal ýaşy günne mal gerekdir odaly. Kär ýaşy daýgançylyk 100 000 hünär gödeli. Bagş edipdim. Bagş ederni şoňa kıssa gadaly. Bereketdir biliň bu daýgançylyk. Aty köpek näçe diýsem, aýdanyň bäri bolar. Adam oğlu adamyň biň söýgüli käri bolar. Hemme ýerde abraýdyr. Dertlilere däri bolar. Ýadyma zähmet çeken müşkülleriň zory bolar. Bereketdir biliň bu daýgançylyk." Şahir ahyrky bendin okap durka ortadan pesrak boýly, başy beýik böwrükli döşi ullokan gül ýakary, dolmuş gelin şagalary gödüňi itişdirip ýoňa geçdi. Gap saksy gelin öýlen. "Ahey, şahir" diýip beýgir şaňyzam şümüdi. Kakadran zerrak gali hünni zat biye. Gap saksy gelin onuň böwrüni hymsyklap sözüm toňultmady. "Ýoşrakla gyýwa, eşdäden etjek." Aty köpek eşitdim. Beýik böwrükli gelini şagalar yetişdirip öňe zomap ugranyny üns beren üçin ýetatanam kimedir meňden şüni eşitdi. Emma gassa arada dolmuş geliniň kimi meňde diýendigini huşuna getirip bilmedi. Eýdem ki meňde diýere bu dolmuş gelin. Allah jandarym, bu üç waýyň başdaş aýarynyň bir gyýy gurmulary böli şola diýerlerdi. Ya hala baýyň öýgüýleriniň ey ýok, ola diýerler. Aty köpek şakyna onam etmän bir meseleni goýgurtun etdi. Onu ansada gül yakaldı olmuş gelin ýazyp maksady öyle duýdurdy. Daýhançylygy bilýär, şahir bolsaň bilmeýän adama da gadal öwrüp aýdypdyr. Aty köpek ýelberdi. Bilmeýän adyňa da gadal öwürsek bolsaňyz ilki gapyny açyp gelnimiz beriň ahyry. Dolmuş gelin kelletini näde dirkip beýik böwrüni depesine has ornaşdyrdy. "Ýok, geliniňe de alsaň gaçarmyň, nädermiň?" "Şeýlemi? Onda gadal näme hakdaýdyp bereýin?" diýip aty köpek geliniň kellelerine uzun böwrükleri dikdi. "Onu özüň saýla, eşitmedik zadymyz bolsa bolýar. Ýaşy dinleň onu. Äli türkmen aýarlarynyň esbaby, dürli letteler sarar böwrügi. Geyip gelmediňizde kyn taby, 9 ulas ýetmez daşky taragyna." Biýe özümizden tutup oňaraýdy. Boluşup aýal gyýlar gülkä berdiler. Ýaşanyşyp duran aýallar gelinler jakkyllaşyp, kellelerini tilkelep, böwrüklerini depelerine hasam jaýlaşdyrdylar. Özüçe timarlar teker on günni, süýsürükden öýrüp edýärler genne. Guman etdim, etsebet şu her üçenne işligimeňde ustan körüni. Waýy! Depäme körükli edip ýörüri kerikde. Gül ýakaly dolmuş gelinem göwrün goşduk bilen oklamaga ýetişdi. Depäme körükli etsegem ýumruklyga gedemde, Hudaýa şükür. Görmegi ýeriniň goňşuny gamdyklap sugap gaýtardy. "Agyr, Muratlyny şoň ýaly mum helim edip biläýdiňmi?" "Waha wala." Aty köpek aýdar, "Bollugo haýran. Münüp edäýmeli suwlarda seýran. Badat türkmene bütünni ýaýran, dykmak gerek gara ýeriň ýarygyna. Haýny öýüňden habar ber. Aýalyň dyktyn böwrüni ýeriň ýarygyna" diýip gül ýakaly gelin eginlerini saýkap erjelçenip gedi. "Aýalym böwrüni ýeriň ýarygyna jigim, gelin bolup gelen günnükdi. Goşgyňam şondan soň goşdum." Aýal gyýlar aly gowurdy borup gürrüň böwrükli gadally mesele sowdular. Gap saksy gelin töwrüne sowallydyny. "Gaýerler gelinler, bolýarmyny şu gapyna saýdak?" "Ardamysyňyz?" "Bolýar." "Diýenimde ätdirdik şo bolýar." "Arda açay." "Geýi owulsa dep, men arda dällip gül ýakaly dolmuş gelin ýene garşy ýep dedi. "Garşy bolsaň aýt Sibajan, sen göwrüň
arlandan şeytanın boyunu süyünsün. Anne Cemali, Gülyar kıydımdar bidaydilik, giday yeler. Şoň şunu horzun hakyna derek, inni özünde de bir gadal goşdun, bolmasa rivada uğraydı ya. Pirimi de orawumy da böwrümi da goşdy. Özümizden şonsa da ýokmuşmy. Goşdun bolmasa gapyny açjak bolsaň maşdyrmaz diýip, dolmuş ýeriniň gapdaryna garaýagy girnem, zorasynyň sözüni makullady. Ady köpek näler gyssansa da ýene giňilge saryp ýelgirdi. Doňlar beýtpäň ahyry. Bu mahal ähliňizde goşmak ýetişmenemen. Ählimide goşmak ýetişmeseň birimde goşaý diýip, garaýagy girin ileromdap çakkyllady. Ady köpek özüne bir janly dokton sypalga ýokdugyna magat göýletirip gyssanny. Hanonny aýdyň saltyra gaýdyňda goşaýyn. Şa diýen geliniň özüne goşaý. Gaýdy diýeniň, ene şu gül ýakar gelin. Ha bolýar diýip ady köpek onuň mundan segel salym öň kemtedip aýdan sözlerini ýatlap ýelgirdi. Ady kimdir äşüjigimi? Ady diýba, öz ýegen şeňi. Onu eýleýän şeýmiz bolýar diýip ady köpek işinden eýýäm gülkürrak sözler keterler aýtap duruşna çentgedi. Ýegen şeňi da halap baýdyp barmy baňyzdy. Hawa bar, ana şolaň aýarly onlarynyň gyýyzy. Ady köpek her kysaklyň dogry gelmänine gynanmady. Üç baýyň, halap baýyň gyýdy bolmasy dogonyň ekenine. Dogonyna barpdyr nedi. Diýmeli, tayakly kemanly kelekçileriň içinde de halap baýlar, bozogon baýlar ýokman bolmaly. Elefepuz köküni dumlusa ýerden şaýır bolar. Ol degişmek, gülüşmek üçin içinden sözler toplanyny garamazdan birden käpikirnen däni. Dogonlar menini goý beriň. Bolly. Galam kagazly oýlanmasa men goşgyny ýüdüre goşup bilenmek. Şahyryň sagadaly salygatly üçin aýdan bütedi gelmýärlerin şowguny. Şeýlen kurlan sıranyň peltegine täzen ýawy ýöneretdi. Diýa başlykdan tutdy erkim bir sözi. Gyýylar näetdi şahyr jyňa tuturlymy? Ýagşym şahyr gudaňyz bar eken. Soň pys bolaydy. Bu gudaňyzdan ahirli fewdäýem zor. Ba, ola goşgyny ýüdüre samrat gidip otur. Kirep oçun şahyr. Abi kim? Bir ýasama şahyr. Ha edişip gülüşdiler. Diýba ýegen şeýniň jakkyllygy aly böyle saýlym çykdy. Şahyrzliklere şeýdip leppeý diýdirmeliler gyýylar. Gapsakşygyň aty köpege gaýpy gelýän terde seretdi. Dogon ýüdügar etdiň oýdy. Bir zatlar ýabşyryny guraýmalyň ahyr ýa gaty kynmy, badal-sadal ýabşyrşdyraýmak ya. Beter kynam derli öli. Onu näme? Ýegen şeýmiz gaty görürüm käýdip. Öýtme. Zivada gaty görürmi? Gaty görýän jene görbolsa şonsa ýetalarmydy diýip, gapsakşygyň gözlerini ýumyp çakkyllaýan ziwan başa gaýrygyny peýdalandy. Ondan Muratlynyň ýumrugyny ýyp görenmek diýip, ýa aýtdy agar gaty görmejegini. Onu ýança şogun kiparlady. Gaty köpek tögülüne gyrdy. Dogonlar diňläň onda ýene ýapşyrýan. Aga ýunusmydyň, Saýatxanmydyň? Görmedikler seni, ot rak bolur. Diýba ýegen şahyryň howrukman soğuk durup okuyan tetirlerinin ışığına yılgırıp, iki tarafa nerede saykanzırladı. Kapsaklı zorlasının gününe bu sonuç diretti. Koşfin edine kulak astı. Yetinden bir lokma kesip beraydan, zırrık ato köpek kadarak olur. Kapsakçı gelin divani, aytdım ayarı yeştirayme deyip maskara deyin terzi, hımdıklı manka mereke berdi pakırdı. Ayal gıyların birden yardan, sağdaşkı zakkıllasının sarskınına, garayın durlukları tebir tapıp, todancıklar kopup giden yar oldu. Gülkü şoğun arası bilen diva yegenişi, ato köpeğe bir de yarım yılgırışlı, bir de yarım öykölü ağlarlıp nemedir deydi. Kalın doğdukları münk etti, emma şahir eşitmedi. Ondan diva da tögürük taşından dürtüp itiyen zorların gülküsüne ödüm koşulup, öyközünle badabat unuttu. Gülkü kiparlan fan sağda zorada şonunu da onu yeni öğüt verdi. Ağayır, bir tireşmeyeni katı vereymi? Tirek gör, şahirler koşuk atalıp neyme deyse de katı vermelilermiş. Riva kapsaktı zoradına çingerilip köp mani yürürdü. Be, neyme deyselerem mi? Havu, köyüne kıssalarda da var. Neyme deyselerem mi? Vay havu, neyme deyselerem mi? Razi bulayım öyle mi? Rivanın sözünün aksarlı maniyendine hedir duyup galan kapsakçı gelin, onun içine kımtıklap koyverdi. Vay, kapıla hayatı. Emma Riva zorasına kapılsa da atı köpeğe kapılmadı. Yapyan gözünü öğüt verişi
Goşgul değişmede öýke kiýnedip oturmak esasy ýokdugyna göz ýetirdi men etdimi. Şahyr ýene gorjady. Munça bolanyna görä. Beýleki diýilende de gadal goşmaly ekeniňde. Ata köpegim şunda gaýdyryp ýörüldi. Uý gaýdy diýilende. Men her saňa diňe zırryk diýip oňmadym diýip diýwa öz sözüni, öz boluşyna öz gaýtadan jaksaklady. He, hünnüm diýdimi? Hünnümi? Hinni? Oy, hinnini bilenmek men. Hinniň näme? Ey Hindistanyň ýene ýaly. Ýok, sen o İstanymyzdan bilýäsle. 20 hal daimlerde de bir tapar görüpdim. Ýöne saňa hünnü diýdim, hünnü gara diýdim. Şoňa da dedim ele keniň gadal. Ha, ay oň iş haýyrly. Düýäýmer bolar. Mereke de hem güllü hem gulagasy hem meşe berdi. Ýer wakaly. Hani şahyr guda ýene bir şerebele. Ha, ýönküni al gördü. Ine al gördü. Ağa Yunusam sen, Sayet hanım sen. Özüň barkan bolar, ýokça bolar. Atuga bek bassannym ýa öte geçmekden gorkdym, içini oýlanyp durur. Yüzüňe bir joy kozam diýen üçini teter uğur bir saraşdy. Gaşymda dem salym ýalpylap dursaň, hünni ata köpegim appaqça bolar. Zak waha edip gülki ýaňadan ýaryldy. Gapa taksy berip gülküden gözlerini ýaşardyp öýüň gapysyny agyrdaşdy. Ýa-nazara bir-birlerine gatarşyp öýe dakmyşyp girip gitdiler. Aýalgylaryň jerimetinden tutan ata köpek inni kefeksiler bilen işi bir ýaňarak etmeň aladyna çykdy. Ol öýden ýeň terak çykyp sömürip, olara bir geçdiğini görünip özüni girdiğin yol, uğur, sıpalga yollaş ataryan yer görkezmeye çalıştı. Eýde bir mahal galtamanlardan tıpan mahalyma, yumruk ýaly oğlunlardan tıpıp bilmermediydi. Bu kodoklan olup ılgaçlady. Şahyryň bu boluşy töwerüň näkleri bir hut ýetewanlygyny salyp duran kerek sorundan islegine owat berdi. Gaýtlar ola güpürdeşip, gaşşak dillenjek bolýan atbaşyň üstüne. Oğlundan ýeňişip geldiğini görün, ata köpek boldy. Meni hasam ýapyrlyp gildinen boldy. Toý ýerden ilerräkde batyryň ýanyna syrkyň küdelerini tarap okturuldy. Onuň iki küdäniň arasyndan geçip, suňgur salmanyň boýuny ýetirip şol görün 5 tane oğlun syrkynyň içine zompa çykyp öňüne goýurdy. Ata köpek olar alzyran bolup fiýindap arasyndan güýüşpaýa halap baýa riwaýa gelse meňdeşini gözledi. Emma tapmady. Ey, ýa atbaşy däme diýip olaň hasy ýa fiýirlen daýaw ýuwnasy hiç bilen soruldy. Ata köpek ýetin oğlunyň sesinden ýuwnadyp tanrıklanyp jogap gaýtardy. Ýok, mene hatbaşy näme? Diýip ýowna sesli töwrüň näkren gider aňtan korpser etdi. Ony ýanşa aly öpürdi boluşyp, gerek soýrundan galanda mylgap geldi. Ýowna sesligidekçe soň kelenden iki awragyna habar gatdy. Ey, deňli bi, men hatbaşy diýe göri, hatbaşy näme? Deňli diýen oğlun töwrüne garanjaklap, epet uzaklykda otlaşyp berem diýerim dedi. Hatbaşy, hatap başydyr-da. Şonuň bilen okmy, diýeşi diýmek. Ýoguna sesli gapdyna girdenezik oğluna ýene sowal berdi. Diýeli gelenem barmy? Arabada ýekeje diýe bar. Ata köpek içinden oğlunun sadylygyna gülüp ýola seretdi. Tolgalaryny ýokary uladyşyp oturun, haşşalaň arasyndan genaljiňiň aly tozun turdup haýdap ýygyna bar ýani. Biratlanyň urdu aýranyp öwürlüp ýyda garanjaklaýany görünýär. Özüniň ýerelýäni görüp ol hasam ekedlerini, wagt utmaga çalışyp oğlunun öz başlayan düýeli gurruny dowam etdirdi. O düýeleri kişiniň mellegine kim goýurdy? Oğlunlar hasam ankarışıp bir-birlerinin güldürüne yeretiştiler. Kerpekler yüzkün pes boyluca oğlun cedir dedi. O tayaha hiç kimge mellek der. Ata köpek kerpekmen oğlunun diýerini eşitmeýän ýar ýene düýeri yeretti. Oğlun ayaklarına arly bolsa yurt yerini köwçüm ederow. Takar keller daýa oğlun edip ýowna sürünen duýman garly. Ýa adam, olur diýagry, diýe narlanýarmydyr? Ata köpek şo bir terde gepledi. Şöyle süre görsen, yıllar yerden yaşa uyku verirke. 2-3 mudur bir yıllı kellilerine bir değerli tele olaymasın diyen fikir gelen olmağa çemeli. Yoğun tesli hatbaşyň ağzına gelenini samrap durmağından bir vahı gülmeyen, ışmayan keşfinden akvaylı urunlar birden korku vurdular. Hasam keltecik kirpikmen olun takır kellerinin arkalarını bukulup arkan tesli. Yoğuna tesli etkincek
Ey yerseňiz däňi, sanmyk bir ýerini gabap durman, genalji gidiýär diýip, teklip eden bazyny oğlanlar başga tarapy gaçyp gitdiler. Ata köpegim diňe şundan soň öýde-öýde gülüp, gamyşlygyň içinden göndäp ýola tarap ýöredi. Garanjaklap ýören at başa telpegini buldy. Ol Gylsymrat bolup çykdy. Wahaly baýtaryny elime tutturup, "Nire aýtyrym boldy?" diýip Gylsymrat dostunyň ýanyna goýlaşyp maka gaýberdi. "Nire aýtyrmy soň gürrüň beren? Gennazyny aýyl amanetlenmi? Amaneten bolman näme? Hena baştan sanraklap urudun gör bir kerek sürmedi. Görmesem şok oldu. Ondan meniň suw edegim nirede diýermi?" Gylsymrat düşünmäni görüldi. "Näme bedegim? Suw edeg? O näme diýdiň boldy? Suw ýamyň. Ay ýoklu, suwzamok diýip ata gurrun bada we suwmaga çalışdy. Minip gelen bedegim nirede diýdim-de. Bedegim käýerip ödüm hemme senden diýip maňa diýgen ýa henidem kıyas ýydyp barýar. Hany gelmin. Iki dost bir ýaga atdynyp keseýap ýolundylar. Ata köpek oba tarap gaňyrlaryny sür oğlunlaryň gumak ýolly ahmarly semerisip duranyny gördü. Ýylgyryp telpegini bululap goýberdi. Soň olar ýabyny gysdylar. Hem öten geçen wakalary üldüm taplam ýatylmaga başladylar. Soňundan orada ata köpek dostuny şu günüň wakalaryny görmäge başlady. Öttün az günler. Nämeler görmedi, bu gara başym. Ata köpek atylydyň ata köpegim däl, tutuş mergenler ne beresi? Saryň toý hupotly hetetli günleriň soňuna çykyp, şatlykly günleri ýol arşady etdiler. Şonu ırm edipdiler, şoňa garaşypdylar. Şonu ardulapdylar. Bir az wagtlyk kut şeýle de boldy. Emma bir ýyl çemeri geçen soň, Sarynyň ilkinji oğul perdendi dünýä ýerenden soň başlaryň kıyamet oduruklyň senem bolmady. Bunların bir günü atanyň maýsa doganyny göreti geldi. Ýalňy uýatyryň gürleşmegi, derdinişmegi, ýakymly günler ýatlaşmegi, öňaşmagy küýtedi. Şeýdip ata öýlendir mektepden çykyşyna uğur bir maýsalar tarap geçdi. Emma ýoly ýarpyla berenni. Süňňüne duýdany peýda bolan ýakymsy duýgular ädimni özünden haýallatdy. Dolap agzyna ısıran temmäk şilimini kükedip barşyna orta ýolly öýe duýman aýak çekdi. Mehmançylyk etmek köwüsiniň kim eşmegine düşünilmän ýaýdanny. Yerini näde uçarly maňa? Ýüregim näme sançy? Maňynny nähili şummazlyk garaşy? Bilen boldy. Kasmatyň näme kasy bar bizde? Beregim köpek mergenlerden näme algysy bar? Näme algysy bar? Gakady ýadyny düşünni. Atanyň ýüregi jiglap ýernam goşady. Eýtim goza bir zat boldumka. Oğlum ýüreginiň sanjyp agyrmagy. Barha beter ıza vermegi şonu habardar edýärmi? Ýok, ola bolup bilmez. Haky ýok. Goja kişi mundan tähel talym, odulam öýe işine gydyrdan oturdy ahyry. Ýaşy togusynyň oňuny ýarpylasa da, goja mergen wagt diýdirip oturuvermez. Goja şinni daýaw. Ata köpek terindäki ýakymly oý pikirlerini zordan kowmaga çalışyp gyrmylap urdy. Ündüni başga ýakymly ýatdymlar zor bilen kowmaga synandy. Maýsalan iň çetki gatarynyň gyrasynyň giýräýmer bolanyny oň öňünden ýabyly ýaşy çykdy. Şahir assalamu aleykum diýip nätany şeýit ýabynyň başyny çekip salamynyň allaryna garaşdy, soň ýene habar berdi. Ýalňyşan nälerine? Öňürek toýuňuzda görüpdim göri. Ata köpek ağa dämisi? Ýalňyşyň okşa men. Sen maýsa dogany görmäge barýansyň. Yetkinjäňiň teziniň maýsa doganyň diýenini endiräni diýip ataň reňi badabat suwak gol. Hawa näme? Emma ýigit geplep bilmedi. Agyr ýudunyp atanyň ýüzüne günäkär ýaly öltürildi. Ony ýançady ata tagyş para bolup kirişeniň üstüne çökdi-de öýde ülmeni gyýyrdy. Aýda näme boldy? Waha aýdyp bilenmek. Aýt näme boldy? Maýsa. Hawa. Ýaňyja sagatyny emdirip oturka. Ýabyly habarçy epesli ýörap ýygyna gaňarlandy. Ata köpegiň şökön ýerine ýeniden bir gysym bolup oturuny gördü. Häýelçe wagtyň, bir ýylda ýeter ýetmez wagtyň içinde synar ýaly iki perdendi, ellerinin aldyrmagy, köpek mergeniň neberesini tutuşlugyny içinden burup ýekdi boldy. Ata köpegi hassa kelbirip diýwanyk ketdine getirdi. Horluny, hiç güýç goşu gadarlan ter bolmady. Altyncı mal onuň ýary gejirrem diňmeýän sesi, ýejerli horkurlaryny eşitip, mahal bilaglaşdy. Şeýle günleriň birine sary kapydan ylgaşlap girdi. Ata onuň begençli habarly gelenini ýüzünden aňdy da kagaz galamny gapdyra geçirdi. Ata kaka, pikiriň öyle aýdymmy?
Goşka oturmadın. Yok Sarzan, pikirim bölüm yok. Sen hiç mahal men pikirim bölmüyorsun. Gayta böyle pikirlemdi diyordun. Ata kaka ne diýersiň ay? Sınım Sarzan, sınım ne heli? Oğul uram hümmet kosolýarmy? Kosolýar göli ýanky goşkyňy bir gutarpmydyň. Sarzan täze goşky däldi. Ol baýaky üstüni ýetirdim. Täze goşkynyň guturly menden. Täze uğurgonak. Üstüni ýetirin haýy goşkyň. Dert uğurdun. Mowlukly goşkymy bilýän käňden. Onu bilýän biri bilen äktip peýman baglasaň, ha goşo. Şonunni 7 benne ýetirdim. Bolagon maýaly krasallaryň bolup berişine gaharym gelip 2 bend goşdum. O kap berin Sarzan, şu 2 bendi. Şeýsana tagaka. Näçe wagt boldy goşdyň diňle benemde. Dinlonna. Ýalyn hassa bolsa agyrman başy. Dogryny egireldip ulunsa kaşy. İşdäm ýok diýip işte bir sana kaşy, solar ýaly işdäsi ýok dert gursun. He, oňarpsyň tagaka. Bolagon maý aýdyşyndan emmeter. Ýödüm murtly bolup bir işi bilmese. Müň ýatlasaň söze gurok salmasa, Harun namysyndan hakyn almasa, hemme diýer, şeýle zoňtor mert gursun. Çaý bolupdyr. Bolagon sorman tanaýmalyp, çary goşga baha kesdi. Ýön atakaka bolagonyň ilki namaz okan bolsuny. Soňunum araklyga ýazyryşynam almaly ekeni. Odatlar çarym aýratyn goşga telefon eder tokmak üçin. O da bolýar diýip çary ýüzünden termip bilen gaýet çykyp ataw göküldü. Atakaka deret Şuralar Türkmenistany şordy pel galandaşyň hakynda makale beripdir. Atdaş Salih hakdamy. Awon ha? Yer wakal hanoko goşky hammamy? Ýok goşky ýok diýip çary gaýetiň eplemlerini emaý bilen ýazyp okamaga başlady. Mowdugy Ata Salih oğluny azar bermäň. Atgöbek bada wat düşünükli diýdi. Baý guýruklary. Ýat sanaplar soňky döwürde oňa ýalgynçylyk berenok. Şeýle ýagdaýda batyl neretsem günü menkiden mümkin. Hala baý bolan murt. Aýly aksagyt molla kydymlar şordepede de gıttar ulmagy şemelýärdir. Tüýdi bolup nezikler onu ýydarlap, himlat aşyp, bajarsylar diýri uçaklar. Ýöne ýudup bilen oklar. Şura şahirleri, baýlar, ýat sanaplar, molla sanoklar ýugdurdan has uly, has iri. Şu hakykatan olary däldirdi. Akylyny adaşdyrýar. Olaryň ýüzlerini görkezmäge gorkup girdinde goşýarlar. Samynasynyň suwy berýärler. Päli ýamanlar. Gaýet ýawuz duýduruş beripdir. Ene näler käňe, daşy jäjek, içimýejek azgynlar. Hökümet ýetin adaryny bile tarap aýlan bolsa, buýruňyzy ýamdyňla gaty tiýgi haýmam käňe. Ata Salih oğlu bile gerek şahir. Ata Salih oğlu Şura şahiri. Otan bu düşmanlara we olaryň buýruklaryna garşy eregimsiz güreşýän şahirdir. Biz onu düşman hüjümünden goramalıyız. Ata, imeti gazetı okuyup durundan, esli mahallak çetin çıkarman oturdu. Atta şahirinin keşfini, galamdaşının käbir goşgudunu, duşuklarda atışyan heneklerini yadına sallı, yırgırdı. Şu ya gatı goğulupdur Sarzan, gatı zayi yadalıptır. Ve makala hemmemde de değişti olup çıkıptır. Şu ordepede Ata Salih'adı, gete yaplı Ata Köpeği'di, tağıtal durdugulcadı, marlı körmolladı. Sarağıtlı nur anagılcadı, Balkanlı Bayram şahirdi, hemmemde değişti olup çıkıptır. Hökümetin gözü çarym bisak iti. Paýgaly diýsendir. Hökümet ýaşadyn, hökümet sag bolsun. Ata Köpek agyr edetli wakalar. Ýörim gitimler şökürün kalbyny başardygyndan feýiklep, dörezürge ýangy erişipdi. Hepderi goşuk adalsa geçmeyadi. Ýazyady, kagazy geçirýärdi, üstüni getirýärdi, timarlýardy. Bugünne has yaran goşuklaryny aragatna saklayan gadet jurnallaryny berýärdi. Maklaty golünni dörezürge ähli güýp pikir bilen giriş urapdy. Emma bir kana, bir gymmatly gündür, ýene udoksul däl bolup çykdy. Zalim ajal bir ekim kölegözüni Ata Köpeğiň göýüniň depedinden ýyzlygyna iýnerde durdy. Aradan sehel wagt geçip geçmäkä ýynedy. Çary agyr dert bilen düşüge baglandy. Ýalňyz ýynediň düýplüni ýaşdamagy, 7 ýarym dowtoryň allygyny diýen emlerini netije bermeli. Ata Köpek otdan alyp suwa saldy. Bir mahal gijelerini üýedi goraklanan, saklanan atanyň inni üýedi wagt tapsa, ensiniň ýadyna aýrylmady.
Halkışının adı Şahir we şökmünne adygyň agatynyň ýanyna bolmagy sarada hoş ýakdy. Ýene-ki ýagdaýda gepdirmäge döw tarap bolmagdy ýanyna. Ata barka dymp ýatmagy oň sabram ýetmedi. Asla o Şahir aga bilen damaşmaga sabr tapjagym bolmady. Ata bilen gurýan töwetleri, üzüm taplam degişmeleri, ýomoklar oňa dowtar terihim gemlerinden kim yaramady. Derdini ýeňletdi. Lähoşlugyny unutturdy. Özüni söýgüli mektebine täzeden durunyp barany ýaly etdi. Ata kaka, gat görmeseň bir daha aýtsa. Gaty diýeniň näme sarjan? Mergenden daşdyň gaty başı baradymy? Ýok, o barady dällip sary, uludan demin aldy. Onna aýdy bir arkaýna esenen hiç mahaly işler gaty görmen. Sanamdy, çyp bakaýsynym. Onna arada 4-nji klasda keminäni ýurudyny. Gapyň dinläýdim-de. Men onu bilýärdim ahir diýip ataýyl gördü. Oý ýoga, näde bay? Nädip-de duýdum gösterim. Ey men ananjaklar ata kaka. Ananmasaň gurrun bereyim nähil bolany. Gurrun ber. Ilkä keminäň 3-4 sany şortosyny aýdyp okusura gylgan edendirin. Şeýlemi? Soňam kadim bir tüýsli goşguruny kandan dogry. Hakyt şeýley. Be, dogrudan nädip bildiň? Gapy jebis ýapyk eken ahyry. Menem geçip barýardymda birden tezin geçip diýip Sar agasyň duýuruna synlanandy. Oň ýaly ýerde gapy dinlemeň aýby ýok Sarym özüm, ine agasynyň gapysyny dinlemegiň. Sagryk bolup mektebe bardak ýene dinläber. Itlediňse dinle hoşmy? Sar tezin çykyrman ýugdundy. Ýatan ýerine gözleriniň owalary öz-özünden ýaşdyrny boldy. Ol birden mertlik bilen ýylgardy da ýene ataň ýüzüne etdi. Ýöne ata kaka, keminäni tirsegine galdyrdyň. Oý ýoga, ýegerçinim. Kadim diýip solup okuyuşun heniden gulagymda. Atanyň inesine keminäni düýjünni görnüşi. Wäşiliň mekanyna suwede uminip gidişini, olar bilen guruluşyny gurrun bereti geldi. Suwede guri sara inesine, tutuş dünýädäki ýalňyz gonjy inesine asady geldi. Emma birden Kaşarynyň demaljak görüp alzyrap ulamagy, onuň pikirini badabat duýdagyn etdi. Sarynyň gözleri goşulyp aňyrdan hygyrlap gelen dykyn demligini daryldy bolady. Boğazyn barhagasy. Oňa dünýäň howasy aldy etdi. Sar tarapdan şemali ýenip duran öýüň içinde hamala howa guturan ýaly. Nähoş tormagy demalga tapmady. Gözleriň kim-kimden goşulyp zan howluny dikeläjek boldy. Üsürdi özüne zor salyp boğazyny arşamagy ýanışdy. Tanrıca salamda gara suw derläp ýüzüniň reňini ütgedi. Yakın hostalary hoşlaşmagy üçin ol zordan ikagy söz aýdyp bildi. Wagt ýary gizden aganyna bolsa. Köpek mergenim körpe uly, gyzyl mugullum sary, hostalaryna ganyň redip öýkün sowuklama derdirarly. 32 ýaşyny doldurman ýagty jahanly hoşlaşdy. Onun ýalňy ugul Ural Muhammed ýadygarlyk kaldy. Gör tebigat magal insan bilen özüniň iň söwür perdendi bilen neňiňlik ýoly oýunlar oýnaýar. Köpek mergeniň maşgalatyna laýlady. Ata köpegiň öýd ýakasyndan zalim azal belasy ýerine şeýle ýykyp ýumrum surukdan soňam çekmedi. Aňyrda onuny kiýliňşinni. Ol 6 dogonyň üçüsini. Onuňky sagatyndan 5-tini ýogul azal alyrdy. Şeýdip ne bir günler, ne bir aýlar, ne bir ýyllar gussa ederdiň benliligine ýela sowulyp gitdi. Emma Şahir ýoly tebigat, rehimsiz döwür, gadaply kysmaty bilen ýan bermän görüşýärdi. Yaraly kalbyna sehel böwşüňlik aralaşdygy, galamny kagalyny ýerine alýardy. Dilini taýradýardy. Ýömek taplap, toslap ýylyşyny ýorlaýardy. 1940-njy ýylyň awgust aýynyň ortalaryny Şahir aşwada sagyrdylar. Seper dörejilikdäki üstünlikleri, alyp köpçülügini, owa emetkeşlerin uruhta aýdan terbilemekdäki, kanpy düşmanlary rehimsiz baş etmekdäki bitiren, alaýtady. Gelecekde bitirjek hyzmatlaryna nazar alyp, tebigi dekin üýjügi Şahir aty köpek mergen ogly. SSR ýazyjylar taýynyň şilegini göterildi. Galamdaşlar. Ata goşut, ýeher deşe sırdaşy, ata talih, gadardany gardaşy. Bar merjenini umman, danadı başı, diýdirerdi, hakdan içen nurumlar. Mektepde nowatdagy zaňka kylyndyň.
Ata köpek bugünkü okulary diýenim edip mugallimler otoguna girdi. İşte şollaşlaryň biri şo wagda oňa tokmak jurnalyň täzany tutdy. Utlyat atam. Bolsa da hakynyn çykypsyň. Kalfozlaň üçüde maýdyşyň sebar. Çykypmay diýip şair tokmagy ýerine alyp taýyplaryny waraklap boldy. Gerek ýerini tapyp gözüni gezdirdi, okudy, ýylgyrdy. Onu ýanzada işte şollaşlaryň biri ýylgyrşy duýup dilendi. Daşyňdan okudan şair benim ýeşdili agyry. Ölümden kömmürden ýene kedeki bizden köp diňleýär. Waşky dälebi bäşim feleton. Anqalap bereket waraşyl fadyna kalgoldan ikişe taýýarlyksyzlygy barada goşguly feleton. Şo gowda şonu okudy. Şahiret palygy almady, okumaly boldy. Ol feleton okap oturup barýaka 6-7 ýaşlaryna oğly şiir uly geldi. Öýde kakazyna bir topar mehmanyň garaşyp oturunyna habar berdi. Ata köpek oğlunyň öňüne düşüp badabat öýüne rawany boldy. Mehmanlar şahirin iň gowuryan garandaş dostlarydy. Ağahandyrdy. Aleksandr Aborski. Atatalik hem çar gurbanyň ýstalydy. Dostlarynyň degişip gülüşýän seslerini eşitden soň, olaň otogyna ay berip oturanyny görenden ata köpegiň göwüni guşgulap boşdy. Dagy näme? Antan şün mehman bar şiriş ýaly gymmat zat bolup bilermi? Dostlaryň gatnaşygyň antan şün. Raýtada döredüji adam üçin bagaryna ýetilme gymmaty bar. Ata köpek galamdaş dostlar bilen her duşanyna ylykam golt galýar. Bu ýetimni giňel diýip ýetsan okanyar bolýar. Maria trapyry düşen edebiyatçylaryň kefaýaty sowulman geçmedligi hem olaryň ata köpegiň gurrunlarynyň şonçorak lezzet täsir alýanyny tasdikleýär. Ata köpek şaklanyjy iş otogyny doldurup oturan mehmanlar bilen bir laý howlukman. Her kime degişmegini oklap görüşen soň häýatine görä aýlygy gepe tutdy. Sağlığamanın soraşan urdak men aýyny dördüňizi, ýylyňyz ýel salmaka götürlüň diýjek. Hay Halipa, entezik beýtme diýip, Halipatynyň munyň gibi degişmelerine belet çar gurbanyňyz şepikli gowrasyny bökdirip güldü. Howjak diýämiň atam diýip, atata alekam asselip dilini seýrek, saýyrdan diýişlerine diýrep güldü. Ağzyndan kerler eşitsin. Taborskoz ýurlaşlarynyň hersiniň ýüzüne değişmelerin büyük maniyetinin maksadını tiyizle tutmaya çalıştı. Ata doğrudan şey diyecekmi? Biz kendi yanına yürütü geldi ağır ya, işin köpmedi. İşe utarma yoktur böyle, şu borçunu da kovacağımı bilmeyenim gelin dersiniz. Doğru yoldaydın, guman ediyeniz mi yok mu? Ata varlı guman edemiz o. Özün aydaymasan guman edibim bilecekti, alip ağahan durdu. Gök duras mana salim edip duran gözlerini güldürüp, şorta öýýetiniň ustad aktyorunka berimsiz gepinden hereketlerini dedi sarly. Eýdem şu hem mäňem ýa ýene gelmeli barmy? Ýok, diňe şulamyz geldik näme? Ata oşdun halyrdyny. Akmurad ekelmäniňiz. Ana kowuljagyň sebebi. Öýler gelmese nädip ekelel bolar? Ýerda dediň ýöne ekelim. Aýdyp goýaýyn. Ata oşdur halyrdysyz. Şarury ýerkinsiz gelenleri men hemişe de ýygyna itsar koýandyryn. İtsarsan işle, köpek salmasan mor diýip, her sözi, her hereketi, her şugurdyny diňşergäp diňläp aňyny sürüp oturan Atatalik ýene sys-syslap güldü. Ağan durdyp öýetiniň ýüzüne ýylgyryp çiňerli. Atam, sizde garar halyrdysyz, ata oşutsyz, ýerkinsiz ýerkinlik ýok da şeýlemi? Huç şeýle. Olar ýok eken ahyry. Tapdyrmady ahyry diýip, türkmen diline gowy düşünýänligi üçin diýilýän zatlaryň söz satlarynyň özara henekdigini bilip oturan Aborski zanatdy. Dogry ata goşdy öýünne eken, emma şu günleri Allahyna perman ýazýan diýip gaýtmady. Allahyna perman ýazýan diýe, o näme perman? Ata goşdy diýe näme ýazylar haýodan başlyk saýladyňyzmy? Ýok diýip Aborski ýaýnany ellep, ýüzüni satyp, elini tilkip goýberdi. Ýok, buyruk perman däli, perman Raman ýazýanny, utarma howluk ýanny. Erkinlere de bardyk, emma ulukda garnaşlaryny katoýa gidipdir, bilnädir. Ondan halyrdyň näme ekelmediňiz? Halyrdyňam gadyet işler ýöne ýetken. Şahirin okuwçy oğullarynyň biri tortorlup içerik girdi. Mehmanlar zordan ýerleşip görüşdi. Yer Allah ulum, geldiňmi okudun? Näçelik aldyň? Bo, ýüzüň salykla diýip, ata köpek oğlunyň halyny habar aldy. Emma Allah ulu kakadyň sowalyny eşitmeýän ýaly uğur bir daş çykyp gitdi. Eri tuğsaldan agaç şanakly şerik ýerini altyn Jemal oğluny derek jogap berdi. Oğlum ýüzüniň sarklygy,
Sen düýünki gokan düşüp bolun diýeniň tüz ýerine salypdyr. Şeýlemi, tuýlemy. Men ogullan zordur. Diýen masaly ýerde oýmazlar diýip ada köpek aýalynyň kene ýatyny gasam estirdi. Ha o ýerde oýmandyr, kagydy geçiripdir. Ýeri. Muallym oguluny işledipdir. Olam gaçara gedip ikili galypdyr. Bu habara mehmanlaryň her bir zat diýdi. Ata-Salih oňurmandyr. Kakam muallym bolup ogulunyň işden gaçma gerçekli diýdi. Ahan durdyp innikile işledirse gogam işler. Bagasam düzöder diýdi. Şar gurbanyňyz sagada düşünürsen düşünür diýip ogulunyň tarapyny saldy. Aborsk ata köpegi öýçe gowunyp gördi. Ata häzir däl. Soň gepleşmek gerek. Gaharlanman gepleşmek gerek. Ata köpek öýçe hareket etdi. Ogulun sagyryp gapdyna turtdy. Oglum, işlemekden pes baharaýdyňmy? Ha? Oglun utanjaň başatdy. Bolmandyr. Näçe galyň? Hani utanmada aýt birlikmi? Ona näçelik? İkilik. Şahir ikilini diýdini şarpyladyp güldü. Ola bolaýypdyr. Muallymyňdan hod iki ýyl galyňmy? Onda soňra gejeň şarşul taýýarlar böyle bir ýerini köýnüňe, bir ýerinden jalbyňa bekçi satdyray bolýarmy? Ata köpegiň ýylyra aýdan bu şortosynyň maňysyny badabat düşünüp ýetişmän Aborsk aňtan kuldy. Ahan Ata-Salih şyglaşyp kede ýykyldylar. Gülki kibarlardan ata köpek oğlu bilen söhbetini dowam etdi. Oğlum muallymyň iki iligi näme üçin berdi? Bu dapar gülkä galmazak gollum näme oğlun jogaby badabat gaýtardy. Mekdebiň gapsyny naky baglygy agartdylar görün, agdartdylar görün. He? Ýaňyryp gaýtdym. Senim yer agdarmakdan gaçdyň. Şeýlemi? Oğlun başyny atdy. Muallymyň näme diýdi ondan? Näme oku, ondan şuňur bilim bermek borjumyz diýdi. Muallymyň dogry aýdypdyr, Ähmet gaty ýer oku. Ähmeti geljekde oku. Alam ýokmyny öwrenmegmi de mümkin. Şoň üçin saňa ýer gözüňden Ähmetden şuňur bilim öwretmek diňe muallymlaryň däl, biziň borjumyz. Şuňur bilim hal ileriki gadyrman galyny guýymaly, owdy suňultmakdyr oglum. Sen näger kelti taplyja kepçäň alla, şonu suňuldy ber. Ähmetde şuňur bilim saňa şo suňur guýy bolar. Ýazylan gülkede bir tapar ýonkulyň şeni bolmady. Ata köpegiň aýdan olaň her bir terde gaýtalap, suňgur sözüne, iki ilik diýişine her bir röwüş berip keýpden çykdylar. Değişmäniň täsirini okuwçy bolan ýüzüni gyzardyp turup gidendiň hasam gowy düşünen Aborsk ata köpege başam barmagyny sömürtdi. Ata zamyçatelne utandyrmak beýik terbiýe. Iň beýik terbiýeleň biri zamyçatelne. Arwatdan şaýberli adama 2-3 käse içelenen soň tasak ýazyryp towukly palaw berdi. Ata köpek bu görüp duran palawry çanak orta gonuryny mähetdelýändigine görä körmollan goşgulyny ýatla boldy. Ola şaly satandan ýagşydan almak gerek. Gaýnagan suwga salyp hem bir zaman goýmak gerek. Palawyň üstüne galgyl saretleri pyçakdyr çemsöyle gapçap böýrüşdirip oturan agan durdy üýtgedi. Ýa beýle de atan goşgulyny bir ýanyga goýup bir zaman ýemek gerek. Ata-Salih öýse aýtdy. Bir zamanam däl agan, şeýnigen agyzga salyp täki duýýan şaň ýemek gerek. Galandaşlar şeýdip gep oklaşyp palawdan mazar naharlandylar. Soň şaşkynyň düme gawunundan 2-3 dilim ýerip gürrüň edebiýata makly geçdi. Mehmanlar ata köpekden täze goşgulyny okap bermek haýyş etdiler. Galipatyň böwrüni dinleýänini duýan şar gurbanyň badabat ýatlatdy. Galipa, bolsa gerekdirden başlaýan nädir? Şey istegem boljak diýip ata köpek okudy. Joşup göçgünni hengül okudy. Ahan Ata-Salih ýylgyryşyp demlerini pes saýalyp dinledi. Aborsk goşgulynyň belinde pesli owadyna görä göwrüsini ýuwuşça ırady, başyny atdy. Goşgu turunmadyna Ahan tageliniň başam barmagyny sömürlüp ata köpegiň alkymyna getirdi. Atam, şu goşgulyny alypsyň. Walla alypsyň. Şunuň ajaýyp goşgu. Aýdýan ter saatlyň dürde urlaýmasa ýaşar şunuň. Ýeri bolýalagan. O diýäniň öz ballym oğlandyr diýip ata köpek badabat ýöwüň üstüne togdy. Ana şo ýakaýaň molla müftü tükünýänçä ýaşar diýenler. Olar tükünde de hikaye tarihin ülüşü bolup galar diýip Ata-Salih goşdy. Galandaş dostlaryň oturluşy uzakly gece dowam etdi. Ata köpekdir Ata-Salih şar gurbanyň üstüne gedekli gedegine goşup yemek oklaşyp daňy nähili ataranlaryny duýmadylar. Şo ýelim güýdüdi. Ata köpek şagyryny ýüşürip melleginiň daşyndaky
iğdeleri kakyadı. Yine hoca ulum çöplü. Yine biyem sen payın Allah ulum çöplü. Guyuga sungur bilim alışıngım haladım sen çöplü. Şiircan bir sıyırgam sen şiin uryan çöplü. Bir de aygıydım miyugam sen şiin çöplü. Yine bir urgularım yeceniz öğrenciliğiniz aman ulum pay çöplü. Şoğat arka taraftan salam verilen eşitip ol hırriyine görüldü. Şahri ve aleykümesselam. Şahir goltuğullu kan papkari kelleti dikernek papaklı evini şar kostümlü dayanıklı ütüren ilki songola şar gurbanılı süren ikellep görüştü. Kakıp duran igdesine sıyırgını soğumlap kaybatattı. Elimdek taya görüyanız mı? Miğola başta bunun kebi gep yokmadı, ketçarı olmadı. Gatıgam olmadı. Şinneki käbir dukan sırrımın yanına hatam taydır. Betil kelyanın ıranın bile igdesini berayken edersin. Her yılkı miğosunu şeydip depedini yenzi varmalı. Bir vermezek kolya, bir de malcak kolya. Şeydip her yıl tutta bas. Şahriyegan haytemir üstemdir söyleyeceksin. Halife yördün varkan igden yerinin milti olmadı ödeyen. İki şahirin sana vermesi gurrunlarına bağdabat düşünün. Goltu papkılı gülü vurdu. Agazın şahalarını gadal köýüze gadlary ýatlanıp sallanıp duran igdeleri ilkin tapar görýän ýaly ýerleşdirip gördü. Bir kısaňdan ýolup agdyna atdy. Onyan çağda şahar gurbanyňyz ýollaşyny tanatdy. Halife tanýamyň beýdi. Ýollaş Tarıkhanow be Nurmurad Tarıkhanow. Onu näme gerini badyň aýdaymadyň diýip ady köpek Tarıkhanow bile gaýtadan gadarly görüşdi. Soňky öňe tamam okudum. Gaty gowy hekaýalar. Assalam onun men gümür ýamelet durun soňlar. 3 galamdaş 3 tirkeşik bolup ýürüdi. Tarıkhanow töwrüni etwan ulup barşyna şahyryň bellegine sýynlap baha kesdi. Atam ýigdiriň şekere gömmürdi, bellega seretmeýän ekenim. Näme paýedy helak edýärmi? Ola işlämel wagtam işlemen paýedýän men helak edýän. Bir. İkinizden näme üçin bellega seretmeýänmişim? Kim aýdýar? Nurmurad sen geplejek gepin bilip geple. Şu mellege menin köp seyrediyen içeriğimizde yoktur. Men moyu girdim, seyrediyen çıktım, seyrediyen. Eyvanı otur kamı seyrediyen. Kâtağına balkı tuğdum körügözün otur kamı seyrediyen. Tağında otur kamım penceremden geleni giden hıyınlap, çiğiklap koyuyoryan. Kara giyce günlerde gözümü şu mellekten ayırmasam ne açacak Nurmurad? Tarıkhanow'un sağanki alsap gürküzünün şahirin ödemlerine tarıp yana devam etti. Berem soňky biri aktam diňe ýöňde düretmegin. Ora menne de bar. Halga ola çawşap barýanjy soňkyym. Anha biýem saklaňjy aktamym. Haýdyn oturulyn diýsen gurrun bolmaz diýip atu köpek öýe ýetip barýakada degişip gitdi. Gary salkyn kim tärin görüp soňa girmekçi boldular. Şo wagt igide çöplep ýören şagyrdan birini emşin kaka diýip iki şoňy da gygyrdy. Emma ýeýem başga degişmäni gurrun verip baryan atı köpek gıyırlayan eşitmedi. Ahırda şiir gulacak algap onun ýyzynyň yetip jedir dedi. Kaka, şunça gıyırlayanım gülü? Eşden oklu. Sena guluğum ağır ödüyen. Yok şiirim guluğum ağır değerli. Asıl ağır değerli. Çeksen 10 gramım sıkmaz. Yer eşdemden etsek bunu. Bir taraf saňyl gatanıklap gelýär gülü. Gelsin, ýa-ni duýdur. Saňyl burada öýe kakanyp girdin. Ýogsa mişerin todanyn gömer. Eýdidine dürýän ýamaklary Tarıkhanow gülüp aly ýazuldy. Garyň botogosynyň ätlämäke papkadynyň garam kagazyny çykyryp nämereler birleşdirmäge başlady. Ata köpek golda tözüniň zehirli ýazgynyň kalbyny turup başdan gowduryň saranyna goýup gelip, kenek hüjümni ýene ýaňlandyrdy. Nurmurad, dostum boljak bolsaň, meni ip gelen bolsaň, galam kagazy ýygyna. Sen aýdýan atlarymdan ters maňy tapyp meni süýde atygy berjek bolýarsyň. Tarıkhanow şorta şahyryň islerini sözdün. Islerini kereketden gülkü ýömek insan maňal bilişine haýranlyk galdy. Guluğa agır diýen sözi saňladyny. Biz olar eşitmeýärdik näme diýip, ol öz-özüne içinden sowal berdi. Emma bu adamyň gör olardan gelýän maňlary sykyp alşyny. Aperin bir kişiň deýildi. Tarıkhanow ata köpegiň gepleşini ürse syýynlap keýpden çykdy. Arkan düşüp öýüň tüýnünden bölecik bulutlasmany seredip ýatdy. Birden mol ýelini ýokoýup ulatdy da sağa ýargy gyrdy. Atam sary. Ol, bunu dur görseňizle. Taýýar turutyň wada. Görüňme ýa hirogodan.
kert kaya dırmaşan dağ marına çalım ediyor. Ödem boyununu kıyşardıp bir seri diyen yalayıp. Halipadır şagirt boyunlarını buruşup tüynükten asmanı seyretmeye başladılar. Göm-gök dupduruk ýeňişden güdüne täsin kesip çeken buludy Finland sargul barmys. Tarhan o meňdetmezini tasdiklady. Nurumrat aýdyryndan beter aýdy. Sen onu gaty gödüldädi meňdetdiň. Ýa-da edil şojaga bul takdy, goýgoş ýapsa bolar. Tapan meňdetmezine Tarhanow gaýtadan galypdy. Bu görnüş şekaya hasam gerişer. Adyny bulut ýa-da asman ýerdinde hyýalyňa fantaziýaň güýç berip başlardyň. Ol simbolik keşfi hakykata öwürdiň. O kuzular täsin bir pikirler buýşlamagy başlardyň. Ata köpek ýoş-ýoşdan görküni ütgedip barýan boldy. Ýene orta parter etdi de degişmeli gepledi. Hemme zat ýerine ýurduna göredir, şonu unutmaň. Ýa-da siz köpegiňem atasynyň öýüne oturýarsyňyz. Diýmek maralyňam keýiňem öýdöleri üstüňde geler durar. Tarhanow ýylgyryp ýene depterine ýapyşdy. Garwyň inzamlarynyň adyny bitirýän hyzmatlaryny, atlarynyň gelip çykyşyny birleşdirmäge başlady. Galamdaşlarynyň tärim, tüýünük, uq, gözenek, üýük, durluk, serpik, eňsi ýaly sözleriniň maňylaryny torap birlikler etdi. Soňky hekaýatyň ýazanyny o sözleri ulanyşyny görüň berdi. Ýygyna diýen Nurmat galam kagadyny. Men öýümi op setdirjek dälip, ata köpegiň degişip goglum ona garamazdan bir toparda atlar depterine ýazyp Bolýaýyna ýygnadym göle atam, "Inni özüňdenim habar ber. Ne diýäsiň günne bir daşçalar ýazyp bilýärmi, ýokmy?" "Äy, ýok Nurumlat. Asly bolsa günne ýazyp bilemok. Gara suw bolup diýerim kagazdan berýär. Ondan öýde ýa körege diýmeli bolýar." "Gaty dogry diýäsiň. Etmerzem şeýledir şahyr ýazyjy üçin. Biziň zähmetimi usurdy, agyr zähmet agar ýer ondan näme döretdiň. Häzir beýa şowully nikygy. Ýene bolmagy mümkin." "Näme? Beýaşowul ikigy? Hawa. Altyncı Malik kemeden şaka döredip ýetişenmeden solar. Adrakmy? Ya atam bejerýärsiň o. Ey Nurumrat, o bada ýaşadan töweregiň haýyşy ýumuşa madali iş bolýar. O ne ýumuş? Goşup berdiýändiler. Goşup berdiýerlermi? Olaňda dagyry. Başga haýyş ýumuşlar köp bolýar. Meselen mine arada ileri tarapymyzdaky galmagarçy goňşymyzy kalgodyň ýörünjesinden owurlap otyrka içýän sakypdyr. Ikindiler ýanyma gelip, "Atam sen partlap okap bilýärmisin? Şunam gaýrat etdi oku. Ýogsa melim ardurja içecek" diýip köp ýaly ýelini görkezip gaşymda ýüzüni bir çümmüge edip otur. "Ýok" diýseme, kıyamet goňşym gatyrjak. Okazam ata tebip adyna girini gorkýan. Ýene her näçe molda goňşymdan kalgoz zadından ömürlü zat owurlamajagyny söz alyp, içýän sakan ýerinden tutdum-da, ýeşdirme okan boldum. Bismillahirrahmanirrahim. Howul içýän ikirri boyuny bükür. Bili bükür, agdy çökür, göz sokur, teni takar. Meni sakman teni sakanna şükür. Ýene şükür, aýyrlar bi etme pikir. Süf, hayır taf tayır, hayır. Tüf. Şeýdip üskele okudumda, mallaryma seredip gelýänçem ýerini şerebeli soğuk oturmagyna maslahat berdim. Gelem soň goňşym taňyr kyn, şaýyrjan. Elimiň agysyny laýdyň diýip hoş bolup gitdi. Ata köpegiň içýäni gerçip okujyna şuş gelip gülýän Tarhanow. "Atam, ýene ýekede tapar gaýtalasana" diýip şahyry dogany gaýtaradyp depterini bellep aldy. Kämahal Nurumrat maňa haýwanyň guşgumurlaryň dilini terjime etdirim gathelege diýerler. Be, o näme terjime? Terjimede. Guşuň jürküllep näme diýäni men adamlara düşündirmermişim. Onuň goňşulamy, goşgulam masan ýadaýyn. Atam ýer bakaly. Bir mahal obamyzda aman dynzynar diýip biri işledi. Kim injener diýsene? Ýok, kut dynzynar. Wezipeti injenerim bolsa bütün ketep oňa ýaltary üçin ýatar dynzynar manysyna aman dynzynar diýerdi. Sebäp birden işe aýlanymy edip, ondan uzak günläp ýatmak oň bar başarýan pişetdi. Bir tapar ýadaýry ýekişin güýjen wagty, ol tuğdun kölegötünde hor çekip yatırka üstünün vardım. Yatırmak edilmay. Yatıryan görsün, sizi görmeliyip, amandın zınar seyirlip yatışına uludun müyünsiz parladı.
Ne yapıyı yeseydin? Yiyanız da. Hasan. Mudama. Yarım saat, bir saat sağgılar güýmep, surat gökeden olýanızda pul barını kiysa alıp yatyrsınız. Onun töhmet. Amandan dynzynar. Sen muňa hiç kim hädimi? Ey, sizem ýup baryn oklurdy. Bir ýu meselem sen boluşuňy ýalgaryan şaýady men durun yerimden taparyn. Emma sen tapmarsyň diýdim. Han şaýadyň diýip aman dynzynar dikerip töwrüne gorka garanjaklady. Men dikde pämede pelpellap ýetişmediňden haýryan torgoý görkezdim. Ene şaýadym. Ola molla torgoý. Bolsa sen ýalgarýady. Şol şu wagt saňazy görünýär. Yalan nelsin? Dil maşlaýynmy? Aman dynzynar gen galp ýüzüne alarly. Näzip dil maşlajak? Diýen atlaryny söýüp urup berjek. Urup ber ýeşderi. Men ondan torgoýuň her jürküllüsine bir söýüp goşup dil maşlap başladym. Zürk. Meşirik. Sayırlı şiil, görmendir pil. Zürk, aman, yaman. İnzinar del, diyenzinar ol. Zürk. Ynga otyr, pulvarny alıp ýatyr. Zürk. Sebäp. Özü yaltyrak, şoň üçin amanyň dili kelterek. Zürk. Aman gork. Zibirinmem bollum. Ýazgyrmam tamam kıldım. Zürk. Belle berk. Sayırlı çiil, amanalar eline pil. Zürk. Zür, aman tur. Tarhan ottur sar gurbanyňyzyň şyg edip aýry dilmen ýeşdirilýän gürkülerde torgoýuň zürküllerine bir täkin goşulýardy. Öz goruşly ehem owad emir getirýärdi. Teyeni aty köpegiň ersetini dilini şeýnäbirek. Füýköşrak aýdyşyny torgoý tedine hasy meňdiýärdi. Atam, munyň ajaýyp feleton ahyry. Eglin men tokmagy bermek gerek ahyry diýip, Tarhanow kenidem dammydyr bolup gülüp oturuşyny üzlen taplamak bildi. Galamdaşlar şeýdip ary ýazyp oturuşlaryna öňlerine saýdyna haryn gelenden duýmadylar. Uruşturdy. Faşist atly dogduk gittikçe körep, gelli üstümde topunu süýrep, toprak adam gany bilen boýurly, asuda günlerimi ýene bozuldy. Ataköpek peýik watançylyk uruşynyň başlananyny öýünleşdi. Goşluklar owa şura jigidi uruşturanyny baradaky habary beýler perdip gitdi. Soň bolda ataköpekleri ýürüte gerip, beýrun uruşa meýletin gidýänlerden boljak mitingde çykyş etmelerini aýtdy. Habarçy jigidin köçede adamlar uruşturdy, Germaniýa üstümde sözdi. Enne hemme dady front. Ýeňiş üçin hyzmat etdirmeli, uly bilen gyýgyryp geçip gitmegi. Oban keşbini badybat tutdy. Bütün millet öýlerinden döwran basyp çykdy. Oba birden katwyl wasyny çykaryp, sal geýme giren ýaly boldy. Baglar bakçalar şu demde türleşip, başyny egen ýaly, yapraklarynyň ýapýanky açyk ýaşyl reňkiniň üstünden kül urlany ýaly boldy. Adamlar hamala sakça unnuldan deherdenen ýaly näme edip näme uýandyrnan bir bada bilmediler. Bilip ýetişmediler. Uruşturdy habary. Bir-birine onu uşak öýkeli käbir goňşuramlaryň uğur bir ýaraşdyrdy. Äbede jüjetdi. Ähli kişiýiniň diline uruşun kim tarapyndan, näme näme sebäpden başlanyny hakdaky habar boldy. 100 ýaşyň agyrky ony ýarpyla beren guzu. Köpek mergen. Soňky ýyllarda uloklar ýaramaz eşitdi. Jahanna görülmedik kıyamatyň gopanyny aňypdyr. Ol uruşun turan güni oğlunyň gapsyndan çybyşyllap ätlep habarlatdy. Uruşun başlanany çyn boldy menne. Hawa çyn kaka. Çuk yaramaz bolupdyr. Yaramaz ýer kıyamat gopdy. Hawa kıyamat diýseňem bolýar. Şoňa kim diýerler? Germaniýa. Kim? Germaniýa diýip goza ganimet eşitýän goňy çörtdi. Germaniýa. Ha, Germanmy? Hawa şundan sözüpdir. German. Şaqadym German rowbet wagt. Şol ýurt baryny basy baryp innem biziň üstüme sözüpdir.
Goza başyny ýugra ýakanny döşün tutuş ýapyp durun takgaly başly barat ýyksap gitdi. He ýeşik aýdan girmän. Net kada girmän nikany. 24-nji ýylyny ilkinji meýli tirinden uradyrşyna Ataköpek zordan ýetişdi. Ol ýerýaka köýnüň üstünden guşogyny çekişdirip märekäň bir çetine aýak çekdi. Ataköpek bäri geçdi. Magarif wekil onu göründen ýerini buralady. Bäri geç. Garaşyp oturýarsan. Ataköpek şagyryň ýere baryp öňünde sil kimin tolkunýan mähellesiň ýetin etdi. Dürli ýaşdaky, dürli keşipdäki adamlar, eğer kişiler, kimisi orta ýaşda, kimisi ýetginje, kimisi bolsa ýaňy jahil çykan, murtu tagap uğrananlar. Olar ar üçin aýallaryny ýerler. Watany gara bir adam gowramagy ýynatdyrlar. Bular türkmen oglarynyň menden ýetleri, gülýar ogullary, söýenmeli ýerleri, naýbaşy kişileri, laçyn perdentleri. Laçyn ogullary gargynyň garşyna tögeşe ogulugya. Meýletin gidýär. Gargynyň gara perlin mert garpyjykda güýç kuwatyny, ar namatyny, gaýdoslugyny görkezmäge bolugya. Birdenem ilkinji grupda duran Sapaý ýigidi görüp Ataköpekň ýüregi jyg edip atyglap gitdi. Onu birden inisi öwüdi, birde çara meňdedip pagyş para boldy. Allah janyny beri sarymdaşlyk görürüşýär. Beýle meňdeşlik, kywaplyk boluruşýar. Bir ýigidiň boýu syrata gatda gaşlary, başyny tutuşan ýetgüjük, öwüz bile sarjanyny. Asal bir sarymdaşlyk mukaweri Allah janyny. Ataköpek öz hyallary agyr basga düşürdi. Derle uğradı. Onyan sada Magarif wekiliniň sesi, onu hopuk turup baryan oýlaryny sogup aldy. Adamlar, size ak ýol arzu etmek üçin kese ýagymyzdaky mekdebiň görellerim boldumy? Sowet ýazgylar Soýudynyň agdaty şahyr Ataköpek oğluny söz berýär. Köpek söýsizden. Ataköpek Magarif wekiline tarap gözüni aýlandy. Ol ýumrugyny nup berkul. Meýletinler gülüşdir. Goňlaryna açdyan tereze ellerini keremen edip goýberdi. Şahyryň gözü ýene inlerine sarymda şiýde düşüp alzyrady, ejirledi. Özüni tutmagyň ebetini agtardy. Ol häzir alzyranglygyny däl, mertligini mehelle ardygyny görkezmeli. Gepiň ýetgidi şahyr bolmaly. Şahyrlar burada hiç mahal tolgundurmaly. Ol okçamyň maşalşdy. Aşa tolgunyny, gülmesiz ýerde gülküz tutanny şahyr adatça gaharlyra, hyrtyra keşipli adamlar gözlerdi. Şonuň güýdüne üns bererdi. Ol häzirem arkaýynlyk parahatlyk almak üçin märekeden şeýlere keşipli adamlar gözlerdi. Gapdaly ilerik gaýrak siňin tertalyp ahyrda tapdy. Edil ileri alkymynda duran gyrşy umurtly, mawumtul gözli burunluk ýigidiň ýüz gözlerinden garpyrap durdy. Ataköpekň adyny eşiten mereke tolgunsa da gülse de bol sarsmady. Hamala hiç tat eşitmeýän ýaly, görmeýän ýaly, dünýäde hiç tat bolup geçmeýän ýaly, gyýkmagrak süýje gözlerini şahyr perwaze dikip, gabaklaryny hayal ýumlaşdy. Allah zanlarym kime näme meň diýär gitdi. Gaýta ularky alzyranglaryň üstüne alzyranglyk alan Ataköpek gassa pikir urdy. Gaplany meň diýärmi? Şiire ýol bolsa. Ýol bolsa meň diýär tüý şoňa. Dogry, şeýle ýogul garaýşdy adamyň meýletinle istle güllerine hayran galýasyn. Eýsem de bolsa. Yok, antan barada, watandaşlaryň barada beýle pikir etme Ataköpek. Ýalňyşmy? Ýalňyşlygy ýol berme. Bu şeýle garaýşly göräýmäge bir waýta gyňyrak hyýatly adamlaryň ýüregi gaýta ýuka bolýar. Hop bol watan bolýar. Ondan watan bedelde orta düşenni. Gaýdy ýol bar, gaýdy şeýir, gaýdy gaplan öýde bozup oturur. Şunçy merekäň gaýdy biri şu mahal özüni ýol borsun şeýirden pes görür. El çarpışmalary Ataköpek badabat özüne getirdi. Hem apaňzat yksamlandyrdy. Ot ýalynyň işine gidýän watandaşlaryny şatlandyrmak, gaý gefiretlerini ýeňletmek üçin şakylyk eşdelbäri, kalbyna aýran pikirlerini özünden nämäniň nähilköň işlenýärini ýatlap, ol ýugoşardan jyrdy. Gözüni mehelläň aýak uçlaryna aýlady. Şo wagt Magarif wekili şahyr öýmülep päskel berýän ursa sumkany bärduda ýetirdi, işaret etdi. Emma Ataköpek oňa ünsen bermedi. Içi 2-3 kitaply gara sumkanyň eline sallap duruşyny söze başlady. Adamlar, men mugallim, şahy okudýan.
Göwnüňde men iň sap ýürek işgärlen biri ýalyryň görün, emma ki ýalta. Men barp ýatan ýalta. Hayaltan ýan nimäge de ýaltanyp, ýallyp oňaýan. Näden işlem ok ýatyp ýan, asal elimi sowuk surasym gelenok. Turwaşdan edeg gahrymanyň keşmine gireni şahyrdan tüýüz kösünýän sözlerini eşiden märeke ary gurdy boldy. Ýöne adamlar diňe mennel. Ýalta ýadarlar guramalarym bar. Ýaltarra gözüm ýalar. Geçirimli edýär has magady. Men şeýlekin ýaltarygym bilse-de magarys bölmemi işle diýenok. Märeke birden ka zarply gulka berenni şahyryň derişmesine düşünmelik magarys gökýäriniň ýüzi bolýar boldy. Köpöküs. Saňa işleýişiň aýtdym zok. Meýletin şeýlere arzu et, gadalayt, gülüşdir diýär. Menem şeýit turuna ýerleşik ýaly diýär. Teret bulan pakardysyna. Ondan men bulary frontda men ýaly ýalty bolmagam diýjek bolýan. Magarys gökýäri oňoýsy ýagdaýa düşdi-de, bolýar aýdy bersene diýen terzi ýerini silkip goýberdi. Ýerleşdiler. İşlemeýänligimi men duran ýerimde suwut edip biljek. Näden bolşumy boýnumy almasam? Şahyr muallymyň ýene öýdüň kötöklemek gurruna duranmagy. Agar meheller magarys şiň üstünden güldürmegi, wekiriň mutalasyny gaýtadan tutturmagy. Ol oturan ýerinden dikelide şahyryň sözüni kesdi. Muallym köpek, şo gurrun behetmesen, sana dek şu ýerde. Şunça mehelläň gözüniň ardyna wygar bermäge mejbur bolaryn. Ata köpek sözüne diýeni berip gülümsiredi de ýerine akkarasyň kozuny bäri çetde oturan geçir diýip uzatdy. Dowam etdi. Biz ýalta, men ýalta diýip ýany-ýanymy sebäbi. Men oglunlary 4 ýyllap elip öwretdim. Muallymlyga başlaýan ýylim şulary ýarym ýylla öwretmelip elime 29 harp berdiler. Men hem harplara oglunlary ýarym ýyl näme? 2 aýda suwar etdim. Ondan magarys bölümine beren harplaryňy öwretdim. Boş ýatyr. Bolsa ýene iýbeň diýip mundan dogry ol meşhur hat ýazdym. Emma jogaby henelem gelenok. Ana biriň işleýişimiz. Ata köpegiň sözü keşfini çeken muallymyň manysyny diňe ştaýdy düşünen märeke ýangadan pakyrda berdi. Meýletinçilen kimdi arkan ýüzüni gaýjyp, kimdi bir-birine söz atyşyp, kimdi bolda teret gurruny ýerden çykart diýip güldü. Magarys gökýäri bolsa muallymyň ýömeğine güljeginem gülmejeginem bilmän eline beren suwkan somlap sorady. Köpek munyň näme? Elle girmeni. Wah edip märeke gülküden töwere dendele doldurdy. O nähil degirmenip magarys gökýäri gözlerini petretdi. Suwumga diýilmeýän muňa. Bilýän olsaň näme soraýaňa? Muny näme şol maňa uzatdyň diýip soradyň şo. O saňa da diýen. Sygar etseň saryň şoňa. Şahyryň ýene gülküri söz ýerine garaşýan mehelläň sesine suw depilen ýaly boldy. Bir-iki ýerden pakyrdaýan teşdirdi. Köpek, düzet gepiňi. Näme salmalmyşym men muňa? Bir mahal haýşeden elip biýmedi, almany gelmänime belli. Onu näme saraýan muňa? Suwumkaňy näme üçin bäri uzatdyň? Berjekden dadyň almak üçin. Näme berjek diýdim. Wyga bir diýdiňmi, näme diýdiňmi? Ha edip märeken gülküde ulu güýç bilen ýarlyp, magar fikiriniň öýden bilgilen duýman galdy. Şahyryň şortogynyň diňe ata köpegiň ýa-da magar bölümde däli. Eýlem hemme kişi tutuşdurmuşy, döwre, iş akymyna degişliligine diňe şu mahal düşünip bol başyny ýekap goýberdi. Hällen parahat diňläp oturulmaly kelim ahyry. Ýömeğiniň eýdini ýerden akmyk diýen söz ýatlaýmaly kelim ahyr diýen terzi gülüp umumy gülkä osurly. Şahyryň agajek göwresine ýylgyryş beren ýüzüni düýbünden başga garaýyş bilen minnetdarlyk bilen ýetdi. Ata köpek gülküdir el sarpışmalar kiparlan soň çete ýöneldi. Emma meýletin şerine haýyş edip el sarpyşyp gugullyny güýjetdiler. Onu ýansa da ata köpegiň inilerini meňizden ýigidi ýerine galgatdy. Aha, Şahyr aga, han ol, piller göýe tarap uçta gerekdiriňem eşdel ahyry. Gitler hakdamışa, şowaşkyň. Şahyr ýerine duranyp ýene ýöňküji ayak eýerleriniň üstüne bardy. Inilerini meňdeşdigide gözleriniň gytygyny aýlady. Nätansyň dogurdunun şahyryny etse bir almaň iki bölegi ýaly meňdeşdigini görüp bogazda boldy. Urdan ýolundy. Iki adama beýle meňdeş keşip bermegi teýegetiniň ne oýunyka. Allah janlar. Oň sesiniň hem başyny dik tutuşynyň hem ellerini aýlap araşynyň hem şarjanyň bolşuna kwatdygyny diýsen. Ata dıkınaran bogodunyň erkini birden alaýmagynyň ähtiýaç edip nazaryny başga tarafa sowmak ýardymmy. Karşı ýugdum. İçki harakatlaryny duýmaýşyny, inisiniň duýmaýşyny, sızmaýşyny hem begenli hem gaýyrly. Şary
Ağasynyň bu torgulmalaryny duýsa kim bolmazdy. Göwünü biterdi. Fronta göwün huşy derdi. Aty köpek kalbyny basmarlap barýan torgulmadan aýnalmak üçin ýene öň usulnulandy. Göňer keşipliginiň ýüzüne gözlerine gördi. Hayranlyk garly. Elge puz, beýle de sarsma adam bolsa eken. Habar bolşy. Mağumtul oğudan gözlerini kırp manşo seyredipdi. Şahir gardasy kıyarlaryny ýene dor bilen güýç bir aýnaldy. Gözündür tabi. Süňüne kim dylmaz hyzy gaýdyp geldi. Gürrüň aýdasy, goşokasy, Fransızlar şartlandyr geldi. Men bu aşgyny ýöňül, gitler burugoýly gedip taşlan sularını ýatypdym. Görün bolsaňyz tokmak suratym bile çıkartdy. Düýä gana çykyp asmana uçdy. Piller göwe hyýal etse gerekdir. Paştyl keyik bolup dağlara çyksa, gulanlar ýugurdynar göçde gerekdir. Tilki mekirligin düýbünden goýsa, goýun hem möjüge ynanyr ise, eşek selle orap meledon geyse, eddil aýly molla bolsa gerekdir. Wahay, mereke gülüşdi. Bizim obamyzda Aqtahit molla diýen biri bar. Mollan ýok ýeri barmay, bay gelişere. Bir gelin bir gyýda hak aşyk boldy. Galyş dogry bolup ok gyýyşyk bolsa, böreler pillerden has çyýyşyk bolsa, bitler namyt edip ölse gerekdir. Pıştırlar tuğutlara çykyp başlasa, suwulgan tam saryp haýdap işlese, geçi adam depip goýun diýişlese, gassaplar zaýtaryp gaçsa gerekdir. Şahir şüreketenne meýerkanyň orta grupinden biri demine sygman çygylyp pınkyryp goýberdi. Şolan meýerkanyň zordan saklap duran gülküsiniň bögeden öýsdi. Şeýle pınkyran meýletinçi köpsüriň gülküsine şahirli deň şärik boldy. Şägeler un bolsa, kerek nan bolsa, çöp söýler et bolsa, barha kän bolsa, 100 ýyl uzun ömrü 100 ýyl iň bolsa, adamlar ýapbaşyk bolsa gerekdir. Fatma totam ýalymy? Yok, şahar ban ýary. Iýermeli fronta solaram, waq, hyýrtmak salaňda. Ha, diläliň ho, front tabiatlar. Diňläliň hani. Urkosu kekrese, erkek boğatlasa, Lilliput ceyhunun durmany etlese, ýagyş ýagyp, dagy daşy otlasa, gitler suzakyny alsa gerekdir. Belan, sapynalar. Kimin nähmalýany inşallah belli bolar. Gitlerdäl peyladan tilkol. Hiyinne bakı yürüyor. Atı köpek aydar, şeyle olaysa, oyunun aydının sana gelaysa, ilim, şu geleceği bilýär diýäýse, bar onun taňmaňa selle gerekdir. Goşgynyň ahyrky bendi gülküy el sarpışmalyk toşdy. Çoğun kiparlandy. Atı köpek üçin duýdansyz ýagdaýda mağumtul gözligide söz berdiler. Meýletinçi ýöňe çykyp, özlerine arzular eden, anam millerini adamları, Galaytada şeýre dartgyny ahwalatyň bodagotyny, göwünlerini götüren şahira, ýollaşlaryň adyny minnetdarlyk bildirdi. Ýanky gülküleriň, ýömeklaryň, şagalagyň frontda ganymlara garşy oknaýdy, ot boljakdygyny, şolaryň berip beýik ýeňşe ýuruljakdygyny ýörüten atady. Ýeňşe galanmakda bu duşuň ullokan goltu boljagyny aýtdy. Şahir özüniň gaharjaň döýden ýigidiniň mylaýym ýumşak hyýatda ekendigine ýene haýranlyk galyp, esli salymlap doňup durdy. Atı köpegini gözlerini ayırman inesine seyredýärdi. Onuň şahary ýa-da öwüz däýerligine inanmajak bolýardy. Waq o ýigit inelerinden bir borandygyna gep başgasy bolardy ahyry. Hatda şahary bilen şahara meňde şigit ikiri bir ýerde durandygyny. Atı köpegiň joşgyny görüňi arzuwlary has başgasy bolardy. Şahir çykyşyny tamamlap olaryň ýanyna barardy-da. Netigatlar bererdi. Ýoşda mert bolmagy, batyr bolmagy, älerçe işleri bitirmegi tapşyrardy. Degişmeler aýdardy. Iň soňunda da ýalňyşan bolardy. Indisine aýtmaly netigatlary bilgeçdiň salymda aýdardy. Näme tanyş ýigidi intihat aplap, indisine näme tanyş galaplan bolardy. Baý-baýo, görne ähilkedirlik bolardy. Uruşyň ilkinji günlerinden başlap Atı köpek galamny kagyny hemişe häzir saklady. Tokmak Sowet edebiýat jurnallaryny, Sowet Türkmenistan gazetiniň gaýpalaryny, onuň gitlerçilerin ähtiýaryn baswalçylykly tiýadatyny düýp teýkar bilen paş edýän goşgulary ýerligine tapgyr çykdy. Ýeti degişmeleri, şorta sözleri dilden dile geçip, şegoş akoplarına barıp ýetdi. Bir gün ata mektepden gyssagyl gelip, uğra bir ejesiniň ýanyna bardy. 80 ýaşy arka atan, hemişe öz içki oýlaryny,
Ýatdymlaryna gümra any täjeje nemlenip duran gözlerindäki goýrasy ýaşlara erjel hüjüm edýän 2-3 tiňe koýup oturşyny oğluny gülüp garşylady. Gel oğlum geç, otur. Sowuk görmesen bir käde çay bereýin. Sen bersen sowugum bolsa işegeje. Özüni bileli, ejesiniň apalap ulunýan abat emma ähli ýeriniň şyrgygy çykan toýnukly käderinden çay owurtlap oturşyny ata gurrüňe frontdan başlady. Eze agtyklan guruş bilen tanyş edýärmi ýa? Ey hoja ulum käte oduk guduk aýdana bolýar. Näme yaramazlaşypmy ýagdaýlar? Yok, ýagdaý olaňky yaramazlaşýa bolýany, goşuna kömek köp gerekdi. Ýogsam näme? Peýärwanlarym beýkumy ýetmese iňjigime saňylýa diýermişe. Goşuna kömek bermeli, araky doluklanmadan ma uğradan soň. Baýba. Olar ýa front süren aýagyny toýup görünür. Ey ýok, men doluklanma ýen terin tekleri aňsat tozmaz. Olaň 300 sak hakit düýüňinden. Tozmada tozun näler görinni, fronto şaýdep ýygnalýar. Şaýdep, şu aýallaň şaýdepimi? Bago şonu. Häli bilen mektepde gazarly kümüşli şaýdepden 16 kilo ýygnadyk. Ata ejesiniň sowal berene garaşdy. Ol şaýdepin frontda näme gerekdigini sorar etdi. Şoňa jogap taýýardy. Emma any täze soramady. Ol bir salam böwrüni dinläp oturdy da ýogra başlandy. Şaýdepim başaryp bulansaň pulla. Pulluna pul gören eje şaýdep tarihim diýip ata goşdy. Onda da gaty tarih. Ýöne näçekde gerekkä bermelice. Watan soruya. Berda düşünler, gerek deregi ýykardy. Ana täze oğlunyň herlin musmuslap oturmagynyň sebäbini edilişmagy düşündi. Wazirlap ýüregine düşýän sinetleri gözleriň töwereginden ýerine galgadyp gowdy da oğlunyň ýüzüne köp manyly seretdi. Soňra ýetini çykarman ýerinden turdy da gat böwürdün gerilgip ýüzüni saň todan tutan torbadan epesli urlukdaky maum tul düğünçe çykardy. Ata düğünçegiň şaýdepdigini bady bat aňdy. Matanyň içinde eşdiren goşokly şaňgyrdy, şonu habar berdi. Zordan ine şaýdep. Ene utanjaň az gepli gelin ýylanmadan ýürek seslerini toy bayramlarda ýigitlere ýeterlik gül ýetirýän ajaýyp şaýdepdiler. Anha äpet ýegme. Anha teatin şelpeli gül ýaky. Elge pus ustahanadan ýaňyskan ýarly gurdaşyny. Sap altynan ulmagy şemeli. Ana goşa biledik. Hanha dümüler dungurjy şokulup duran goşa bazbent. Olaram kümüş appasylar. Ýogsa da hey tarih kim barmy şaýdyp bilen. Gelin ýyllaryň ömür ýoluна ähli toýlary, şagalanlary ýadyňdan çykmady ýal bedeýän bolar. Eýlemdiňe gelin ýyllarmy? Dümürleriň dungurdy, appasylaryň şyňgyrdy, ýigitlerine hilim mewç hetleri ýetirýär. Olary akylyndan nenesi duýdurman aýyrýar. Täze gelene hamrak zalwatlar, şol dungurdylar, şyňgyrdylar arkaly daş çykan gelinleriniň ýadymlaryny oturun ýerlerinden ýagnyşman teljerýärler. Ana täze birdenem appasylaryň bir bölügini ýerine aldy. Olar aýatynyň aýatyna akıtdy. Ýa-ni oğlum näme diýdiňe? Tarih diýdiňmi? Hawa şaýdepem tarih diýdim. Tarih diýseňem, diýeniňem ömür diýen ýarly atmy? Aý hawa, adamyň ömür ýoly gören çaşenmeleri kasma birdat. Onu tarihiňem baryp ýatany bular bolýarda. Şappaslar oğlum, mamyň paşydan galan appaslardyr. Gelin kä dakynypdyr şulary. Mamyňdan men alyp dakynnym. Ana täze diýişdi, eňegini gemerdip gülümsirdi. Men kakaňlara şu appaslary dakynyp gelipdim. Ondan maýta janam durmuşa çykanna şular dakynny. Getirme, gerekdälisemem ýene getirip gitdi görgüli. Ana täze sözüne bir diýeni berdi, şaýdepler ataň öňüne tüýşürdi. Ine oğlum ýygnalýan bolsa, äkide şulary. Ejesiniň äkide diýip basyk seslenmegi ataň nesine agyrtdy. Şonça ýatlamadan şaýady bolan şaýdepleriň elinden geçýäne gynanýanlar, beýleýän öýtdi. Eje bulardan iň gowurýanyň haýsy? Şowalyň berilýän ýöňden bilen ýaly. Ejesiniň eline uğry bir bazbentler tutmagyny atagen galdy. Gowurýanym şular oğlum. Oňam sebäbi bar. Sen oğlum
5 ýaşyňa deňiş dil çykarmadym. Ata şüýerde. Hey, menem dil çykarmanmy? Dilsiz oňup bilermi? 5 ýyl eken. 5 güne moňman nenterdi, gülüp goýberdi. Gülme oglum sinem. 4,5 ýyllap dagy dilsiz agysyz gelen soň, sen lalyňy ählimiz boýnuma sallyp. Şonda men saňa ırym edip, şu bazy bentleri dakypdym. Şulary düňürdedim, balygy bahanalaryny bolup gepläp başladym. Şoň üçin şulary gowurýan. Ejesiniň balygy agdamagy atany sindirip gitdi. Ejesi bazy bentleri onanýa, emma ata dil beren, atany gepden tiňi baryk suwbide wahyry. Kut şolar atany dil açtyrdy ahyry. Diňe diller olar ata belki başga zatlaryň birindir. Ata bilýän duýýan näler bolary? Ähtimal juda ähtimal. Ýöne ejesinden atanyň garaşan çykmady. Ol ejesine ýygmäniň ýa-da gül ýakanyň adyny tuturjakdy. Hiç bolmanyna. O görýän şaýdepim appatyra diýdirjekdi. Emma garry oslowy tarapdan gutdy. Moňa ataň kalyp haýş para boldy. Esnä hallap ardyňjyrap ýuwduny oturdy. Eje, biledikleň ýa ýygmäň alyp galaýar ýadygar bar. Ýok oglum. Bazy bentlerden başgasyna arkaýyn tapşyr. Oşuna gerekkä zadalyp almak günä bolar. Watanyňdan ýurdundan ulum ýadygar bolarmy? Ýurdu ştapar aman taklasalar ýadygar ana şo bolar. Bazy bentler näçe bolny? Menen ne dil açdym agipli ýa-na. Şoň üçin alyp galýanna şolary. Dil açanyň üçin. Bular gijragan bolsa saňa görýämiň nähili ýiti dil berdiler. Ata köpege gülümsirep radylaşmakdan başgalasy galmady. Şoňuň alşamsy ata ýöňüne oku esbaplardyr gaýry kagazlaryny rejelişdirip oturýarka. İçerik subsullap goza köpek mergen girdi. Ýöňüne amatly ýerpeýlep, botoganyň agzyna asaryn duran soň postunyna duranyp ojaň başyny çökdi. Tapşyryp geldiňmi şaýdepleri? Tapşyryp geldim kaka. Eýem bu uşladym ejem. Bu uşlaman ejeň aýry däl ahyr entek menden. Yer onsoň dünýede näme gep bolurňa? Ay kaka uruşdun, ýürüm bitimden başga näme boldy diýeň? O tüki kim diýdiler şolaň paçasyna eteňet. Gitler diýe. Kim? Kit. Şöyle hem balygyň adymy. Balyk näme işledin kitdäl? Gitler. Bar gidekenne, tapawdy näme eteňet üçin. Ata uludan demin alyp gelberdi. Kaka bejerýäsiň o? Näme bejerýäsiň? Gitler. Menem şey diýän, hemmesiniň däli ýeke birini gadyny tutsak bolsaň eýdem, gitdi bolmazmy? Ay hawa da bolýar. Git diýseňem, gitler diýseňem bolýar. Ýöne adyny faşist diýseňem kabul edýärmiş. Kabul eder. Ya şöyle ýamanyň ady köp bolarmy? Köp bolsa yaramadyňam yaramazlar şol. Daýaglyk üçin gitler diýdilermi käteňedi? Daýag adal, orta boýly, jyk burun murtly adam. Şeýlemi? Net kadada iýdel sapatama ýok eken göli. Diýen oba sura berdim. Kur'an türünün saniýem. Onçu da wartdyr. Näçe? Onçu diýen. 13. Bir müçeden gowrak. Kese ýalmazdanmy? Hawa diňe şu obadan. Açlykdan ürünleri hasap etmänmizde şonçu. Herisinden iki oğul. İki gıydemeli ürünne 50 gowrak hozurlup golýar. Goza şey deyip bir telemdim onsoň, ýene sowal berdi. Onsoň, kit eteňe näle şaýyn gomza oturmy? Ýok, inna ýygymdy ýa. Meskeň eteňine tumşugyna gakyp, uglap ýydaga şaýal etdi bizimkiler. Tügelemi. Tamamy da uludur goşunymyzdan, diýip goza. Elini sönüşen közleri soýup, aýalaryň üşän duluklaryny, tüýleri ütürüp ýylsır atan eňegine degirdi. Ata köpek şutaýda soňky ipekli wagtyň dowamyny, kakasyň ýüzüne ilkinji gezek siňe syn etdi. Maňlygyna, gaşlaryna, gözlerini owalaryna, burnuny, agzynyň töwereklerini ýeke syn etdi. Oza garrapdyr. Katı garrapdyr. Onuň bir ýaşaryp duran gözleri sal başy nejeme külpetleri gördi. Garrapdyr gozy.
Ömür garrapdyr. Sarsı gaşlary suwa. Köpek mergen ertekelerdäk perişleri ýadyna salýar. Gaýgaly hereketleri, howlukman gepleşi, ýawzymak ýakymly tedikut perişlerin kasalim edýär. Şahir şu taýda ýylgyrdy. Men hem şün kakamy perişte meňde diýene diýdi. Hem şün perişte kakam meňde bilimiz. Belki perişteler goza meňde dowur bolar. Ähli ansynyň başy Umar Hayyam diýmişdiň adam insan köpek mergen kysmyny ahyry. Ondan o äteňe näledin? Beýle kady kim diýdiň ha? Faşist diýe, faşist. Faşist. Faş bolan ýaýran ýysymy ýagyndan çykarmy? Şey diýdiňimkä olaň ady öz dilinde. Ola öýler bir-birine ey faşist diýip görmüşdi. Faşist häzir nirrak baryp durdy ýa leppeyem diýip görmü üstalyny. Owlukdan kaka. Olar götüýünle gaçdydy. Entek leppey diýen ok. Onda näme diýe? Hasan leppey diýdirjekmiş bilinkiler. Basym. Näme basyp? Hasan basyp. Basyp diýenmok, basym diýen. Giýitlerin eddil şuňlar näme diýen aýdyp bereýin. Ana aýdymmy? Ata 95 ýaşly atasynyň bolşuny. Suwallaryna näler çylgyrdy. Soň orta defterleriniň birini açdy. Göz gezdirdi. Eýdinden onu yaptı da her sözünü alzyran, kere buzun itiren adamynyň ähegini berip okudy. Hay, gaşyň sülsadym. Halim harap bay boyo, oňurmuduk ödümüz. Başy sarap bay boyo, allygyndan ýeňi ber. Berlin tarap bay boyo, satanyň ýerjek gol. Gaty ýörap bay boyo, sar tarapdan bolşewik gelýär dörep bay boyo. Oğulun sesini, keşfini, maskarabazlar kısmı ütüdüp, gözlerini petredip, çal-çalttan aýdýan sözlerine goza, ki, pesay güllü. Ulağını şördip, yekle sözünem ıptırmalığı salıştı. Ata aydar hak ediyaz, beyli barha bek ediyaz, teynikanı hek ediyaz, tohumunu tüködiyaz, biler bolsaň bilinni, öler bolsaň ölünni, tıptırmars, dıkars, gabra tarap bay-bayo. Ata köpek soňky bendini hasam basymly, hasam hetçikläp, soňşurup oturandan goza bütün gowrusy bilen kikkelläp güllüdi, baka berdi. Bol haýypdyr şu ýa. Bejeripsiň, paş ýyslary ýöne. Gozaň ýöne diýdim, atagyň galdyrdy. Näme kaka ýöne, aýdy ber. Soňky sözlere ata aýdýar diýip, öz aýdýaryň düşünükli göli ýöňküleri giýitler. Paş ýyt aýdýar. Türkmen şebilýäm kawul eteňet. Ata uludan güllü. Sağda goza kişe yaraýjak sowap tapmagyny. Bilmese bildirerler türkmençäni. Iýberdi bir topar goz çigitleri. Onna bolýar. Onna gazalyň jepine düşüpdir. Goza başga hiç tat diýmedi. Ata kakasyndan şundan artyk şundan uly baka dogry garaşmandy. Garaşda da almajagyny düşündi. Goza hiç magal hiç kime Allah Teala şagalaryna mahabatly sözi. Bakany bolan paýlamady. Onuň ýehli zady Allah Teala sözi ýuwusy ingen hataplady. Köpek mergen asaryndan turmak boldy. Şahir. Kaka, otur entek. Diňleseň ýene okuzuk diýip mürahat etdi. Emma goza oturmady. Mesesini sürpäp, hak soklap kapydan çykmagy ebete güýç geldi. Soraýyn oglum. Gazalyňy şu bela beter sowulansoň, näçe kosaň diňdärin. Goza mergen söz berdi. Bir diň taýfy jeňiň bolşewikler watany. Gazal SSR üçin ömür wagt unutulmazak ýeňsi tamamlanany görüp bilmedi. Ol 43-nji ýylyň güýdünde 4 ýyl hem 100 ýaşap aradan çykdy. Şahir şondan ýyl ýarym geçip geçmänke ejehden galdy. Anny täzece 84 ýaşap ýagty jahandan bar koşlaşdy. 60 ýaşymda atam öldü. Şonda da entedim nakylyna görä. Sehel wagtyň içinde ýetim galyp oturuvermegi 2 ýyl hem 50 ýaşly ata köpegi agyr täsir etdi. Eze kakasyna ýyzyna ýere duglan soň
Ol eski mahallap özüni hugursyz, maslahatçysy ýaldydy. Köne adalar ýüregini gaýtadan dönüp, Şahyr ýene eski mahallap algamsyz goýdy. Uruşun ýeňişi tamamlanmagynyň aýdy süre Şahyra 6 ogul, 3 gyýdy ýagty dünýä ýyndirip beren, 20 ýyllap hugurdaşygym maslahatçysy bolan ýatsykdaşy Altyn Jemal, 10-njy şagatyny sowgat berende aradan çykdy. Şahyrdyň oğlu şaýarlaryň biri oğluna bat bile durmuş kurdu. Emma atı köpegi onun bilen uzak ýaşaşmak mesele etmedi. 3-nji aýaly Akşemalla Şahyr bilen bary ýogy 5 ýyl döwran turup 2 sagat bolan soň dünýäden başgalady. Şahyr tebigatyň özüni soňsuz, erginsiz ýygyrlayan keç oýunyna görä 4-nji gezek öýrenmäge. Dulaýal Aýsultan bilen goş birikdirmäge mejbur boldy. Maşgara ýagdaýlarynyň durmuşyň şeýle agyrlygynyň täsirinde atı köpek Şahyr şahyrlygyna galdy. İşledi, döretdi. Adamlara ruhy ýymit paýlady. Şeýdip külpetlere, gaýy keseretlere, ýürek gezerlerine İstanbulda ulen. Gaýy göz ýaşlardan beýikli ulen Şahyrdyň sanpy düşmanlary däl. Eýsem İsraýylyň özüni haýran galdyrdy. Ony wagtdan toga getirdi. Ýöwünjüň temmidi. Ata köpek almaz garaşaýady. 1000 tonnasyň senki almaşmyşyň. 1948-nji ýylyň ortalaryny Şahyryň üýtüşip perdende göz düşdi. 50 ýaşly Şahyr şo perdenden ýerini alyp esli mahallap götergilep durdy. Oturup göterdi, dik turup göterdi, gelmelep göterdi. Sallarlady, agramna goýuny. 12 perdende dünýä ýynenedi. Ol aşa tolgunmandy. Emma 13-nji tolgunny. Şagalaryna, ýakyn goňşy bolamny, dosýalaryny öýüp buşlady. Ahyl elin mülkedi. Yüzünü tipaplar goýundy. 13-nji perden çeper dörejiligine ýöňkü dönem. Ale böyle iteri berdi. İşletdi, ýazdyrdy, saýratdy. Bu perden Şahyryň ilkinji goşgular kitabydy. Ýürek depteridi. Waşyana düşmandan üstün çykan gadal ýesgerler dogduk öýlerini dolanmagyny heniden dowam etdirýärler. Oburda toy üstüne toy tutulýardy. Uruş derarly soňa süýşürlerini toýlarym şu günler toýlanýardy. Şahyryň keýip kökdi. Ol bir toy tamamlanmanka ikinji toýu, ikinji tamamlanmanka üçünji şagalana şagyrlýardy. Meşhur ýylleşi Girman bagyşdyry şägirdi, eginleşi çar gurbanyny süýlen. Ata köpegi Murgap sülgüsiniň dürli kunjynda hälimişini görmek bolýardy. Şahyr bir ýola ýollaşlary bilen türkmenler toýu şagyrly. Ol Girman bagyşdyry çar gurbanyny süýlen tirkeşip toý ýerine baranna. Ullokan bastyrmanyň aşagyny 35-40 ýaşlaryna agajet, saýagy adam töweregini 10-20 toý üçin ýylap gürberip oturdy. Gürrüňçiniň döşüne medallar ýadygär nişanjyklary başly barat dakylgydy. Olar gürrüňne diýsen galyp, bagyşdyr Şahyrlara salam bermegi unutdy. Ata köpek adatça şeýle halatlar ýetişýärli. Iki ýerini udadyp, gürrüňçiniň ýanyna bardy da edepli salam berdi. Ýaşul salamu aleykum. Gürrüňçi täze giren mehmanlaryň salamyny oğul haralyp öýsep götüren boldy. Ene bu ordyny hökümet maňa şo söýüşde üstün çykanym üçin berdi. Ýüzünde de ýadalgydyr. Jahillerden biriň sözüni berdi. Ýaşuly. Onuň ordenleri edermeni üçin medal. Ha, ordenler, medal. Muny alşymyň öýrenli gazakly taryhy bar. Häzir şu şaýyma urtlap şonu aýdaýyn. Frontçy medalyň taryhyny sözlärden soň nahyr çekildi. Ýene çaý içildi. Soňra toý ýerleriň teklibi boýunça bagyşy dinlemeledildi. Girman bagyşy dutaryny gabyndan çykaryp, ýapylan galaşyk şeňlerini salyp urdy. Ol dutaryny kakmaga başladygy, frontçy da ýaş ýereňlere döşündäki nişandan görkezip gürrüňe başlady. Ol soňa baka gürrüňne şeýle bir galaşdy, gyýgyryp goglap, käte tagelini ýokary galyp, "Urra!" diýip saada ganylga bermedi. Oňa hatda gürrüň üçin aýratyn zat teklip edilmegidi. Ata köpekdir Girman bagyşynyň nadyl alyrmygydy. Ýaşulrak adamlaryň duýdurşlary täsir etmedi. Bagyşy taýyny goýsa, olam gürrüňni goýdy, başlady. Girman bagyşy ahyrda dutaryny gapdaly lapka söýmäge mejbur boldy. Nälas sabr bilen frontçynyň töwbetine gulak asdy. Men gürrüň beräýinmi? Ha, bolýa. Men bu medalimi Belarusiýaň bir obasyny azad etmäge gatnaşam dallym.
43-nji ýylyň tomsuny faşistleň okupirlen obasyny azad etmeliýän buyruk aldyk. Çozduk. Emma nejis nämisden artaýarlyk birinkiden ýokary eken. Razvet kamy şonu bilmändi. Olar duýmanly urkak garşylykly hüjüme geçip odaşyp ýödümidi zarraýdy burady. Şo ýyda şeýle bir gaçmak gaçanlar, şeýle bir gaçmak gaçanlar atyl ýöne. Ululu garymlarda, alaňlarda atym ýasanyp saklanjak golýas görün. Faşistler hiç per berýärler. Şeýle sydyrdyp gelýärler. Bilem näme gaçysymma, kowuşyma bermenem. Kowan wagtymydan bolarda diýip, şo gaçyp oturýar. Şo gaçyşlykda meňene şepdi sanymy okdyp, kelim munnap meydan goýupdyr ýatmar boldum. Fransýyň töwgetinden bolşunyň göwün suw içmän oturan aty köpek, ama kleşdirir ýaryp gepleri. Okdyp şo taýda hägiriniň kemem bolmandy. Eýse sırtyň düşmany obaňda gerjek ekeň. Şahyryň sözüne oturanlar gülüşdiler. Fransy bolsa gepi kim oklanyny bilmän, gyrban magşaýdyň. Arkaýyn bol bagşyjan. Faşistleri biz jele gaýlarda görünýär ýerden näler. Olar inni hiýinlerine goýsak ırza bolarlar. Awa şeýle. Ondan soň gaçyp gelişimizde Ukraina tarap çekilip, gorun bagyp mejbur boldyk. Soň giderin oban her ýerde pesip edip ýygyny almalyp, general Musa ýollaş Yosif Bassaryanyn Stalinden ýürete buyruk boldy. Ýa-da sozdyk şo oban üstüne menem näme? Garadan gaýtma diýesler, o wagtlar el premiýotum tatyrdyp, öňkürüňizde akopda bir habar oturan 9 nemisi awtomatyň okundan geçirdim diýdiňiz ahyry. Diýip gurrun şuýuň gatlaryny oturan garaýagy buyruk taşdygyt anyklady. Be, şeý diýdimmi? Onda ýene premiýot almadyk wagtlarymdyr ol. Hawa. O wa solmagynda sodamyzda men el premiýot tutdum. Buyrgalan badymyzda faşistleň üstüne şeýle bir ok atmak attym. Şeýle bir ok atmak attym. Hey ýöne görünürden bolmady. Ok şular soňa waka asyl adyraga saňa ok geçirip bilen ok diýip menden nadyl bolsak bolurlar. Ey ýa-şu näde ýaňyza aýtmaly diýip, helgi garaýaga buyruk taşdygyt ýene närazy hol dedi. Näme nädiýän? Sen näme Fransýyň sözüne kän ölýärsiň? Men ok attym diýip bulwadyňyzda başga adam ýok ýerde ýaňyzdy. Attym diýerine, atanymamsyn, ýeňläsiň gelmese, aty köpegiň syzdym käse ýöňrek türeper bolupdy. Emma Fransýyň sözüniň soňuny şywşylla urmagy, onuň sabır käsesini başa getdi. Ol girman maşa tarap egilip bir zatlaryp şırdady, käsesine çay goýup gurrun şeýlerini. Sen buyruk açdyjynym. Aýdylanyň ay. O doýak oku şeýlip köp atanna, edil gaptanyny menem madym. Sebebi edil şofe goşa menem gatnaşdym. Fransy şahyra tarap ýalt edip seredip, arka tapynan ýaly boldy. Aty köpege minnetdar başatdy. Gördüňmi? Sırmaýdy ýarymy diýen seredi. Töwrüň näkilen hersine diýen ýaly kellesini gerkilletdi. Aty köpek dowam etdi. Men şofe goşa ýeňňiz Aý Sultanyny bile gatnaşdym. Harbi komissara aýrylşarlygymyz ýokdur diýsem fronta bile gitmäge ruhsat berdi. Maňa da beýaşatar Aý Sultanyny seňkel premiýot berdiler. Uruş tälimine suwara eden soňlar Aty köpek, Aý Sultan, size ähmiýetli gala zabit etmegi tapşyrýar diýdiler. Şahyr adyny aýdandan, aha bu Aty köpek diýenler eken ahir diýip, toýçular bir-birlerine begenişli gyrşyp töwrüni ýüşuradylar. Mereke olan daşına tehel salımda canlı halka yeterdi. O gala saçak gala diyenlerler. Katı gerek gala, hiç onu eylemeli. Yani hazır olun. Galan kelle başa yok diyen terdarı vardır. Zabunur şiyandır. Ahmal vursanız alırmaz deyip bir tavşırdılar. Aý Sultany kimdim diyeceğimiz gıdırışıp, yarağımız soğumlaşıp solduk saçak galanın üstüne. Girdik allım verdimli tegoşa. Sen yankaydısın yal bay tegoş oldu. Kelle başa yak usurdu berkekeni. Aý Sultany kim onu sıyırnırca külpeye konetçek görüp görgücüğümüzü gördük. Yani bizim näme o wagtlar barıp yatan demgir, garadan gaýtmaz, yüzümüzü näme sarp etjegimizi bilmän görün wagtymyz. Ýüregi ykçym durup galany eýledi. Garby komissar munyň üçin bir tyle waryny berip, başlaýşyňy da ýaman näerlip ikinji tapşyryk berdiler. Indi garpy gala diýen galada dedim. Ýöne terap bolun. O gala saçak galan sen näerler. Ahmal bolsaňyz üst başyňyzy gazyla goýap goýberer diýdiler. Toýçular şahyryň gurrugynyň maksadyny düşünüp,
inni erki tutuşduğuna atı köpeği verdiler. Olaryň kimdi gurruna piýaskel bermejek bolup sessiz gülse, kimdi käte hahaýlap goýberýärdi. Şahyryň daşynyň mähellede barha artýardy. Nahar şor aradaryna gümra aşpedlerin mähelläniň pagşyllaýan gülküsini geň alyp, susok kepgirlerini somlaşyp, aýryşyp bilmänini urdy. Göwresini sarsyryp, käme halam ýeke söz bilen halipasynyň gep peltesine ýagdamdyrýan çar gurbanlyçlar yer wakal pelelleri edinýän girman maşynyň gerekleşip uludýan käsedinden owurtlaýan ata köpegiň diline inni gepin gülkün özi gelýärdi. Garpyl gala aýdylşyndan berkeken. Ahyl Aýdul Tanyň ýüz gözüni symgydyra boýa berdi. Ýöne biziň uruşumyz da menne ýonkyýarlärli. Naýdadyr pyçaklanmady, gözüm ýok işledip, garpyl galan syrsy diwarlaryny şem görenlerini sümmüllep, ahyrda oňa leppey diýdirdik. Leppey diýdirmeli. Komissarlar hyýra paýdan ýükümli ýetirip, üçüncü tabşyryk berdiler. Inni bizim son küzüm galdy. Şonuň bir zaý etseňiz, siziň töwereňizde durun bolmaz gaýrat ediň diýdiler. Aýdul Tany kimden öň iki söwüşi da göremiz soň, bu tabşyrygam sogama hak diýinjek bolup gitsen ýa. Komissary ber buýruňy diýip howlup durýar. Aýda Aýdul Tan yer depýä, buýruň, şart boluň diýip. Komissary merindäki sagadyny seredip, inni ýorgan gala bir kysmyna sozmaly. Şonu badawat eýrimeli, atym ýasanmaly. Galaň meşhur bagyşty bardyr. Käde buýruk barýansa şonu diňläp ýatmalydy. Aýdul Tan kimi urusy gulagymy poswaglan adamlardyr. Haýdy bagyşdygyny bilmäge sanýar. Alaýda Aýdul Tan ölemen bagyşçyly bolansoň karar tapanok, "Akyn ýaz bagyşymy" diýär. "Ýok, älim bagyşymy." "Ýok, onu kössek bagyşymy." "Olam der, "Kadir bagyşym ka." "Ýok, nedir bagyşymy? Orammy bagyşymy? Niyazmy?" "Ýok, hiç haýdam der." "Onu silap bagyşymy? Suhan bagyşymy, gurt bagyşymy?" Komissar Aýdul Tanyň ok kimin ýagdyrýan suwallaryny syzman, dura görä reda boýa taýwa. "Özüm aýdyn, ýassyk bagyşy" diýdi. Gör közme barýança ýorgan galadan çykman şonu diňlemeliydi. Gazal gıran meýerkanyň için inni dem düýdüni alyp bilmän sawarynýan azerli. Nahar sonra kömekleşýän aýal gyýdyrgam käbileri gapdarrakda üýşüp aglaryny tutup gülýärdiler. Şowuna düşýän gurrundan şahyryň özüm lezzet alýardy. Bilmän Osman gurruny syna berimse, helewüşlere bedep dowam edýärdi. Amma ala hakykatdanam front wakalaryny gurrun berýän ýaly peýrewäni hut öz üçin aýdýan ýaly sünnäliýärdi, ýylmaýardy, gelşirýärdi. Gitdik mundan bidir Aýdul Tanla ýene tirkeşip ýorunlara tarap. El aýal halkyny uruşy berseň, gözü batyr boljak eken o. Aýdul Tan namartay, zatdan eder etmän premiýotuny howamlap aratadan turdy. Menden komandirini ýöňdürüm moýmullap barýa. O barşyna ýöňüni galaryň orta arada gözü ýok ýaly ırladyplyňdy. Diýişinden dyrnagyna çen ýaraglanan äpet aýal gowrasy çaklaň berkitmäň içine pewhüllap düşdi. Düşmanyň başyndan neňse kıyamatyň köpçügini özüňiz düşüniberin. Menem ýedi bile urdum. Atdyk, gyrdyk, paýgynladyk. Düşmany bir la ýokdan geçiren nerse. Ana berkitmäň üçin dymdyrsyk boldy. Şeýdem ýassyk bagyşyny diňlemäge başladyk. Sew kimden boljagymyz bolup beripdir. Bagyşy diňläp ýatyşymyza amalganypdyr. Ýary gizerli meni arýada we ataý baralya. Aýu kamanner bolýan bolsaň tur. Daşymy düşman gabady diýär. Ona teňe düşman. Gyrlyp utarman bolar. Derlermi kulak sal. Tanykmy, samolyotmy, topmy, daşymy da aly uturdy. Tegoş täýärlerini 5 parmak ýaly ýelalan naýymsap. Üstümüzi osal bastyrjak däl. Mene ýer gözünden atjak diýär. Olar düşmanlarda kynçylyk barny göremsoň, okudanlarym düşmany ýöňürtmelidir diýen soňlar menem atsaň atallyydym. Bay o atdy o. Okçular soňa baka atal adra atyn. Size ok geçiştirip bilem ok diýip bizden nadyrym murjak bolurlar. Ýöne bir şonu da atýar. Töwerek daşymyz durşuny dendere goh tatyrdy. Şahyr gurruny şu ýere getirenle kimdir bir köşäniň üstüne symgyzyl golup bogadyn hakkylladyp sawalanýan ýigdek şan öküp goýberdi. Turdyň hawan demit könýä. Güley ýüz gözleri gök nil bolan oglany tekke berip gallardylar.
Atı köpek Fransiyonun gurrunlarına dödüşki yerden buyur taşlı garayaga girdi, bada battanadı. Gülümsirap oňa dehine okladı. Men de göçte Aýatul Tan gelnejen güle can berýäkem, sen gülmäň näme? Aşpeýlerden biri öwretdi. Teýdirap suwsyryň bogadyny berlesin. Suwsyryň da ýaşy göli bir gadanlara kim seyretmelik edip onyansa toy beýemçilerini tezi çykdy. Aşpeýler oh diýip ýerli ýerden gadanlara tarap okturdular. Bastırmaň aşağı ümümlük gaýrlaşandan mereken talep etme bilen şahyr dowam etdi. Awa şeýle bir attyk göli birden bir aşatarymyň okuw soraýdy. Ondan iki bolup Aýatul Tanyň premiýodyny atmagy başladyk. Attyk, gaýgyrman odaşdyk. Epetli atışlardan yeter yerde gaýtyp premiýodyny okutyköndy. Durunne duruberseň duşmanyň ýöňünde oksuz. Olaram hamala bukdoklaşyp gabaw daralyp gelýän ýaly Aýatul Tan birinji ýola şutaýdy gorkup, "Giýu, näder? Bolmasa mene gazylynaýjak" diýdi. Karşıktım. Onuňa bolmaz reda boya taýba. Ziyanly gazlar ulanmaly dälip, hökümetden arasyna şertname bar. 12'miz bolsak gurrun ulaýarlar. Sen gulanjak diýen gazyň diňe duşman näl? Äli möýmöjeklerim o çeplerim girer. Asyl özümden helak eder. Beýtmäliydim. Aýatul Tan etkada, "Giýu, hardyr ýere düşenmezden şeýetdim şah meýdanym gowy" diýipdi da. Öyle näçedi hada oňa şoda para gaz ulandyrmadym. Asyl dogry edipdirin. Komissarly bolan wakan gurrun bersem, howan däherlemekden gowradyň üçin diýip bir tapar syra berdiler. Şahir söwüş taryhyny tamamlap, sowap giden şaýlyk eden ýernaly. Gurrunyň netijesini fin etmek üçin töwrüne asrin nazar aýlady. Onuň Fransiyony göreti geldi. Nazaryny gezdirip şonu dedi. Emma keyp edip gülýän, özüne hem haýran galyp hem minnetdar bolup diýen toýçularyň içinden Fransiyony tapmady. Şundan soň ol gapdanyna şaýlap, gurruny ülke herde oturan bagşa başyna atyp, "Geden algyrman bagşy, dutaryňdan berendiräkçek." Moskwada. Gitsem diýip Moskwa herne ardy ederdim. 1955-nji ýylyň güýdüniň başlaryna Atı köpek melleginiň aýagy ucundaky 10-20 diýip ülümini gowunyp synlap berdi. Ülümler gowunarsa da bardy. Şahyr olan iň saýlama görnüşlerini nakalyny öýe tapyp öýe getirip öýe elini oturupdy. Ene 2-3 ýyl bäri ülümler getirýän hazyryny ýyl-ýyldan agyraldy. Başam barmagy ýatlaşyp duran meşhur Montudümleriniň büýük hatyrly. Goşularyň besberdi. Dorku da tagamı da aly bölüp düşüpdi. Seret bular hey bolmaz ýalymy. Olarda günüň renki bar. Toprağymyzyň tagamı. Bereketi päkidiligi, suwumyzyň eşrepiligi bar. Montudümyň tagamyna bäs gelip biljek näme bar? Ha tärineri. Goşular güýdüň şegeregini ýydy setüýjeye goýulýa baragurlýa. Häzirki o ýarlaryň durmuşy durşuna ülümlerine bağışlan Atı köpek duýdanty berilen salama titkinip ýygyna gaňarly. Ýaşul salam aleykum. Şahyr, ýigdek sen salamyny gadyrly kabul etdi. Saglygamanyk sorady. Ýaşul şeýerlimi? O näme diýdiň boldy? Şo bodanmy mehman medwannaga dälsiňiz diýdim. Şahyr, "Hä" diýip ýylgyryp ülümden solaşan gollaryny çelişdirmek gole boldy. "Mehman näme bolýaýnym? Alaýtda şu mellege şu ozalga mehman kemmi ýok." "Bä" diýip ýigdekçi oýur bolup ýeňseden gaşady. "Näme bä? Şu örükden bir ýeriň öýüni salgalaýjakdym da. He Atı köpek diýýäniň öýüne bilýän närsiniz? Bilmän näme gaty bilýän. Ana, ha saklan aktan bilen çawşyk gary bar ber." Ýigit ýeňseden itibeden ýar bolup Atı köpegiň öýüne tarap gaýdady. Ol asalymdan öwürlüp gelenni öý salyp beren ýaşyl göwüni bir ýaly hiňlenip ilimlerine gümrady. Ak kelpekler türkmenler barýalar. Ak kelpekler türkmenler barýalar. Ya şuly helage diýäňiz o diýip ýigit saga taýdary göre ýylgyrdy. Şi asal Atı köpegiň öýde ekeniňi. Näme men däldirini edimmi diýip şahyram bilgirdi. Men raýonyň angaş telegram elin gowşurmaly berdiler. Ýöne ýaşuly men Atı köpegiň öýde ýaýmary ekeniňi. Ha unym sen menden öými soradyň ahyry. Gülem näme ondan bitaýdy. Şorta şahyryň bäýerçiligine inni kimse düşünýärdim. Atı köpegi goşurup güldü. Eline petegine gol çektirip hoşlaşıp ýoluna gitdi. Teleramman aşynmadyny Atı köpegiň ýüzi ýagtyrly. Begenjinin saýarly zoýanyň gyrasyna lampa çökdi. Hormatly Atı köpek,
Siz Moskwada oktyabr aýynda geçjek 10 günlüğün sastawyna goşuldyňyz. Ýazgylar taýgundan habar tutun. O telegrammany gaýtalap okudy. Bir terlen pagyş para bolup oturdy. Öýler tarapy göz aýlady. Emma ýetgeşiklik begen şarahatlary oň diňe göz kalbynady. Onun 2 ýaşly gyýlary aqydyr ýejegy gyrysip sıkyjyp oýnaşyp ýördiler. Olar kakalarynyň häzir şatlygynyň bihabardy. Arman çağırır kakalarynyň bu şatlygyny bilsedi. Keýwanta Aý Sultan bilsedi. Goňşularlar bilsedi. O bilsedi. Gaty köpek süýjülük tagam şiire balbaryn toplap sallanyp durun. Montu hoşlaryny ýangadan göz aýlady. Eýsem bu hoşlar Moskwada da küýsüler ahyry. Moskwaly dostlar keseýäbiň üzümniň tagamyn daşy ajaýyp bolur ahyry. Ata köpek şeýde oturjyny hoşlaryň haýsy birlerini paýtagda eksçegini peýledi. Olaryň ulularyny, odunlaryny, sagdynlaryny has dağıtlylar ödünlerini saýlady. Ol birden mümkin jemlep kedesinde peýda bolan şahiran hetirleri erejat almagy ýanaşdy. Mızam arzu ederdim. Gitsem diýip Moskwa. Hawa milyonlarça adamlar ýaly. Beýik ýurdun paýtagtyny, Leninin hemişe salama garaşyp ýatan şäherini görmegi gaty köpegem dünýä iňeli ber arzu edýär. Ene onuň şo arzuwynyň amala aşyk wagtyny ýakynlaşy. Oktýabryň içine ýola düşen toý beleginde gowatly. Türkmenistanyň mehmanlary az ýörep, köp ýörep beýik Moskwa ýetirdi. Gaty köpek tagy mehmanhanada ýerleşen matlaryna Aleksandr Aborski köýüni dostuny habar gatdy. Onun günlüğün açılmagyna şenin 2-3 gün bar, atam. Indiki maslahat. Men islegimi, Saşa. Sen soraman bilmeli ahir. Ýagşy, nirden başlaýar? Ýene bulaşdyrýarsyn. Mayakovskiň diýen sözlerini ýatlap gelýärdiňi. Düşündim atam. Mälum bolşy ýaly yer Kremlden başlanýar. Men hem ýeriň başlanýanyny okadyny göresim gelýär. 2 dost Kremlde. Zadal meydança şenni metroda gitmek ýüreklerini düýdüler. Ata köpek onuň ilkinji baskançyklaryny aşağı düşen badyna sakka durdy. Saşa, haýdy şähere getirdiň meni? Moskwa. Ýok, Moskwa ýok orada onu bilýän. Men bu şäheriň aýtdygyny soraýan. Dostunyň beýerçikligine düşünüp ýetişmedik Aborski. Ata köpegiň ýerine 5 köpükli tutturdy da onu süýşýän baskançyklarda has aşağı düşmädi. Owatlary milýän ýere barmagy ünnedi. Owatla minmäge ýetişer. Sen şu taýynyň nähir şäherdigini bilýäniň bilmeýäniň boýunal. Bilýän Moskwa, näde dogry? Onna haýy şäher. Ýokary günnüz gelýän şäher, bu taýy bolda gize gelmeli şäher. Ýolawçylaryň sultanyna Aborskiň germegleri 5 köpük taşlap geçenini görsedi. Ata köpek şatlygynyň ýaňa beýerçiklik etmek, şatlanmak istedi. Ol nowat şaýalyň ýanyna bartdy, tölegini tölemän ýoňady. Germegler bada-bat garpyşyp, şahirin ýoluny baglady. Tirkme telpekli mehmanyň hereketlerini herlerini bäri görüp syňdap duran o şaýal ýylgyryp ýepledi. 5 kapeyk näde? Ata köpek germegleri diýen diýrep duruşyny müýenlige sordy. Ata köpek tämen. Ne 5 kapeyk näde? Ata köpek gülüni ata köpek näme tapawdy bara? Aborski ýerine duranyp nowat şaýaly ata köpek tanyşdyrdy. Aýdan sözlerini terjime etdi. Şorta şair şeýdip metro işgärlerini güldürdi-de, germeglerden tölegli geçip owatlylara baka gaýtdy. Olar metroda ýene bir terlem ýüren soňlar, daş çykyp köşegle gitdiler. Ata köpek metronyň şäheriň araslygyna, erejelligine haýran galýady. Diň ata köpek däl. Bu şäherde öňem terim burunlyny garamazdan Aleksandr Ivanoviçem ädim saýdyn ýal gawat gelýän ütgeşmeleri, ýötüşleri, täzelikleri haýran galýady. Olary durup syňlaýady. Şunun ýalpyrdatlarda içinden degişme toslap, onu hakykata ýanymaga sebäp tutaryp gözleýän ata köpek ýollaşyny istaýady. Saşa ýör ahir näme gen galýasyň? Emma zady gen galýan ata hemme zady. Anyk bir zadyň adyny tutup bilegen galaly. Şäheriň araslygyna gen galýanyňa başga zadynamy? Araslygyna da gen galýan, sen gen galaň okmy? Gen galamok sebäbi? Sebäbi? Ana ha barýan aýalyň aýagyny akýaly. Süýse kowuşlar diýip ata köpek eli torbul barýan kempiriň eskün tüýleri daşyna şowup duran kowuşyny ümledi. Görýäň Moskwalylar şäheri apalamajak bolup, kowuşlaryna çotkadan gerekenler. Öwrenmegimiz gerek Saşy. Şulardan öwrenmegimiz gerek. Iki alamda şeýle degişmeler toslap, gülüşip köşeyle bir näme ýörediler. Bir dukanyň gapysyna ýakşekdiler. Saşy, gel şu dukany görüp geçeli.
Dükan oturguş tagty dik sanlyk ullokan aýnyr atylýan dükan eken. Onda owadan haşamly dik sanlyklaryň, ýumşak oturguşlaryň, kelim çekmeli tagsalaryň, tutuş boyun gürkezip duran aýnalan hatar goýulmagy, garyplyň bollu ataköpüň keýip saglygyny hatam göterdi. Ata, Moskwadan oturguşça aýnyp gitmersiň ahyr ýör diýip gyssan ýana Borska ol bütün diwaryň öňünde tutup duran aýnlary gürkezdi. Saşy, Moskwada munça tanışa gabat gelip salamlaşmak istek bolmaz ahyry. Borska aň-taň bolup töwrüni hezdi. Han tanış. Han halar. Ataköpek özüniň ýahly aýnlarda görünýän keşbini başyna atdy-da ellerini bozup ýüregi urdy. Eýleşler salamu aleykum. O şeýle patly adamlar bardy-da maňlaýyna aýna dögülmez ýarra bolup aýak çeken boldy. O, Ataköpek ýatenmidin ay? Näme naýynsap, özüň düňi başda aýdaýmysyň? Dükanyň satyjylarydyr, alyjylary söwdälerini töwtüdip mön ýaş bilen hereketlerine gülkä berdiler. Olarak aýarlan käbir şahyryň maňlaýyny tutup ýüzüni sıtmasyna başyny ýaýkasy bir näçe ýere edip güldü. Borska bir ýerde gysgyzyk düşünýüşler geçmeli boldy. Satyjylaryň bir kysanyny Ataköpegin kimdigini, paýdagda näme maksat bilen gelenini aýdan soňlar olaň şahyra garaşlyk götürýärdi. Olaň dükanyny çykyp bir hellem ýörendirim sodugyň ýeňi tarapdan türkmen diline gyýrlan hireşdirildi. Ata, şahyr! Ataköpek diňşirgenip badabat aýak çekdi. Saşy, aýtdyma tanışmak känni. Ana, ýanky öý köründüründen bir ýene gyýrýar. Dowudyna gyýrýar diýip Borskem degenlerini atyp aň-taň boldy. Olýan sady orta boýly başy guloksunny ele ullokan torly bir kişi hadanyklap gelip ikelini otdy. Ata, salamu aleykum. Öňüňizden geçip gitdim göri tanamadyňyz. Menem diýem kan öýdip ondan ýene bozagan nay. Bu gözüme görünýärmi özüňniň? Wah, özümle. Doğrudanım sözü. Ellerini ukulap, müýünli sadanaklayan piyada doğrudanım bozaganny. Neşede udatýylan agar jinayetde tutulup, soňra sorak ýere garkary, odur ketmişlerine müstaşylyp, durnanyň üstüne urna edilip, uruşdanam has ýöň basylyp giden bozaganny. Hemişe Ataköpegin ahmaryny agtaryp giden bozaganny. Emma haninni o hemmeler, ol gylawlar, o haýwatlar, o güýçler. Hemişe haýwatly sypatkany. Yer aýdyp dur, ne ahwallar, ne kysmatlar gelip geçti başyňdan ne? Ataköpek aldyraýan metemeýärni duýulýan bodagany gürrüň urupdurdy. Ey sebäbi ne bilýänsiň? O sebäbini bilýän. Bilsem oturdum. Dördük hem 30 ýyl oturdum, günäm ýugdum. Ataköpek bodaganyň sözlerinden, hereketinden ýökünüş towy etmişlerine puşyman gözledi. Gözläp şäklinmän, şonu duýmak, şonu tapmak, görmek istedi. Öz üçin bodagan üçin istedi. Arman tapmady. Soň şüýünem ölünne şeýli ýakymsy ýatlamalar bilen baglanşykly adama, o bodaşyna şagyryk ýaşlyk, ýetkinjiňlik ýyllaryny garşydaşyna duşanna, onu da mukoddis şäherde, paýtagtlar duşanna gyýranyp, aňarsyna çykyp bilmedi. Beýnenji kim alaf ýyllaryň aňarsyna ýatan köne gaharlary, öýkeleri, ahmyrlar oýurmaga darkaş boldy. Emma saklandy. Özüni ýerketmäge çalışyp, zorluk bilen sorak ýere gitdi. Onsoň ýok, innem boşap, hatta kegi boşadylyp, ýolum şäheriň üstüne neşdidi. Hem göreýin, hem edil jadat bolsa, ýol gardylyk üçin alaýyn. Bu ýuwsady, aýarlan kendiri tukmatalar nähil şeka bolardy. Söwda hatı geçekdi. Ýedil bolan därli häkür düşünüpdi. Ataköpek ýalňyşmandy. Onun zor bilen ýaşarjak bolup duran ýigrinji, galaby birden kä bowadyna kalap hüýjüp geldi. Gara keşe hak gulmazylany görnýärden gelip çykdy. Wer bir ýegri pak agazyň şonça jyradan soňam ýarkyny ýötüp oturuşyny. Awo, gara keşe hak gulmaz. Dogry söýleýärni. Şahyr otlaryň mektep, şaýhana, körmollu, jerin bilen baglanşyk ahwalatlary ýatlap, garşyny ýüzüni boz ýaýdyp duran baý togumyň içinden ýene näretledi. Ýene gawur dödür. Ýerinni diňe o dünýäde adam bolarsyň diýdi. Wah, watanym, kanunum. Şol ýer nejiklere de ýene uzyr darýaňy. Wagşyany jinayetkarlary da görmeslik edýäňy. Dödülmejekler dötsek bolýaňy, olam bolsa
Oňan sada bozagan aty köpegiň ýüzüne müýün çiňerildi. Şahyr hani bedenim aýtsana. Ýugurda dolanarlyk barmydyr? Eski oý pikirleri kalbyny lerdana salan aty köpek bir tarapdan ony gaýdyp görmek islemedi. Başga tarapdan jogabyny tezrek berip aýrylyşmak istedi. Hakykaty bir näme üstürüp kinaya salyp habar berdi. Bar, dolanarlyk bar. İtiňizden özgesi emes. Ona aýt. İtimden hem bolupdyr. Mahallaňyza gyrgyn negidi görün, şolaň ähli maslygyny ýeke diýjek bolup ýarly beläýdi. Wah göre ony. Ýüremizem gyrylmy. Ey şolaram kakan bolýan ýok bolan soň, ýydy beýleki görmän, doganlym bolmaly ahyryn. Ezen kakan doganlaňyň sadakasyny soňup ýok bolanlar. Bolan suda man diýwara ýaplandy. Wah ýurtdaga öýüň ýykyldy diýseli. Öýüňiziň ýykylany ýykylmany bilemok. Ýöne ýurt ýeriňizde ak mektep şaňlap otýar. Öýüňiziň tüýlügidir täriminem peýdakeşler uruşdan öň bazarda zapsas diýip satyp otyrdylar. Saşy ýör. Aty köpek şey diýipdi, uğru berýärdi. Aborskiň aty. O netdi agyr, o kim diýen sowalyny hiç kim diýip jogap berdi. O nähili hiç kim adamdyr agyr. Odar baýdy. Diğer keşke tersilli, kan hordu. Inni hiç kim. Olar Kremlin ýanyna gelip, Lenini görmäge barýan mehelle ýerine badybat goşulurlar. Kremli, Gyzyl meýdan şany amykly sýyrdan soňlar, aty köpek siýagat ýen dowam etdirmäge diýip talap boldy. Taşy. Suratlaryň ýygynyny ýerine siz näme diýäňiz? Näme suratlaryň? Surat keşden çeken suratlaryň da. Muzey, onu bilýän başga adam tap. Galeriýa, bardyň üstünden. Surathana diýen ýaly bolýardy. Ikimizden soňa gitmeli. Tertyakow galeriýasyna. Ertirata. Bugünlük sebepdir. Näme üçin ertir? Ýadydy ahir. Moskwada ýadymak bolmaýar. Öýde ýadymary. Moskwada gezmeli, görmeli. Şoň üçin hem galeriýa şuny etmeli. Näme üçin şuň? Wagtymyz kenäňdi. Maňa bir dostum Moskwa barsaň, Lenin bilen Kremlden soň şu suratlary görmeliler diýdi. Ýoksa Moskwalary öýkelýämiş. Aborska lagaşaýmakdan başga laşga almady. Tertyakow galeriýasynyň bozagodynyň ýertlen matlaryny, aty köpek nähirler tukat agras adam aýlandy. Huttan arýal bolmady. Suratlar syýmdydysy şahyr. Näme üçin rahatladymdy agraslarny. Ýünsini suratlary jemledi. Suratlardaky şekillerin, adamlaryň, ahwalatlaryň hemmesine hamala beretdi ýaly. Olar şiňerilip gaýta beretdi. Galamdaşlar şeýdip suratlar girdabyny alşamak şeýle aýlandylar. Emma entek suratlaryň üçden birini syýndyrmany. Aty köpek bolsa suratlaryň äýlesine şo nevi figurlugy, şo dymmaly bilen teredip şiňerilip ýördi. Onuň şada aty köpek Aborskiň böwrüne salaja dürtüp, "Saşa, sen ýaýnekli tuýdyň bar. Şu ýazgyny okuly näme diýe? Bimi? Bu kirýowyň mundan 9-njy ýyl ýöňçeken suraty. Ady näme ady? Ady Neravny brak. Dagny goje bilen gyýdan nikahyň ýaly bolýar. Suratyň ady mazmuny şahyryň oý pikirleri bilen goşulşan bolsa gerek. Ol aşaky doduny diýişläp gaýrrak şekilli. Suraty taşrakdan hyrnamaga durdy. Öýde bilmän ýene başyny ýakady. Görämini, herede. Ata näme diýip, Aborski adamlaryň ema ýalyp dostunyň gapdalyna geldi. Näme ýaramaz zat ýadyňa düşdimi? Ata köpek suratdan iki gözüni aýyrman, basyk gepredi. Hem gowy hem ýaramaz zat taşy. Şu surat maňa bir näýatlady. We eserin gowy bolýar ata, eserin maksadyna ýetdi. Taşy şu ýez bilýärmiň, kime mendiş? Bilemok kime. Men jerin paýamamdaky, doktor jerinemi? O saşy doktor jerine. Galyny soňgurun bererin. Aýal gyýlardan ilkinji okuwçym jeren şu suratdaky bir almaň iki bölek ýaly meni geçdi. Ata ýene bir taýdan gowy täsirler ýazan. Ata suraty esli mahallap seredip durdy. Teretdigçe de hayran galdy. Atasyndan hem garry naýym saba erkini, ömrüne nälazy baglaýan çepiksiz jerine. Garry bolsa aýlym bolla barha yeter çalym etdi. Gyýy birden ka bärini ýugurlady. Moğlumdan goltguy halat ýaly sorajak ýaly boldy. Ulagyna jeriniň ahyrky diminäk sözler üzlem saplam eşdiren ýaly boldy. Şahyr
Elyarın gözlerine näse ýaşyryn etsedi. Rus kardeşim duydu. Galeriyadan bugünlük söz aýtmagy, tomaşany ertire goýmagy teklip etdi. Emma ataýyna garşykdy, görür taşy. Goýan sarra görüldü. Gözüni tamamlamakada, onun nazar tötänden başga bir surata düşdi. Şair uludan ýuwlanyp, aň-taň boldy. Elyarın jübütine salmak üçin ýoňsuz wagt eglendi. Rus dosty gapdarra şekerip, eýem başga suratlar ýende ýalymyzy. Hamala ol ýanyna ýalypşyrdy. Saşa, nähir gün boldy? Nähir gün boldy? Aborski atyköpegiň her ýerdem eline ýany ýitirip duranyny görüp, hyrra ýüzüne görüp, "Ata, wagt azalýa, aýranyl saltyrak." Aýranyly, ýa, diýip, gözlerini saýlan okodundan soğup bilmeýän atyköpek, Aleksandr Ivanoviçiň elini sermäp tapdy da öňe çekdi. "Ýör, har suratam göreli." Atyköpek suraty ýakynyň syýndap hata müýtdi. Suwdan çykyp gelýän äpet gyzyl bedüň omuzlaryny, aýaklaryny, ýalyny ýeke-ýeke syýndap, birdenem sag eliniň aýagyny gerdi-de atyň maňlygyny tipemek suwdy. Abors onyan çaýda dostanyň elini tutmagy ýetişdi. Eksponatlar ellemeler ata. Şahir suraty ellep bolmaýanyna gynanmady. Suratyň oýaryn täsirini humar bolup şyrdamagyny dowam etdirdi. Suwede. Göre näti üstekeni. Saşa. Şu surat. Kut şoň suraty. Ata eşitmedim. Üstünne kim? Balyk şoğun bolmaly. Suwede görnýärdi duşdum. Ata näme yapşyrýarsyň? Gatra gaýdaky. Dip Aborski dostyň ýerine çalyzy gakyp goýurdy. Şahir oý ýarlarynyň doğrudan taplandy. Bugün hoş ýugdunly. Kanatlanmak bilen demin aldy. Häzir onuň üçin özünden bagtly. Özünden kepsag adam ýokdy. Hatta şu aýda Moskwada da ýokdy. Bugün görnähir bir tuşup gün. Olar bilen şäheri, beýiklerini gördü. Dünýä belli ýerler hyýynlady, tanyş boldy. Indi bolsa, neçe ýyllardan soň Moskwada köýni tanışlaryna, jerene aýry molllar duşdy. Awa, istemedigem gynanyşdan bolsa, bolagana da duşdy. Anhaýynnem suwede usyndapdy. Görüň suw tolkundyryp ogsyny aşyny, sırpyny aşyny. Suwede belki atyköpegi eýeden görüp şey diýendir. Gözüňe söwgen suwede. Anha men geldim. Alnыңda, ýanyňda durun. Oýnaşyň, fazla, sırpyn. Tows hidilet. Aborski herlin bäri bir zatlar diýip durun bolsady. Atyköpek onu eşitmedi. Gaýta garşylykly habar gatdy. Saşa, suratyň ýazysyny okusany. Ene derrew diýip uzun boýla Aborski suratyň aşagyna siňerildi. Bir Petrov, Votkinin çeken surat eken. Adyna da dor bedegin suwa düşürülüşi diýe. Ýok, dor bedegin suwa düşürülüşi däl. Saşa diýip atyköpek sünlündi ötdi. Ve surat suw bedegin tapylysy. Suw bedeg bilen duşukmy? Soň ýar bir zat durmady. O nähili? Ýadyly şey lahyry. Kupanya krasnow kanya. Çekilen wagtdan 1912-nji ýyl. Bolsa da suw bedegşi. Saşa haky suw bedeg diýip atyköpek öde ümürdi. Men suw bedegmişim. Sende şunun ýal bedegin bardygyny atam birini sapar eşitýän. Atyköpek dostunyň ýüzüne köp maňyly seredip bildirdi. Uý dogurdanam. Suw bedeginiň bardygyny ýoň eşitmärmiň Saşa? Eger şunu eşitmändim. Onu aýdaryn. Saşa. Taňa hökman gurrun beren. Sen ha ýöne şu suratda suw bedegi ýalynda berk sakla. Hökman saklaryn. Az wagtdan galeriýanyň işini tamamlandy. Atyköpek bir mähnet malatdan, mähnet dünýäden çykanyna gözleriň öňünde dor suw bedegi yeniden logurdap gaýmylap ýördi. Onuň ýeketire eýetini küýsäp horgurýan tezi eşdirip giden ýar bolýardy. Sekretar bilen duşşuk. Beýnamyň bihaýanyň kelpegiň bagyryny ýakyp işini gören gozaýman. Güýdüň ilkinji aýynyň ahyrly bolsa gerek. Beýleki ýazgylar bilen birlikde Atyköpegem Aşgabada Respublikanyň ýazgylar saýagynyň prawleniň nowatdak plenumyna çagyryldy. Wagtly mardan gün ýaşap garanka makly düşünden uğraýan bolsa, şahir şäherdäki gyzynyň enesiniň öýüne redaktora sogulmak,
Beýlek galandaşlaryna duşmak maksady bilen öýünden ýer çykmagy ýüregini. Aýaly Aýsultana bir ýepden gelmesem, Aýsultan başga bir ýöňüň ýala öýlendigimdir. Gerek bolsam ýyda ginnip, adaty goşlaşygyny aýtdy-da, ýeňmäge durdy. Aşgabatdaky redaktor we paýladyk täze goşgularyny, neşriýatlar tapşyrjak galyň bukçularyny kelleşdirdi. Şahyryň daşçynyň sodugörün goňşulardan biri alaqsap geldi. Salam berik alşaryna mähettel habaryny berdi. Ataga kakam ýoňlapdyr, şonu şähere gitmeli bolup, "Näme maşynyň bolupmy?" dedi. "Ýokla, maşyn tutdy alla, ýollar bolup." "Niräň ýoly?" "Ey, raýon merkezine ýetäýänçä." "Näme ýene turup eýlep gömýälemmi?" "Düşünmedim o Şahyr aga. Ýollar saklawly, geçirin oklar. Şonu aýtjak bolýan." Ata köpek goňşunyň güýüne siňerlerini duýman galdy. "O nähili saklawly? Ýol saklanýan, talanýan mahallar birýem geçmedimi?" "Ey, geçdi ölün. Indi kim saklaýar ýoly? Milisiýa saklaýar." "Ha," diýip ata köpek paragat ýylgyrdy. "Enem ýol saklamak, tertip görmek milisiýanyň borjy. Olar ýol saklasyn. Özüň saklamasa bolýar, geçer gidiberler." "Wah. Gepin tümmegini maşynyň guratmy. Han ýörmenem aşgabat ýygyna gitmeli." Şahyryň goňşunyň ýüri ýagtyldy. Algap gidip täzerlerinden maşyny alyp geldi. Ata köpek maşynyna gidip barşan nähoş goza bilen eskin taglymanyny soraşdy. Ýetişi bildiginden degişmeli raýsady. Ýol saklawly pikirinden dogry aýňalyp bilmedi. Dogry käbir kalhozlaryň ýollaryň hagyl ýygmyny, raýsada din jalys günlerini mahal saklanyana barada ol ödeleşdirdi. Bir ýagdaý gözüň görjek görüp aňtatdym. Emma gabat gelmänni. Saklawyň gyrak çetine görüp bilmänni. Ýollarda milisiýadan inspektorlaryň duranyny görsedi. Tanış adamlar Şahyr saklamga beýle dursun. Gülüp ýylgyryp gaýta ak ýollarda gözüp goýberdiler. Şonuň üçin goňşunyň maşynyna gidip barşyna ol häzir gabat geljek saklaw, boljak görünür bardy goýlandy. Ýagdaý görjegine, göz ýetirjegine, düşünjegine begenni. Belki täze feýletowany üçin misallar tapylar. Pesli wagt boluberdim gazet jurnallarda ata köpegiň ady bilen feýletowany çykmanyny. O ýeri goňşy ojanyň sagry ýegwarlardan däl ýaly. Anjyrak doktorlar goza güýdüň howa salşygynda alkem sowuklapdyr. Pesli ýöňden ýoruň iki ýakadan tutup ýatan pagtaly berleriň deňinde ýegil maşynlaryň ensemesiniň hatar tutduryny görünýär. Ata köpek maşyn eýetinden kimin kimligini özleri tanamasa aýtmadygy haýat etdi-de, göresiz kysy pelwan ýara çamlandy. Ýöň ýanlaryna dowlaklaryna jürlük gösterip, taýagyny galgyryp turan milisiýer ýigdiň ýüzüne çiňerli tanajak boldy. Emma tanap bilmedi. Eýtemde bolsa çekinmeli adam däl uşlardan. Ata köpek näme üçindir? Rahatlyk taksilaryny şuşa gaçenni, şeýle içkeni şeýle ýakynlaryny şeýle sünlen ýylly mandyr. Ýegin eşiklere gereginim haýwatly öli ýöldün alyp barşam. Ulagly adamlaryň bulary görenden ýaýdanjyra bermegi ýöne ýerdel. Teret, owada özüni hekemlerden saýan goňşyryň maňlaýyny ýem sağyjyklar bolupdyr. Bu işlerin goýusy ýok diýilen. Onyan sada goňşylaryň maşynyny da jörlük çaldyp. Ulagy grafowmagy ýörete görkezme berildi. Milisiýaner ýigit gelişine maşynyň eýetine ýoluň iki garagyna pagta ýygyp ýörenleri görkezip buýruja äňde ýepledi. Saparyň haýyrly bolsun. Halinni äli halk işine sizem goşup goşuň. Düşünde bir kafatyjyk pagta ýygyň. Maşynyň eýetiniň tezi ordan çykdy. Ýollaş inspektor tanışalyň, zat edeliň. Hadi düzgün goýunçyň. Tanışmakmy? Baş üstüne diýip milisiýa işgär düzgüne görä tag elini saglygyna ýetirdi. Men raýon içeri işler bölüminiň işgäri muhtyýys. Bizim kete ýapdan, gaty gowy. Raýonda täze gelen bolsam, eşitýän kete ýapdy. Hanny olaň ýanyna baranda düşünüşiň getdiňizinden. Ýollaş muhtyýys. Men kakamy raýon alyp barýan ýa başlapdy. Hani kakam haýdy bulaň diýip milisiýa işgäri maşyny içeri etdi. Anga bäk oturun, döwletdir. Manlyk menim, man taglykmy diýip, ýa hoş gozy
Burnuna hasam ağrınsa korkuy, çekincelik bilen zıngıllanına, atılı urun barka el ayaklarını yitirişine, atı köpek taspın kırıptı. Ay tuğuleme kakın yağday goğulu hani, adama iki sefer tukçuğun onson. İnim sana bir tayda dur diyen kim deyip, ahırda atı köpeğin sabır tükenip, urun oğusullu, başlık, niren başlığı. Şu vakit yaşölü men, hiç günün tanamak büte uruktun. Rayonlu 3. gün işleyen, yöne biri yollu dur diyana ana, ha kalkozun başlığı deyip, mutif elini goluydak ova salgadı. Kalkoz başlığının bir de atlarda kuğu var mıdır? Yaşölü, bağıtıyığın doğru, kalkozdan hukukta zadı olmaz. Yortakla, başka işi yap. Her de adet bağıtıyığı planımız. Atı köpeğin içinden ayla oturun etsem ayla buğusu oldu. Ol hiç olmanla özünü tanıtsaktı. Şortası oklaşacaktı. Şeydibim hem ağrımı bar, bullayışıp hem komşularına ilmayiş edip geçip gidecekti. Şehirlik işlerini iyiden diyinecekti. Hani diyini bilsen diyin işin yerden. Ne emetsek dinni. Munsa gurrundan son men atı köpek diyecek mi? Ulu il için, yeşil için